Çeper elli zenanlary şol atalyk kitaplardan Arşyň nepisligi, Janly rowaýat kitaplarynyň many-mazmunyny okap, olaryň içindäki rowaýatlary, halyçylyk sungatynda ulanylýan birnäçe haly enjamlarynyň, ýagny dokma daragynyň birnäçe haly gurallarynyň hem inçelik bilen beýan edilmegi, ene-mamalarymyzdan birnäçe rowaýatlaryň üsti bilen beýan edilen Bu kitaby okap özleriniň ýadawlyklarynyň, özleriniň armasyny ýetirýärler. Hakykatdan-da, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň pähim-paýhasyndan syzylyp çykan atalyk kitaplar bu günki gün türkmen halkynyň, Türkmenistan döwletimiziň ähli raýatlarynyň, has takygy, goňşy döwletleriň, halkara döwletleriniň elinde ýan kitaba öwrüldi. Bizi şeýle ajaýyp döwürde ýaşatýan Türkmenistan döwletimiziň şan-şöhratyny, at-abraýyny arşa göterýän, biz zenanlara, biz enelere uly hormat goýýan, biziň şan-şöhratymyzy arzylaýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň peder ýoluny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Janlary sag, başlary dik bolsun. Hormatly Prezidentimiziň ýakynda sanly ulgam arkaly geçiren Ministrler Kabinetiniň mejlisinde döwletimizde ylmy-barlag maldarçylyk we weterinariýa institutyny döretmek baradaky möhüm resminama gol çekmegi Türkmenistanyň Maldarçylyk we guşçulyk senagaty döwlet birleşiginiň Mary welaýat Maldarçylyk we guşçulyk senagaty önümçilik birleşiginiň welaýatdaky maldarçylyk hojalyklarynyň şol sanda Sakarçäge etrabyndaky Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň maldarlaryny hem täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrdy. Bi il-halk, döwlet bähbitli çözgüt döwlet Baştutanymyzyň ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynyň maldarçylyk ulgamyny ylmy esasda ösdürip, mallaň önümliligini ýokarlandyrmak, döwletimizde azyk bolçulygyny döretmek barada edýän taýsyz tagallalarynyň ýene-de bir aýdyň mysalydyr. Düýedarçylyga ýöriteleşdirilen bu hojalygyň maldarlary häzirki günlerde düýelerden köşek almak möwsümini hemmetaraplaýyn guramaçylykly alyp barýarlar. Sakarçäge maldarçylyk hojalygynda kärendeçi maldarlar tarapyndan öňünden ýeterlik möçberde ýokumly, iri ballakly ot üpjünçiliginiň döredilmegi, maldarlara mallary uzakdaky örülerde göwnejaý gyşladyp, düýelerden köşek almak möwsümine guramaçylykly girişmeklige mümkinçilik berdi. Hojalykda möwsümi ýokary hilli geçirmek üçin öňki ýyllarda bolşy ýaly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda-da kärendeçi çopan toparlarynyň her birinde işler bellenilen meýilnama laýyklykda sazlaşykly guraldy. Şu möwsümde hojalygyň maldarlary ene düýelerden 787 sany sagdyn köşek alyp, ösdürmekligi goýmaklygy meýilleşdirýärler. Olaryň alan sagdyn köşekleri häzir öri meýdanlaryna aýratyn ýaraşyk berýär. Düýelerden köşek almak möwsüminiň hojalygyň uzak örülerdäki bol otçöpli Şyhmansur, Hanguýy, Üçurug ýaýlalarynda geçirilmegi. alynýan köşekleň otugyp, sagdyn ösmegine şert döredýär. Bu ýerde ýaş mallar gije-gündiz hojalygyň tejribeli maldarlarynyň ýadawsyz aladasy bilen gurşalyp alynýar hem-de mallara weterinariýa gözegçiligi talabalaýyk ýerine ýetirilýär. Hojalykda hünärmenleň düýeleriň tohumçylygy boýunça ylmy esasda geçirýän iş çäreleri mallaň önümliliginiň ýyl-ýyldan artmagyna ýardam berýär. Maldarlaryň şu gyzgalaňly hem-de jogapkärli günlerdäki iş depginleri düýelerden önüm almak baradaky meýilnamalaýyn tabşyrygy üstünlikli berjaý etmeklige şert döreder. Maldarçylyk hojalygynyň weterinar hünärmeni Geldimämmet Orazmämmedow öz işleri barada ine şeýle gürrüň berýär. Men Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň baş weterinar hünärmeni Orazmämmedow Geldimämmet. Biziň hormatly Prezidentimiz şu oba hojalyk pudagyna, has-da maldarçylyk pudagyna uly üns berýär. Maldarçylyk pudagyny ylmy esasda ösdürmek barada uly işler etýär. Ýaňy-ýakynda hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda ylym-barlag, maldarçylyk we weterinariýa institutyny açyp berdi. Bu bolsa mallaryň önümliligini ýokarlandyrmaga, baş sanyny artdyrmaga, tohumçylygyny gowulandyrmaga, mallardan arassa önümler almaga uly ýardam berer. Indi şu maldarçylyk hojalygymyzda häzirki wagtda düýelerden köşek almaklyk möwsümi gyzgalaňly dowam etýär. Ýylyň gowy gelmegi bilen mallarymyzy gyşdan orta semizlikde alyp çykdyk. Indi bolsa biziň öňümizde häzir sagdyn köşekler alyp, ösdürime goýberip, öňümizdäki meýilnamalarymyzy ýerine ýetirmek wezipeleri durýar. Biz kärendeçi çopan toparlarynyň üstüne baryp, öz ylmy esasda degerli maslahatlarymyzy berip durýarys. Bu bolsa biziň hojalygymyzda meýilnamalarymyzy ýerine ýetirmäge, bir geljekde sagdyn köşekleri ýetişdirmäge ýardam berýär. Ýurdumyzda maldarçylygy ösdürmäge, maldarçylykdan ýokary hilli önümleri almaga edýän tagallalary üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza sag bolsun aýtýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç alsyn! Hojalykda ata-baba gelýän çopançylyk käri arkama-arka dowam etdirilýär. Şu arzyly kesp-käri ele alan çopanlar mal bakmakdan yrsgal, döwlet tapýarlar. Men Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň kärendeçi düýe çopany Dosyýew Dosy. Men maldarçylyk bilen 28 ýyldan bäri meşgul bolýaryn. Biziň ata-babalarymyzam şu sähra çölünde mal bakyp, bereket tapyp, bizem şolaryň yzyny dowam edýäris. 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly maldarlar üçin Bereketli bolçulygyň ýyly bolar. Meniň bakýan sürimde bir ýüz segsenden köpüräk düýe mallary bar. Şol düýeleriň hemmesini gyşdan orta semizlikde gurat ýagdaýynda alyp çykdyk. Şu ýyl hem düýelerden köşek almak möwsüminde oňat taýýarlykly geldik. Şu ýyl men bakýan mallarymdan 46 sany köşek almaly. Nesip bolsa, meýilnamamy artykmajy bilen ýerine ýetirerin. Indi biziň öňümizde ýaş köşekleri sagdyn ösdürip ýetişdirmek wezipesi durýar. Hojalygymyzyň hünärmenleri bize ähli babatda kömek-gollaglaryny berip dur. Ýaş mallara ideg etmekleriniň usullaryny ýadawsyz bize öwredip durlar. Men indi çopançylykda baý iş tejribe topladym. Çopançylyk tejribämi ýaşlara öwredýärin. Biziň hojalygymyzda ýaş çopanlaryňam birnäçesi zähmet çekýär. Olaram şu käri ýadawsyz öwrenýärler, ele alýarlar. Hormatly Prezidentimiz bize maldarçylygy ösdürmek üçin ähli kömek-gollaglaryny berip dur. Biz maldarlara döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan il-ýurt bähbitli beýik işleriniň mundanam beýläk rowaç almagyny tüýs ýüregimden arzuw edýärin. Halkymyz gadym wagtdan bäri düýedarçylygy ýaşaýyş hajatlaryny üpjün edýän kesp-kär hasap edip gelipdirler. Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp jiltli ylmy ensiklopedik kitabynda düýe süýdi we ondan taýýarlanýan çal, agaran diňe bir teşneligiňi gandyrman, eýsem, keselleri bejermekde hem-de olaň öňüni almakda hem uly ähmiýete eýedir. Şeýle bolansoň düýäniň süýdi, çaly, agarany gündelik iýmitlenişde yzygiderli ulanylýar. Häzirki gyzgalaňly günlerde Täjikistan arkalaşyklarynyň Sakarçy etrap birleşmesiniň işgärleri hojalygyň maldarlarynyň arasynda geçiren wagyz-nesihat çäresinde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilmeginiň döwletimiziň öňe sürýän parahatçylyk we ynanyşmak ýörelgeleriniň dabaralanmasy bolandygyny giňden düşündirdiler hem-de öňdebaryjy maldarlara ýadygärlik sowgatlaryny gowşurdylar. Hormatly adamlar! Bizem Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň ussat maldarlaryna döwletimiziň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygynyň uly dabara bilen toýlanyljak ýylynda-da mallardan köp önüm alyp, dünýe malyna deňelýän düýeleň baş sanyny artdyrmakda uly üstünlikleri arzuw edýäris. Ine, eziz ildeşler, şunuň bilen Mary welaýatyndan taýýarlanyp size ýetirilýän Diýar gepleşiginiň ýene-de bir täze sanyny geçirip gutarýas. 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tutjak tutumly işleriniň hemişe uly üstünliklere beslenmegini arzuw edýäs. Ähli gowluklarymyzyň, bagtyýarlyklarymyzyň sakasynda duran türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt hem dünýä bähbitli işleri hemişe uly rowaçlyklara beslensin! Eziz türkmen ili, goý, 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda adamzada mahsus hemme gowy zatlar siziň durmuşyňyzda hasyl bolsun! Şeýle ýagşy niýet-arzuwlar bilen Mary welaýatyndan taýýarlanylýan Diýar gepleşiginiň täze sanlaryna çenli siziň bilen hoşlaşýas, ýene-de Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda duşýançak, hoş sag boluň! Mähriban ildeşler, mukaddes Oraza aýy mynasybetli Çynar Mebel uly arzanlaşyk yglan edip, 5000 manatdan ýokary söwda eden müşderileriň ählisine dürli gymmat bahaly sowgatlary taýýarlady. Naýbaşy sowgat hökmünde bolsa ýatak otagy üçin garnitur berler. Şeýle-de bu ajaýyp mebelleri siz alty aýlyk garaşaryna hem alyp bilersiňiz. Sowgatlar sanly ulgamyň üsti bilen bije çekilmegiň esasynda saýlanar. Telefon belgilerimiz, 46 81 93 861 50 77 79. Salam mähriban watandaşlar! Sag bolun oturanmysyňyz? Biz siziň her biriňiziň asly halal rysgal döwletli ojaklaryňyza agzybirlik, abadanlyk, jebislik arzuw edýäs. Türkmen halkyny baky bagtyň goýnunda ýaşadýan hormatly Arkadagymyza hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden çykýan alkyşlarymyzy ýollaýas. Goý, hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle-de Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, penalary Hakdan we halkdan bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edip, Taryha baý Watanym atly gepleşigimiziň şu gezekki täze sanyna başlaýarys. Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, biz bu gezekki gepleşigimizi. Döwletmämmet Azady adyndaky. Türkmen milli dünýä dilleri institutynda taýýarlamaklygy maksat edindik. Ine şol maksat bilenem Türkmen milli dünýä dilleri institutynda özümiziň döredijilik toparymyz bilen bilelikde myhmançylykda mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, biz bu gezekki gepleşigimiziň dowamynda Magtymguly atamyzyň ömür döredijiligi barada, şeýle-de hormatly Prezidentimiziň Magtymguly dünýäniň akyldary atly ajaýyp kitaby dogrusynda, şeýle-de hormatly Gahryman Arkadagymyzyň Hakyda göwheri atly ajaýyp kitaby dogrusynda birnäçe gyzykly maglumatlary ýaýlym arkaly size ýetirýäs. Onda näme mähriban watandaşlar, ýaýlymda biziň bilen galyň! Döredijiligi Jemşidiň jamyna deňelen Magtymguly Pyragy milletimiziň buýsanjydyr. Onuň umman ýaly giň döredijiligi halkymyzyň ruhy baýlygydyr, bütin adamzadyň gymmatly hazynasydyr. Çünki beýik akyldaryň döredijiligi bütin adamzady agzybirlige, jebislige, ynsanperwerlige çagyrýar. Şu jähtden, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Magtymguly dünýäniň akyldary atly kitabynyň 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bosagasynda çapdan çykmagy bütin halkymyz üçin gymmatly sowgatdyr. Hormatly Prezidentimiziň halkymyza sowgat eden täze kitaby ylmyň we çeperçiligiň, edebiýadyň muşdaklaryna, Magtymgulynyň edebi mirasyny öwrenijilere, giň jemgyýetçilige niýetlenendir. Täze kitabyň ilkinji sahypalarynda Magtymguly Pyragynyň türkmeniň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýen ajaýyp şygyrlary ýerleşdirilipdir. Kitapda türkmen halkynyň durmuşynda dünýä edebiýatynyň altyn hazynasyna Magtymguly Pyragynyň eýeleýän orny giňişleýin açylyp görkezilýär. Şeýle-de akyldaryň döredijiliginiň we durmuş ýolunyň ylmy esasda öwrenilişi, pähim-paýhasly şygyrlarynyň dünýäde parahatçylygy pugtalandyrmakdaky ähmiýeti, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýen ajaýyp şygyra beslenen 2024-nji ýylda beýik söz ussadynyň doglan gününiň 300 ýyllyk şanly senesine bagyşlanyp geçirilen halkara çäreler barada söhbet edilýär. Kitabyň mazmuny Magtymgula düşünmegiň açary, Magtymguly Pyragy mekdebi we türkmen magtymgulyşynaslary Pähim-paýhas ummany Parahatçylygyň şahyry, döwürleriň we siwilizasiýalaryň şahyry, halk ýadyndan aýrylma! Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy bilen bagly kabul edilen resminamalar, gutlaglar we çykyşlar we Halkyň hem hakykatyň ýolunda atly bölümleriniň sekizsinde-de beýan edilýär. Kitap ýokary çaphana usulynda neşir edilip, üç dilde, türkmen, rus we iňlis dillerinde hersinde aýratyn kitap görnüşinde giň halk köpçüligine ýetirildi. Men Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň iňlis dili we edebiýaty fakultetiniň mugallymy Mähriban Tekemämmedowa. Magtymguly Pyragy halka hyzmat eden şahyrdyr. Onuň eserleri diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem, dünýä medeniýetiniň altyn hazynasyna girdi. Halkymyzyň Magtymgula bolan uly söýgüsi Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň beýik kalbyndan, çuňňur tagallalaryndan gözbaş alýar. Gahryman Arkadagymyz bilen Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Magtymguly Pyragynyň ömri we döredijiligini öwrenmek üçin uly işler durmuşa geçirilýär. Alym Arkadagymyz Magtymguly baradaky ylymy-edebi işleri bilen Magtymgulyşynaslyk ylymynyň ösmegine uly goşant goşýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bosagasynda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Magtymguly, dünýäniň akyldary atly kitabynyň neşir edilmegi biziň ählimiz üçin we giň okyjylar köpçüligi üçin bahasyna ýetip bolmajak sowgat boldy. Bu kitapda beýik söz ussadynyň edebi mirasy, onuň dünýä medeniýetine goşan goşandy, şahyryň ýubileýi bilen baglylykda geçirilen çäreler, ýurdumyzda ýetilen sepgitler, gazanylan üstünlikler beýan edilýär. Döwlet Baştutanymyzyň bu kitaby türkmen halkynyň oglunyň, şahyrynyň we akyldarynyň baý medeni mirasyna düşünmäne açardyr. Bu kitabyň neşir edilmeginiň öňüsyrasynda Gahryman Arkadagymyzyň Hakyda göwheri atly eseriniň neşir edilmegi hem biziň ählimizi ýene bir gezek diýseň begendirdi. Onda asyrlaryň dowamynda öçmejek yz galdyran beýik şahsyýetler barada we ölmez-ýitmez medeni gymmatlyklary döreden türkmen halkynyň beýik şöhratly geçmişi barada gürrüň berilýär. Hakyda göwheri atly kitaby ýurdumyzyň syýasatynyň daýanýan diňe bir medeni gymmatlyklary we däp-dessurlary barada bolman, eýsem ol biz türkmen halkyny, ýaşlary has hem möhüm üstünliklere, ösüşleriň täze belentliklerine tarap ruhlandyrýar. Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ajaýyp kitaplary ýaş nesliň watançylyk we ahlak terbiýesine, onuň jemgyýetiň sazlaşykly ösmegine uly goşant goşýar. Paýhas doly kitaplar ýaşlar üçin okamaklygyň ýene bir gezek wajyplygyny tassyklaýar, çünki ol bize uly bähbit getirýär, geljegimize oňyn täsir etýär. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Darsa ýygyn erär, topraklar, daşlar, Bir suprada taýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbal türkmeniň. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biziň akyl hazynamyza öwrülýän, hemişe ýan kitabymyza öwrülýän kitaplarynyň höwri köp bolsun! Türkmen edebi, medeni mirasyna uly üns berýän, alada bilen garaýan, türkmen alymlarynyň Magtymguly baradaky pikirlerine giň ýol açýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun! Magtymguly Pyragynyň sözi türkmeniň sözi, türkmeniň paýhasy bolup dünýäde dabaralanýar. Daşary ýurtly edebiýatçylaryň bellemeklerine görä, türkmen halkynyň paýhasly. pentleri häzirki döwrüň çylşyrymly meselelerinden asudalyk bilen, parahatçylyk bilen baş alyp çykmagyň ýollaryny salgy berýär. Bu pikiri şu ýylyň on sekizinji maýynda söz ussadymyzyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagyşlanyp Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly halkara ylmy maslahata gatnaşan alymlardyr taryhçylar-da tassykladylar. Ýer ýüzüniň çar künjeginde alymlary, döredijilik wekillerini ýygnan bu maslahat dürdäne şygyrlar bilen özüni giňden tanadan Magtymguly Pyragynyň dünýä edebiýatynyň altyn hazynasyna giren baý edebi mirasyny çuňňur hem-de hemmetaraplaýyn öwrenmekde örän uly ähmiýete eýe boldy. Halkara foruma ýurdumyzyň ylmy intelligensiýasy bilen birlikde birnäçe daşary ýurtlardan ylmy jemgyýetçiligiň wekilleri, ugurdaş hünärmenler gatnaşdylar. Daşary ýurtly myhmanlaryň hatarynda Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň hem-de Türki medeniýetiniň halkara guramasynyň ýolbaşçylarydyr wekilleri-de bar. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow Magtymguly dünýäniň akyldary atly kitabyndan. Men Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň türkmen dili kafedrasynyň mugallymy Aýgül Salarowa. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Gahryman Arkadagymyzyň we peder ýoluny üstünlikli dowam edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde edebiýatymyzy çuňňur öwrenmek barada birnäçe işler durmuşa geçirilýär. Edebiýat barada söz açylanda Magtymguly Pyragy, ýagny Gündogaryň beýik söz ussady barada ýatlamasak bolmaz. Biziň ýokary okuw mekdebimiz bolan Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutymyzda hem Magtymguly Pyragy bilen baglanyşykly birnäçe wagyz-nesihat çäreleri yzygiderli geçirilip guralyp durulýar. Bu çärelere esasan biziň ýokary okuw mekdebimiziň Talyp ýaşlary, professor-mugallymlary, galyberse-de, türkmen halkynyň magtymgulşynas alymlary gatnaşýarlar. Bul ýaly çäreleriň yzygiderli geçirilmegi Magtymguly Pyraga goýulýan sarpadan nyşan bolup durýar. Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde 2024-nji ýyla Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýlip yglan edilmegi Gündogaryň beýik akyldary Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli birnäçe çäreler diňe bir türkmen halkynda däl, daşary ýurtlarda-da, ýagny beýleki halklarda-da hem yzygiderli çäreler geçirildi. Ol çäreleriň geçirilmegi Pyragynyň diňe bir türkmen halkynda däl-de, daşary ýurtlarda-da, ýagny onuň eserleriniň okalýandygyny, Ýagny dünýä edebiýatynda hem terjime edilmegi dünýä edebiýatynda, ýagny dünýä halklarynyň Magtymgulynyň eserlerini ürç edip okaýandyklarynyň subutnamasy bolup durýar. Ýagny Gahryman Arkadagymyzyň jöwher zehininden dörän Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly goşgusynda-da görnüşi ýaly, şul Magtymguly Pyragynyň bir ähli şygyr äleminiň wepaly hyzmatkäri, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy, Mizemez binalaryň peýmany-ygtybary, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýmek bilen, Magtymguly Pyraga şygryýet äleminde uly bir sarpa goýulýandygyny şul goşgy setiriniň üsti bilen görmek bolýar. Hormatly Prezidentimiziň jöwher zehininden dörän Magtymguly dünýäniň akyldary atly ol kitap sekiz sany bölümden ybarat bolmak bilen, Magtymguly Pyragy bilen baglanyşykly, ýagny 2024-nji ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda, Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli edilen çykyşlar, gutlaglar, galyberse-de, dünýä edebiýatyndaky alymlaryň, ýagny magtymgulyşynas alymlaryň eden işleri dogrusynda birnäçe maglumatlar berilýär. Şol kitabynda hormatly Prezidentimiz şeýle setirleri bar, ýagny Magtymguly bir ummandyr, düýbüne çümmeseň, onuň dürlerini çöpläp bilmersiň. Magtymguly bir ynsandyr, beýik häsiýetlere eýe bolmasaň, onuň kämilligine akyl ýetirmek mümkin däldir diýen ýaly setirlerini belläp geçmegi hormatly Prezidentimiziň Magtymguly Pyraga uly baha berýändigini şol setirleriniň üsti bilen görmek bolýar. Işlemäge, döretmäge. giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza we peder ýoluny üstünlikli dowam edýän hormatly Prezidentimize Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýaryn. Goý Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun! Men Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň Gündogar dilleri we edebiýaty fakultetiniň türkmen dili kafedrasynyň mugallymy Ogulaý Jumaýewa. Bu günki gün bagtyýar türkmen halkymyz hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda akyldar şahyrymyz, Gündogaryň beýik söz ussady Magtymguly Pyragynyň arzuwlan ajaýyp zamanasynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň hözirini görüp ýaşamak bilen yhlasly zähmet çekýär. Şonuň bilen bir hatarda, häzirki ajaýyp döwrümizde beýik şahyryň döredijiligine, edebi mirasyna uly sarpa goýulýar. Adamzadyň ruhy gymmatlyklaryna akyl ýetiren akyldar şahyryň edebi mirasyndaky, baý döredijiligindäki, şirin owazly şygyrýetindäki umyt-arzuwlary häzirki döwürde hasyl boldy, wysala gowuşdy. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen akyldar şahyrymyzyň döredijiligi ylmy esasda öwrenilýär. Dünýäde giňden wagyz edilýär. Häzirki wagtda şahyryň döredijiliginiň türkmen we gündogar halklarynyň ylmy-medeni durmuşy bilen aýrylmaz baglanyşygyny açyp görkezmek, şahyrana dünýäsine halkara ylmy, edebi jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek ugrunda netijeli işler alnyp barylýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýurdumyzda dürli medeni çäreler giňden ýaýbaňlandyrylýar. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar instituty tarapyndan taýýarlanan Magtymguly atly kitabyň neşir edilmeginiň hem aýratyn möhüm ähmiýeti bardyr. Munuň özi beýik söz ussadynyň baý medeni mirasyny öwrenilmegine, giňden wagyz edilmegine uly üns berilýändigini alamatlandyrýar. Şahyryň çuňňur pähim-paýhasa ýugrulan goşgulary dünýä medeniýetinde, adamzat kalbynda müdimilik orun aldy. Şeýle hem Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary esasynda gurlan, hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda Magtymguly Pyragynyň ýadygärliginiň hem Köpetdagyň eteginde Magtymguly Pyragy medeni-seýilgäh toplumynyň açylmagy ýurdumyzyň medeni durmuşynda şanly waka boldy. Şonuň ýaly-da, bu ýerde daşary ýurtly meşhur ýazyjy-şahyrlaryň heýkelleriniň oturdylmagy ýurdumyzyň medeni durmuşynda şanly waka boldy. Munuň özi beýik akyldara goýlan belent hormatyň nyşany hökmünde halkymyzda buýsanç duýgusyny döretdi. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda şahyryň watançylyk eserleriniň ähmiýeti has-da ýokarlanýar. Sebäbi ata Watanyň abraý-mertebesiniň, şan-şöhratynyň barha beýgelýän zamanasynda halkyň ykbalynyň röwşenligini, rowaçlygyny, döwletiň berkararlygyny, il agzybirligini, asudalygyny, parahatçylygyny arzuw eden akyldar şahyryň belent ruhy köňüllere hyjuw, joşgun, ylham berýär. Akyldar şahyrymyzyň Magtymguly sözlerim saza goşsaň uz bolar diýen setirlerinden ruhlanyp, ýurdumyzyň ussat kompozitorlary Magtymguly Pyragynyň sözlerine ençeme ilhalar aýdymlary döretdiler. Aslynda, Magtymguly atamyzyň döreden nusgawy eserlerini türkmen halk döredijiliginden üzňelikde göz öňüne getirmek mümkin däl. Akyldar şahyrymyz baý edebi döredijiliginde paýhasly pederlerimiziň döreden halk döredijiliginden ýerlikli peýdalanmak bilen, olary goşgy setirlerine siňdirmegi başarypdyr. Şonuň üçin hem Magtymguly Pyragynyň goşgulary bagşylaryň ýerine ýetirilmeginde dilden-dile geçip, biziň häzirki günlerimizde hem belent owaz bilen ýaňlanýar. Magtymguly Pyragy sözüň egsilmez güýji we gudraty bilen şygryýet äleminde ady arşa galyp, milli derejä göterilen akyldar şahyrdyr. Şahyr Ahmet Mämmedowyň Magtymgulynyň döredijiliginiň bir tarapyndan baryp synlasaň, aňyrky başy has owadan görünýär-de, ol hazynanyň haýsy gyrasyndan girjegiňi bilmänem esli wagtyňy gidirýäň. Ýöne, wagtyň gideni bilen seniň ýitirjek zadyň ýokdur. Sebäbi ol şygryýet äleminiň bossanlygynyň islendik gyrasyndan bir ömre ýeterlik paýhas çemeni bogup bolýar diýen pikirleri hem doly tassyklaýar. Magtymguly Pyragynyň şygryýet mirasy haýsy babatda alnanda-da bahasyz gymmatlykdyr. Onuň çeper sözi halk döredijiligine eýläp, ýüreklere ýetirmekdäki mekdeplik ýoly bar. Ussadyň diňe halk döredijiligini, nakyllary we beýlekileri peýdalanyşy, olaryň halkyň sözleýiş diline siňip gidişi barada geçen asyryň tutuş dowamynda ýazylan onlarça ylmy işlerden çen tutanyňda, Magtymgulynyň dünýäsiniň näderejede baýdygyndan habar berýär. Magtymguly Pyragy öz goşgularynda nakyllaryň diňe terbiýeçilik ähmiýeti bolanlaryny saýlap-seçip almagy, olary öz tabynlygynda hereket etdirmegi ussatlarça başaran söz ussadydyr. Halk dilinde pähim-paýhasa ýugrulan nakyllaryň, atalar sözüniň adamlaryň durmuşynda has çuň mana eýe bolmagynda Magtymguly Pyragynyň bitiren hyzmaty uludyr. Ol türkmen nakyllaryny döredijilikli işläp, öz goşgularynda ulanypdyr. Onuň döreden onlarça, ýüzlerçe goşgy setirleri bolsa atalar sözüne öwrülip, adamlara ýagşy bilen ýamany, ak bilen garany, akylly bilen akmagy, günäli bilen günäsizi saýgarmaga, durmuşda ýol-ýörelge edinmäge kömek edipdir. Akyldar şahyryň Bisabyr gul tiz ýolugar belaga, Sabyrly gul dura-bara şat bolar goşgusynyň ikinji setiri Sabyrly gul dura-bara şat bolar sözleri nakyla öwrülip gidipdir. Ýa-da söz ussadynyň Boý satyn alyp ýamandan, baky ondan dynma barmy diýen setirleri, sözleri nakyla öwrülip gidipdir. Söz ussady ençeme şygyrlarynda Watan gymmatlygy, ene topragyň ezizligi barada dürli rowaýatlardan, hekaýatlardan mysal getirip, öz pikirini beýan edipdir. Şahyr Ýusup hakyndaky rowaýatdan gelip çykan Müsürde şa bolandan Kenganda geda bol nakylynyň many-mazmunyny hem döredijiliginde çeper işläpdir. Şeýle etmek bilen, ol halk döredijiliginde hakyky watançynyň keşbini görkezmäge, ony okyja ýakyndan tanatmaga, şol esasda döwürdeşlerini, ýaş nesilleri watançylyk ruhunda terbiýelemäge, olarda Watana, il-güne belent söýgi döretmäge aýratyn üns beripdir. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen bu günki gün Magtymguly Pyragynyň çuňňur pelsepä ýugrulan ajaýyp goşgulary diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem, bütin adamzadyň ruhy baýlygyna öwrüldi. Goý, agzybir türkmen halkyny beýik Pyragynyň arzuwlan ajaýyp zamanasynda ýaşadýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Iki dünýe öňde-soňda arzyman. Watanym arkamyň gara dagy sen. Ykbalymy aýasynda arzylan, Üstünden erenler örňän ýaýlasy. Baýdagym sen zemin üsti pasyrdan. Daňlarym sen ak süýt ýaly haşyrdan. Ýazylsa-da ýüz müňlerçe asyrlap, Nokada goýulmaz soňsuz nama sen. Ine mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, size ýetirmek islän söhbetli görnüşlerimiz, şekilli görnüşlerimiz-ä şulardan ybarat. Türkmen halkyny baky bagtyň goýnunda ýaşadýan hormatly Arkadagymyza hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden çykýan alkyşlarymyzy ýollaýas. Goý, Hormatly Arkadagymyzyň hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, penalarynyň Hakdan we halkdan bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edip, Taryha baý Watanym atly gepleşigimiziň şu gezekki sanyny geçirip gutarýas. Biziň taýýarlan gepleşigimiz siziň göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýäs. Eger şeýle bolsa, biziň döredijilik toparymyzyň çeken zähmediniň ýerine ruşdugy bordy. Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, toýly günlerde didarlaşmak her birimize miýesser etsin! Gepleşigi alyp bardy Türkmen döwlet medeniýet institutynyň talyby Eneş Ýiglyýewa. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Bitarap Türkmenistan atly kitabyndan. Türkmenistanyň Bitaraplygy bu biziň mizemez gymmatlygymyzdyr. Durmuşymyzyň aýrylmaz bölegidir. Biziň baş maksadymyzdyr. Bitaraplyk türkmen halkyna parahat, asuda, bolelin we gülleýän durmuşy berdi. Bitarap Türkmenistan özüniň Garaşsyz daşary syýasat ugruny saýlap alyp, öňe tarap ynamly gadamlary urýar. Türkmenistanyň her bir raýaty Bitaraplygy parahat durmuşyň kepili, ertirki güne bolan ynam, rahat zähmete, bagtyýar nesilleri kemala getirmäge, terbiýelemäge mümkinçilik hökmünde kabul edýär. Biz Bitaraplyk derejämiz hakyndaky jümleleri Türkmenistanyň Konstitusiýasyna girizdik. Döwlet nyşanlarymyzda, Türkmenistanyň Döwlet baýdagynda, Türkmenistanyň Döwlet senasynda şöhlelendirdik. Türkmen Bitaraplygy Ýer ýüzündäki ýurtlaryň her bir ýaşaýjysyna parahatçylyk we bagt getirýär. Türkmen Bitaraplygy, bu parahatçylygyň ýoludyr. Biziň planetamyzyň ähli halklarynyň dostluk we doganlyk ýoludyr. Bitaraplyk biziň üçin durmuşyň ähli ugurlarynda amala aşyrylýan işleriň möhüm esasy bolup hyzmat edýär. Salam mähriban adamlar sag-aman oturanmysyňyz? Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz Ýaşasyn parahat durmuş diýip parahatçylygy dünýä ýüzüne jar etdi. Biziň Arkadagly Gahryman Serdarymyz hemişe Gahryman Arkadagymyzyň ýol ýörelgesini mynasyp dowam edýär. Eziz adamlar biz gepleşigimiziň başynda biziň Türkmenistan döwletimizi parahat mekana öwren biz türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Elmydama tutumly maksatlary beýik işleri rowaç bolsun. Mähriban ildeşler, hemişe ösýän ýurda, beýik ýurda dünýäniň nazary gönükýär. Gahryman Arkadagymyz hem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan beýik syýasaty dünýäniň gyzyklanmasynda. Ony mähriban ildeşler hut şu Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň başynda-da Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary Antoniu Guterreşiň biziň türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz bilen telefon arkaly bolan söhbetdeşligini-de Ýaňy-ýakynda Euronews telekompaniýasynyň žurnalistiniň beren interwýularyndan-da biz aýdyň göz ýetirýäs. Dünýäniň habarçylary, dünýä ýüzüniň bir beýik liderleri biziň Watanymyz bilen Gahryman Arkadagymyz hem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öňe sürýän teklipleri bilen, syýasatlary bilen içgin gyzyklanýarlar. Mähriban adamlar, biziň Türkmenistan döwletimiz beýik, taryhymyz bolsa juda çuňdan gaýdýar. Şonuň üçin türkmen halkynyň bagtly geljegi bar. Biziň Gahryman Arkadagymyz hem Arkadagly Gahryman Serdarymyz Watanyň beýik ykbaly hakynda elmydama ýokary derejede alada edýär. Şonuň üçin hemişe Gahryman Arkadagymyz hem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutumly işleri rowaç bolsun! Mähriban ildeşler, biz şu günki gepleşigimizi Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşi bilen bilelikde taýýarladyk. Gepleşigimiziň dowamynda Türkmenistan döwletimiziň halkara arenasyndaky tutýan orny hakynda hemem türkmen zenanlarynyň bir dünýä zenanlarynyň arasyndaky beýik abraýy hakynda, mertebesi hakynda, umuman, geçirilýän halkara maslahatlarda, dabaralarda türkmen zenanlaryna goýulýan hormat dogrusynda-da biz gepleşigimiziň dowamynda söhbet ederis. Şonuň üçin Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň Parahatçylyk dilleri Ýunesko klubynda şu günki gepleşigimizi biz ýazga geçirýäs. Geliň onda şu günki gepleşigimiziň myhmanlary bilen bilelikde tanyş bolalyň. Ogulsabyr Berdiýewa, Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň uly mugallimy hemem şu ady agzalan ýokary okuw mekdebiniň ilkinji zenanlar guramasynyň başlygy hemem Parahatçylyk dilleri Ýunesko klubunyň başlygy. Şemşat Setdarowa, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň baş hünärmeni. Hemem Güljahan Berdiýewa, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň baş hünärmeni. Mähriban zenanlar, şu günki gepleşigimizde siziň ähliňizi hoş gördük. Ogulsabyr mugallym, ilkinji söhbetdeşligimizi sizden başlasak, bu günki gün Türkmenistan döwletimizde alnyp barylýan işler, biziň hormatly Prezidentimiziň hemem Gahryman Arkadagymyzyň bir alyp barýan beýik syýasaty dünýäni gyzyklandyrýar. Ony biz Gahryman Arkadagymyzyň, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary Antonio Guterreşiň bir telefon arkaly bolan söhbetdeşligini ýa bolmasa ýaňy-ýakynda Euronews telekompaniýasynyň bir žurnalistine beren interwýulary hakynda gepleşigimiziň başyny başlasak ýerine düşerdi. Sebäbi Türkmenistan döwletimiz bilen gyzyklanma bu günki gün dünýäň ýüzünde ör-boýuna galdy. Beren bir sowallaryna biziň Gahryman Arkadagymyz, türkmen halkynyň Milli Lideri anyk jogaplary berdi. Şonuň üçin söhbetdeşligimiziň başynda şolar dogrusynda başlaýalyň. Elbetde, Aýjemal, siziň belleýşiňiz ýaly, bu günki gün biziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimiz özüniň bir parahatçylygyň hem ynanyşmagyň Watany hökmünde bütin dünýäň üns merkezinde saklanýar. Sebäbi, nähili ýagdaýlar geçende-de dünýä ýüzünde-ne ykdysady babatda çökgünlik bolanda-da, her dürli ýagdaýlar başdan geçirilende-de, Biziň Türkmenistan ýurdumyz özüniň durnukly ösüşi bilen, durnukly syýasaty bilen we parahatçylygy üpjün ediji şu özüniň alyp barýan içeri hem daşary syýasaty bilen bütin dünýäde özüniň meşhurlygyny gazandy. Şu zatlaryň hem aňyrsynda biziň türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň döwletli başlangyçlary bar. Gahryman Arkadagymyzyň pähimi, parasady bilen, döwletli gadamlary bilen şeýle bir pugta ýola goýlan hem syýasatymyz bar, hemem şeýle bir durnukly ösýän ykdysadyýetimiz bar. Diňe bir ykdysady babatdaky hyzmatdaşlyklar däl, eýsem Gahryman Arkadagymyz özüniň Dialog parahatçylygyň kepili atly filosofiýasy arkaly bütin dünýä parahatçylykly ýaşaýşy üpjün etmek baradaky tekliplerini öňe sürdi. Indi bu alnyp barylýan işleriňem bir aglaba böleginiň täsirem Ýewropa ülkelerine-de özüniň oňyn täsirini ýetirdi. Tebigy gazy almak, ondan peýdalanmak, ondan öndürilýän önümleri daşary ýurtlara eksport etmek, şonuň ýaly-da tebigy gazy. gazy peýdalanmaklary üçin Ýewropa ülkelerine çenli eksport etmek, olaryň Ýewropa ülkelerinde gaz boýunça howpsuzlygy üpjün etmek babatynda-da Türkmenistanyň uly goşandynyň bardygyny bellemek gerek. Şu ýerde Gahryman Arkadagymyz bilen gönden-göni şular dogrusynda, ýurdumyzyň şeýle bir bütin dünýä nusgalyk bolýan alyp barýan bir döwleti dolandyrmak ugrundaky görkezýän nusgalyk ugurlary barada gyzyklanyp ýörite dünýä belli iri kompaniýalaryň biri bolan, ýagny Ýewropada şu dessin habarlary berip durýan Euronews teleýaýlymynyňam ýörite habarçysy şu Lora Bakweli bilen Gahryman Arkadagymyz söhbetdeş boldy. Onuň gönden-göni berýän jogaplaryna şeýle bir ýerlikli, şeýle bir saldamly hem-de özüniň bir durmuş ýüzündäki bir subutnamalaýyn mysallary bilen jogap berdi. Şonda şu bu habarçynyň özüniň şeýle uly kanagatlanma bilen söhbetdeş bolandygy özüniň pikirlerini beýan edende, biz türkmen ýüregimiz bilen, öz türkmen ruhumyz bilen şony şo durmuşyň içinde ýaşaýan raýat bolup golladyk. Sebäbi goňşy döwletler bilen oňşukly hyzmatdaşlygy saklaýandygyna, goňşy döwletlerinde bolýan ýagdaýlaryňam şu ýurdumyza, biziň şeýle bir ajaýyp parahat ýurdumyza hiç bir täsiriniň bolmaýandygyna, ýeri gelende-de şol döwletlerde parahatçylygy üpjün etmekde, maddy ýetmezçiligiň öňüni almakda, bolunýan käbir betbagtçylyklara ynsanperwer goldawlarynyň haýran galmak bilen synlaýandyklaryny aýdanda, Gahryman Arkadagymyz şular ýaly aýratynlyklaryň biziň ata-babalarymyzdan bäri dowam edip gelýändigine, Oguzhan atamyzdan bäri dowam edýän bu ýörelgeleriň häzirki wagtda-da örboýuna galýandygyny, hiç wagt türkmen halkynyň özüniň goňşusyny ýatdan çykarmaýandygyny we öz ýurdunda üpjün etýän parahat durmuşynyň her bir halkyň durmuşynda-da bolmagyny isleýändigini aýdanda, biziň ýurdumyzyň ynsanperwer ýörelgeleri öňe sürüp, dünýä ýüzüne parahatçylygy ýaýratýan bir merkez hökmünde ýaň salýandygyna habarçymyz hem göz ýetirdi. Şonda Gahryman Arkadagymyz ýörite bir Birleşen Milletler Guramasy bilen alyp barýan hyzmatdaşlygymyzy, şonuň ýaly-da dünýäniň bir iri halkara guramalarynyň biri bolan Ýewropa Bileleşigi bilen alnyp barylýan ykdysady hyzmatdaşlyk barada, şeýle-de Ýewropa Bileleşiginiň häzirki wagtda öňe sürýän ine sanly çözgütler babatynda, emeli aň babatynda, şonuň ýaly-da sanly tehnologiýalary ykdysadyýetiň dürli pudaklaryna ornaşdyrmak babatynda ähli babatdaky alnyp barylýan işleriň Türkmenistana-da oňyn täsirini ýetirýändigine, Türkmenistan ýurdumyzyň ösüşlerinde aýratyn ornunyň bardygyny hem uly bir hormat bilen belledi. Şol ýerde Gahryman Arkadagymyzyň berilýän sowallara jogaplarynda biz bir zady göz ýetirdik-de, ýagny Gahryman Arkadagymyz, ýagny türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň öňden bir turuwbaşdanam edýän teklipleri dünýä ýüzünde gollanylýardy. Euronews telekompaniýasynyň döredijilik toparynyň bir ýurdumyzda iş saparynda bolup, şu söhbetdeşligi gurnandan soňra, şu zatlar bir teleýaýlyma berlenden soňra dagy gönden-göni biziň Milli Liderimiziň diňe bir öz türkmen halkymyzda däl, eýsem, bütin dünýäde ykrar edilen liderligine aňry ýany bilen jogap boldy. Sebäbi şol ýerde ikitaraplaýyn alnyp barlan söhbetdeşlige seredilende, bu ýerdäki eşretli durmuşy üpjün etmek barada, ýa-da bolmasa azyk howpsuzlygyny gazanmak, ýaşaýyş howpsuzlygyny gazanmak, umumadamzada bir eşretli durmuşy peşgeş bermek babatynda berilýän soraglara bir alynýan jogaplar görlende, şu ýerde parahatçylygyň maýasynyň Türkmenistan ýurdunda ýatandygyna aňry ýany bilen göz ýetirdiler. Ýagny Gahryman Arkadagymyz Parahatçylyk sazy, dostluk, doganlyk sazy atly kitabynda belleýär-de, Adamzat üçin iň uly baýlyk parahatçylykdyr diýýär. Ine, şu parahatçylyk üpjün edip bolanda ähli zadyň gülala-güllük boljakdygyny özüniň mukaddes ündewleri bilen birin-birin, ädimme-ädim düşündirýär öz okyjysyna. Sebäbi ine, şu gepleşikde hemmämiz zenanlar bolup otyrys-da, ählimiziň ýüregimiz, ählimiziň maksadymyz bir. Ählimiz elmydama-da bir asmanymyzyň açyk bolmagyny, durmuşymyzyň parahat bolmagyny, ähli babatda bolelinligiň, çagalarymyzyň gülüpjik bagtlyja ýaşamagyny isleýäris. Ynha, şu arzuwlar ähli dünýäň eneleriniň arzuwy. Şo zatlaryňam magnynda şo zatlaryň bardygyna göz ýetirýän Gahryman Arkadagymyz hemem milletiň käbesi Ogulabat ejemiziň bir şeýle bir terbiýeli ojagyndan maşgalasynyň bir mukaddes öwüt-ündewini alyp bir ulalan, şeýle-de bütin halkyna, adamzada özüniň parahatçylykly syýasatyny öwüt-ündewi bilen, mukaddes ündewler bilen wagyz edip oturan türkmen halkynyň Milli Lideriniň her bir sözüni. gyzyla gaplaýmaly gyzyklanyp belläp aldylar. Sebäbi türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň bu bolan söhbetdeşligi diňe bir şular ýaly uly telekompaniýasyna berlen jogap däl-de, eýsem biziň ýaş nesillerimiziň maksada ugrukdyrylmagyna, maksada gönükdirilen bolmagyna we Watanymyzyň şeýle ösüşleriniň dowamat dowam edilip, şeýle durnukly ösüşiniň yzynyň bolmagy üçin hem bir ýaşlaryň jogapkärçiliginiň goşalanmagyna-da uly täsirini ýetirdi. Sebäbi bu günki gün Gahryman Arkadagymyzyň her bir aýdan göwhere gaplaýmaly dürdäne pikirleri biziň üçin iň esasy ýol-ýörelgedir. Biziň işimizde, biziň öňümizde durýan wezipelerimizi amal etmekdäki bize ylham berýän, güýç-kuwwat berýän parasat çeşmesi bolup durýandyr. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bir ilkinji günlerinde Gahryman Arkadagymyz ýörite Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary Antoniu Guterriş bilen bolan telefon arkaly söhbetdeşligi babatda aýtdyňyzda, şu ýerde bir birek-biregine sazlaşyp gidýän, birek-bireginiň bir yzygiderligini ýitirmän saklaýan şeýle bir hem ruhy bagy görýäs, hemem bir syýasatyň hemme bir adamzada parahatçylygyň heňini ýetirýän bir yzygiderli düzülen bir heňini, aýdymyny görýäs diýsek-de ýalňyşmarys. Sebäbi Antoniu Guterriş şu telefon arkaly söhbetdeş bolanda şeýle belletdi, Hormatly Prezidentimiziň Karary esasynda Türkmenistan ýurdumyzda hem Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilendiginiň özüne gaty ýakymly gelendigini, örän hoş habar bolandygyny we bu ýylyň ine gönden-göni Birleşen Milletler Guramasynyň yglan eden ýyly bilen bilelikde şeýle ýokary derejede Türkmenistanyň uly hormat goýýandygyny bellemek bilen, özüniň bir ynamdar agzasydygyny, agza döwletdigini belläp, hemem şu ýörite ine tomus aýynda bizde tomsuň bir ikinji aýynyň başynda myhmançylykda bolanda-da özüniň şeýle bir ýakymly ýatlamalar bilen ýatlaýandygyny bellände, Gahryman Arkadagymyz hem hormatly Prezidentimiziň salamyny-da ýetirdi we gönden-göni şu Birleşen Milletler Guramasynyň döredileniniň 80 ýyllyk toýuny özümiziň hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýy bilen ýokary derejede ýurdumyzda bellemek barada ýörite Konsepsiýanyň kabul edilendigine, şol Konsepsiýanyň esasynda-da birnäçe halkara forumlaryň, sebitara forumlaryň, medeni aň-bilim beriş çäreleriniň, onlaýn arkaly geçirilýän maslahatlaryň, şeýle-de teleýaýlymlar arkaly gurnalýan tegelek stollaryň we başga-da birnäçe medeni çäreleriň geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigini, häzirki günden-de şolaryň bir ýokary depginde alnyp barylýandygyny bellände, şu Birleşen Milletler Guramasyna wepadar bir agza ýurt hökmünde Antoniu Guterrisiň ýokary baha berýändigini-de bellediler. We ýeri gelende biz üçin bir oňat bir ýakymly bolan zatlaryň birem islendik bir çärede ýa-da gurnalýan şular ýaly duşuşyklarda ýa-da bolmasa ine geçirilýän sebitara maslahatlar bolsun şu konsepsiýada meýilleşdiren çäreleriň ählisinde öz Türkmenistan baýdagymyz ile bilelikde Birleşen Milletler Guramasynyň baýdagynyň-da goýuljakdygyny mylakatlylyk bilen Gahryman Arkadagymyz habar berdi welin, şol ýerde biz şol teleýaýlymlar arkaly berlende öz ýanymyzdan begenýäs. Sebäbi biz elmydama-da öz ýaşyl parlak baýdagymyz bilen ýeňişli günlerimizde-de, şeýle üstünlikler gazanýan pursatlarymyzda-da, şeýle-de ýurdumyzdaky islendik bir halkymyz bilen bilelikde bellenýän baýramlarymyzda elmydama-da öz ýaşyl baýdagymyzyň ýanynda Birleşen Milletler Guramasynyň baýdagyny bilelikde göterýäs. Munuň aýdyň subutnamasyny ine Monakodaky geçen sirk sungaty festiwalynda biziň Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparymyz altyn baýraga mynasyp bolanda, baş baýraga mynasyp bolanlarynda, şol ýerdäki görkezen sirk sungatynda-da şu Gahryman Arkadagymyzyň elmydama-da adamzada diňe öňe, öňe, diňe öňe, özem şu parahatçylyk bilen bilelikde ähli zada ýetip boljagyny ündeýän Şeýle ajaýyp ruhubelent aýdym bilen bilelikde pasyrdadyp bir bilelikde parladylan baýdagyň bir şu ýerde aýdyň subutnamasyny görkezýändigini bellemek isleýän. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň her bir bellän dürdäne pikirleriniň aňyrsynda uly bir pikir öňdengörüjiligi bar. Biziň ýaşyl baýdagymyzyň elmydama-da ýaşlygyň alamatdygyny, Birleşen Milletler Guramasynyň gök baýdagynyň bolsa elmydama asuda asmany aňlatýandygyna, Iki baýdagyň reňkiniňem özara baglanyşygynyň we sazlaşygynyň bardygyny aýdanda-da, şu Gahryman Arkadagymyzyň her babatda aýdan sözüniň, görýäňizmi, iri halkara guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasynyňam Baş sekretarynyňam gönden-göni ýüregine barýandygyna we her bir ediljek bolýan işlerde esasy geňeşdarynyň, esasy bir nusgalyk hökmünde öňe sürýän döwletiniň biziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanymyzdygyna ýüregimiz bilen begenýäs. Ogulsabur mugallym, elbetde, biziň türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz dünýä belli beýik syýasatçy, biziň Türkmenistan döwletimiz iki sapar Bitaraplygy ykrar etdi. Ony dünýä ýüzünde gollanyldam. Şu Bitaraplygy alaňdan soň şony gorap saklamakda-da uly zähmet ýatyr. Şonuň üçin biziň Türkmenistan döwletimiz hakynda, ýurdumyzyň ösüşi hakynda dünýäniň gyzyklanmasy barha artýar. Muny gönden-göni zenanlaryň durmuşynda-da bir doly göz ýetirýäris. Biz, türkmen zenanlary bu günki gün dünýä zenanlary bilen bilelikde halkara derejesinde geçirilýän bir maslahatlara, çärelere gatnaşyp, şolaň bir sesine ses goşup bilýäris. Ine, gönden-göni Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň baş hünärmeni Şemşadam biziň aramyzda otyr. Şu zenanyň durmuşy bilen baglanyşykly Şemşada bir sowal beresimiz gelýär. Häzir biz söhbetdeşligimize ýene size dolanyp geleris. Şemşat bir söhbetdeşligimizi siz bilen dowam etsek, türkmen zenanlarynyň häzirki wagtda abraýy, mertebesi diňe bir öz ýurdumyzda däl, dünýä derejesinde-de barha artýar. Ony gönden-göni öz zähmet çekýän ýeriňizde-de bolup geçýän wakalarda göz ýetirýänsiňiz. Şonuň üçin Bir zenanyň durmuşyndan özüňiz söz açsaňyz. Elbetde, Aýjemal, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň öňdengörüjilikli baştutanlygynda eziz Watanymyz şanly ösüşleriň ýoly bilen ynamly öňe barýar. Döwlet Baştutanymyzyň parahatçylyga, döredijilige, ösüşe gönükdirilen içeri we daşary syýasaty, döwlet, halk, umumadamzat bähbitli beýik işleri, üstünlikli durmuşa geçirýän düýpli özgertmeleri Garaşsyz Diýarymyzy berkarar döwlet hökmünde dünýädäki abraýyny has-da belent derejelere galdyrýar. Hemmämize mälim bolşy ýaly, Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegi, şu mynasybetli ýurdumyzda-da ýylyň adynyň şu şygar bilen atlandyrylmagy ähli halkymyzy belent maksatlara ruhlandyryp, öňde möhüm wezipeleri goýýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly ýurdumyzyň hem-de dünýäniň halkara ykbalynda möhüm ähmiýetli wakalara beslenjek ýyl bolar. Çünki bu ýyl Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygyna 30 ýyl, Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmegine bolsa 80 ýyl dolýar. Şu ýyl Garaşsyz Türkmenistan hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllyk şöhratly senesini uly dabaralara, taryhy wakalara besläp, giňden baýram eder. Bu ýylda her bir raýatyň, bütin halkyň ýurdumyzyň ykbalyndaky ösüş-özgerişler parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany bolan Garaşsyz Diýarymyzyň täze taryhynyň röwşen sahypasyna öwrüler. Öňde goýulýan belent maksatlara ýurdumyzyň zenanlary hem işjeň goşulyp, parahatçylyk we howpsuzlyk boýunça gün tertibini amala aşyrmakda köpugurly tagallalar edýärler. Häzirki wagtda ýurdumyzda maşgala ojagynyň goragçysy hökmünde milli däp-dessurlary, halklaryň ruhy, medeni mirasyny wagyz etmekde, olary ýaş nesilleriň kalbyna ornaşdyrmakda, jemgyýetiň durmuşynyň esaslaryny pugtalandyrmakda zenanlaryň bitirýän işlerine ýokary baha berilýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlary bilen hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Zenanlara aýratyn hormat, belent sarpa goýulýar. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzyň zenanlarynyň asuda, abadan, eşretli durmuşa guwanyp ýaşamagy, döredijilikli zähmet çekmegi, döwrebap ylymly-bilimli, giň dünýägaraýyşly, watançy, zähmetsöýer nesilleri terbiýeläp ýetişdirmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Zenanlarymyz döwletimizde amala aşyrylýan maksatnamalaýyn durmuş-ykdysady özgertmeleri durmuşa geçirmäge işjeň gatnaşýarlar. Olar döwlet häkimiýetiniň düzümlerinde, kanun çykaryjy, ýerine ýetiriji edaralaryna zähmet çekýärler. Daşary syýasy işlere gatnaşýarlar, telekeçilik bilen meşgullanýarlar. Döwletimiziň we jemgyýetimiziň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlary, zähmetde gazanýan üstünlikleri, Eziz Watanymyza wepaly, sagdyn, ruhubelent nesilleri terbiýeläp ýetişdirmäge asylly goşantlary üçin zenanlarymyzyň Zenan kalby ordeni bilen sylaglanmagy, Ene mähri diýen hormatly atlaryň dakylmagy, köp çagaly maşgalalara ähli amatlyklary bolan täze öýleriň sowgat berilmegi, şeýle hem asylly däbe öwrülen ýurdumyzyň ähli zenanlaryna, Gelin-gyzlaryna Türkmenistanyň Prezidentiniň adyndan pul sowgatlaryň gowşurylmagy bagtyýar zenanlar bolan bizde buýsanç duýgusyny döredýär. Maşgalanyň sütüni hasaplanýan gelin-gyzlarymyzyň sarpasyny belent tutmak biziň halklarymyzyň gadymy döwürlerden gözbaş alyp gaýdýan milli ýörelgesidir. Häzirki döwürde türkmen zenanlaryna mynasyp durmuş we döredijilikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär, gender deňligi kanun arkaly üpjün edilýär. Olaryň hukuklaryny, bähbitlerini, maşgalany gollamak, eneligi, çagalygy goramak babatda hem maksatnamalaýyn işler amala aşyrylýar. Türkmenistanyň Konstitusiýasy aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpjün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakynda Türkmenistanyň Kanuny döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ugurlarynda zenanlardyr erkekleriň öz raýatlyk işjeňligini ösdürmäge bolan hukuklaryny, azatlyklaryny kepillendirýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy netijesinde dünýäniň öňdebaryjy ýurtlarynyň birine öwrülýän Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe sürülýän başlangyçlar sebit we halkara derejesinde giňden goldaw tapýar. Ýurdumyzda dürli ugurlarda halkara gatnaşyklary ilerletmäge uly üns berilýär. Şoňa görä hem Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň wekilleri daşary ýurtlarda ýygy-ýygydan iş saparlarda bolýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleriniň geçirýän okuw maslahatlaryna, iş duşuşyklaryna işjeň gatnaşýarlar. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň wekilleriniň Şweýsariýa Konfederasiýasynyň Ženewa şäherinde, Tailand Patyşalygynyň Bangkok şäherinde, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Nýu-Ýork şäherinde geçirilen Pekin Jarnamasynyň we Hereketleriň Platformasynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan sebitleýin syn maslahatyna we duşuşygyna gatnaşmagy hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň içeri we daşary syýasaty, ýurdumyzyň dürli ugurlarda gazanýan üstünlikleri bilen giňden tanyşdyrmaga hem-de daşary ýurtlaryň oňyn halkara tejribesi bilen tanyşmaga mümkinçilik berdi. Ýaňy-ýakynda 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly hem-de Halkara zenanlar güni mynasybetli Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň hem-de Eýran Yslam Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň Medeniýet merkezi bilen bilelikde Zenanlaryň maşgalanyň binýadyny berkitmekdäki orny atly Türkmenistanyň we Eýranyň zenanlarynyň duşuşygy geçirildi. Türkmen we eýran işjeň zenanlarynyň duşuşygy özüniň giň mazmunlygy bilen tapawutlanyp, ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň barha rowaçlanýandygyny tassyklady. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň işgärleri we işjeň agzalary hormatly Prezidentimiziň il bähbitli içeri we daşary syýasatyny durmuşa geçirmek we olary ýerine ýetirmek ugrunda uly ruhubelentlik bilen jebisleşip agzybirlikde zähmet çekýärler. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşi tarapyndan hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda ýurdumyzda alnyp barylýan beýik işleri, gazanylýan üstünlikleri 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegi mynasybetli maslahatlar, brifingler, tegelek stollar, sergiler, döredijilik duşuşyklary we aýdym-sazly dabaralary yzygiderli geçirilýär. Dünýäniň gülläp ösýän döwletleriniň birine öwrülýän Türkmenistan Watanymyzda enelerimize, gelin-gyzlara hormat-sarpa goýýan hem-de mähriban halkynyň bagtyýar hem eşretli durmuşda ýaşamagy üçin gije-gündiz alada edýän ata Watanymyz Türkmenistanyň dünýädäki abraý-mertebesini barha belende göterýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Il bähbitli, ýurt ähmiýetli, döwletli tutumlary mundan beýlägem rowaçlyklara, üstünliklerden üstünliklere beslensin! Şemşat beren gürrüňleriňiz üçin köp sag boluň bizem size alyp barýan işiňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Häzirki wagtda Türkmenistan döwletimizde Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň alyp barýan işlerini biz yzygiderli teleýaýlymyň üsti bilen hem halkymyza ýetirýäs. Hemişe işiňiz ileri bolsun. Güljahan, indi söhbetdeşligimizi siz bilen dowam etsek, ýaňy Şemşat öz sözüniň arasynda belledi, ýaňy ýakynda-da Tailand Patyşalygynyň Bangkok şäherinde-de bir dabaraly pursatyň bolandygyny, şoňa-da türkmen zenanlarynyň gatnaşandygyny bir ýatlady. Indi gönden-göni özüňiz şol ýere gatnaşdyňyz, türkmen halkynda eşden deň bolmaz gören göz bilen diýilýär. Özüňiz gördüňiz, çykyşlary diňlediňiz, umuman, türkmen zenanlaryna dünýäň zenanlarynyň berýän bahasyny, bir öz täsirini, buýsanjyňyzy biz bilen paýlaşsaňyz. Sag boluň Aýjemal, Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş umman kenarýaka sebitleýin guramalarynyň zenan wekilleriniň gatnaşmagynda Halkara zenanlar gününe bagyşlanan bir uly dabaraly çäre Tailand Patyşalygynyň Bangkok şäherinde gatnaşmagy bize-de nesip etdi. Elbetde, bu iş saparynyň şu ýylyň hormatly Prezidentimiziň yglan eden 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň ady bilen we Türkmenistanyň baky Bitaraplygynyň 30 ýyllyk bellenýän uly çäresi bilen gabat gelmegi bizi has hem buýsandyrdy. Tailand Patyşalygynyň Bangkok şäherindäki gurnalan bu çärede diýseň türkmen zenanlaryna bolan gyzyklanmanyň öz ýurdumyzda hormatly Prezidentimiziň ýöredýän içeri we daşary syýasatynyň durmuşa geçirilmeginde zenanlaryň jemgyýetde ýa-da maşgalada tutýan orny barada giňişleýin uly dabara geçirildi. Şol dabarada ähli ýurtlaryň gatnaşan wekilleri zenanlarynyň her ýurtda zähmet çekýän zenanlaryň statistiki maglumatlaryna salgylanyp, ähli pudaklarda, ähli öz bilim başarnyklaryna görä eýeleýän wezipelerindäki işleýän zenanlaryna berilýän baha barada giňişleýin maglumatlar berildi. Ondan başga-da, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň dost-doganlyk ýurtlary bilen halkara gatnaşyklarynyň şu günki günde biziň elbetde, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda halkara guramalary bilen bilelikde alyp barýan işler babatynda hem giňişleýin gürrüňler edildi. Dabaranyň dowamynda Aziýa we Ýuwaş ummanyň halkara ýurtlarynyň zenan hukuklarynyň we gender deňliginiň kämilleşdirilýän ýolundaky ýurtlaryň arasyndaky pikir alyşmalar bolup geçdi. Bu bolsa, elbetde, bütin dünýädäki ýurtlaryň özüniň alyp barýan işleri barada söhbetdeşlikler giňişleýin gurnaldy. Birleşen Milletler Guramasynyň sebitleýin edara binasynda biziň türkmen tugumyzyň parlamagy hem diýseň bizi has hem buýsandyrdy, guwandyrdy. Bu bolsa ýene-de geljekde şu Watanymyzyň halkara gatnaşyklary bilen dost-doganlyk alyp barýan ýurtlarymyzyň ýene-de zenanlar guramalary bilen hem işjeň gatnaşmagyna itergi berildi. Türkmen zenanlaryna goýulýan uly hormat-sarpasy üçin Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Güljahan köp sag boluň. Elmydama biz Türkmenistan döwletimiziň beýik raýatlary haýsy ýurda barsagam, haýsy ýurda iş sapary bilen gitsegem parahat ýurduň biz raýatlary. Elbetde bize uly bagty Gahryman Arkadagymyz berdi hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Şonuň üçin hemişe ýurdumyzda toý habarlary dünýä ýetirilip dursun. Dünýäň ýüzündenem buşluk habarlary biziň Watanymyza gelip dursun. Sizde işiňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Ogulsabyr mugallym ine görşüňiz ýaly ýaňy Güljahanam belledi, özüňizem gönden-göni ýaňy ýakynda Taýland Patyşalygynyň Bangkok şäherinde geçirilen Halkara zenanlaň gününe bagyşlanyp geçirilen dabara gatnaşypsyňyz. Şol ýerde-de zenanlar köpdür, özem dünýäň zenanlaram şol ýere gatnaşandyr. Ýöne beýik döwletiň adyndan baryp şeýle dabara gatnaşmagyň Ýakymy, täsiri nähili? Gaty üýtgeşik, Aýjemal belleýşiňiz ýaly. We şu nähili ýokary derejede geçirilýän bir çäräni, dabarany şeýle gurnaýan zenanlara syn edeniňde, ýene ýaňky aýdan pikirlerimize gaýdyp gelmeli bolýar-da. Dünýäniň ähli zenanlarynyň ine şahyr aýtmyşlaýyn, Birdir dünýä eneleriň ýüregi diýer-ä. Şoňky ýaly şol zenanlaryňam alyp barýan işleriniň ählisiniň bir jemi, netijesi parahatçylygy üpjün etmekde jemlenen. Sebäbi zenanlar haýsy pudakda bolsun, haýsy ýerde zähmet çeksin, nähili başlangyçlaryň başynda, maksatlaryň başynda bolsun, şolar diňe gowulygyň tarapdadygyny şo ýerdäki çykyş eden, ýörite şol sebitiň işini gurnaýan esasy bir jogapkär sekretar çykyş edende-de şo zatlary belledi öz çykyşynda. Biz ýaňy-ýakynda şu ýörite Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň Halkara bölüminiň gurnamagynda Birleşen Milletler Guramasynyň ýörite ýöriteleşdirilen edaralary bilen şu merkezi guramanyň hyzmatdaşlygy babatynda onlaýn maslahatyna-da gatnaşypdykda, şol ýerde ýörite biziň ýurdumyzyň görkezijileri barada-da çykyş edilende eýýäm şo sanly maglumatlar ýadymyzda galypdyr-da, şonda deňeşdirenimizde biziň ýurdumyzda zenanlaryň orny gaty ýokary derejede. We bu babatdaky şol orny üpjün etmekdäki döwlet tarapyndan edilýän alada, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadag Gahryman Serdarymyz tarapyndan edilýän taýsyz tagallalar gaty ýokary derejede. Sebäbi islendik babatda, iň bärkisi ine şolarda bu diňe bir Hindistan Respublikasy babatynda aýdamok, şol ýerdäki edilen ähli çykyşlar babatynda mazmunda bir öz aňymyzda gidýän deňeşdirmeleri alanymyzda, Biziň ýurdumyzda zenanlaryň döwlet ulgamyny dolandyrmakda, ýa-da bolmasa halkara hyzmatdaşlygyna işjeň gatnaşmakda, ýeri gelende, ÝUNESKO-nyň ýörite edaralary bilen bilelikde hyzmatdaşlygy ýola goýmakda ýolbaşçy zenanlaryňam aglabasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň münberlerinde çykyş edip, teklipler bile çykyş edip, öz tekliplerini goldadyp bilmegi, ýa-da bolmasa Türkmenistanyň medeni diplomatiýasyny, şeýle-de onuň bir içeri-daşary syýasatyny wagyz edýän Şeýle parahatçylygy üpjün edip ýören dünýä ýüzündäki diplomatlarymyzy alanda-da şoňam bir belli. belli bir böleginiň zenanlaryň düzýändigini ýa-da alyp göreliň häzirki wagtda ine nirä myhman bolup barsakda ýa-da nirä iş sapary bilen baramyzda-da ilki bilen bizi öz daşky görnüşimize görä baran ýerimizi aňk edýän zadam öz milliligimiz. Özümiziň däbimiz, dessurymyz, şu üstümizi bezäp oturan egin-eşiklerimiz. Nirede bolsagam öz edähedimizi, öz aýratynlygymyzy gören şo ýerdäki halk eýýäm bize başgaça seredýär. Şo zatlaryň, şol deňeşdirmeleriň aňymyzda gidip duran pikirlerini yzarlanymyzda-da, ähli babatda alanymyzda-da şu öz ýeriňden oturyp şeýle bir Watanyňa buýsanýaň. Şeýle bir Türkmenistan ýurdumyzda zenanlar babatdaky ýola goýlan şeýle bir ykjam syýasatymyz bar welin, biz şony zenanlar bolup ýerlikli jogap bermäge, ýerlikli şol syýasaty alyp gitmäne, dowamat dowam etmäne we ýeri gelende ine Gahryman Arkadagymyz özüniň mukaddes ündewlerinde şeýle bir ajaýyp jümlelerini aýdýar-da, zenanlara bir ündew berýär. Ýagny biz zenanlary öz maşgala ojagymyzyň eýelerine, Maşgala ojagymyzyň ähli babatdaky barlyklaryny öz zenanlarymyza ynanýas diýenine eýýäm şo zatlara ýerlikli jogap bermäge, her birimiz haýsy kärde işleýän bolsak, haýsy hünärde işleýän bolsak, zenan bolup seslenmäne özümize bir uly bir hormat saýýas şony. Özümiz şoňa mynasyp bolmana çalyşýas. Ine şol ýerdäki geçen sebitara bir bolan dabarada-da, Birleşen Milletler Guramasynyň gurnan şu uly dabarasynda-da ilki bilen söz sözlän onlaýn arkaly ýörite Birleşen Milletler Guramasynyň jogapkär sekretary Antoniu Guterrişiň sözleri bilen dowam etdirildi. Şol ýerde dünýä ýüzünde her bir zenan hukugynyň araljakdygyna, her bir zenanyň özüniň aýratyn hukuklarynyň bardygyna we ony üpjün etmekde ýene-de Birleşen Milletler Guramasynyň yzygiderli işleri alyp barjakdygyna we şu geçirilýän, şu sebitara geçirilýän Şu dabarada-da her bir zenanyň şoňa goşjak sesiniň boljakdygyna ynanýandygyny aýdanda, öz ýanyňdan türkmen bolup seslenýäň şoňa. Sebäbi biziň ýurdumyz bu babatdaky görkezijilerine doly derejede ýerlikli seslenýär. Sebäbi ine, Gahryman Arkadagymyzyň şu ýylyň başyndaky Antoniu Guterriş ile bolan telefon arkaly söhbetdeşliginde-de Gahryman Arkadagymyz şeýle belletdi, Hemişelik Bitaraplygyň 30 ýyllygyny ýokary derejede bellemek üçin düzülen Konsepsiýanyň Geçen ýylyň sentýabr aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň başlangyjy bile geçirilen, ýagny Geljegiň sammitiniň bir kararlarynyň esasynda düzülendigini, ýagny Geljegiň hatyrasyna pakty boýunça şonuň mazmuny esasynda düzülendigini belläp, bu konsepsiýanam doly goldajakdygyna ynam bildirýändigini Gahryman Arkadagymyz bellände, şu Antoniu Guterriş şol konsepsiýany dolulygyna goldaýandygyny, dolulygyna makullaýandygynam aýtdy we şol ýerdäki Ýene-de ýaşlaryň sesini diňlemek bölüminde şu ýaşlar özleriniň başlangyçlary bilen çykyş edenlerinde durnukly ösüş maksatlary boýunça alnyp barylýan işler babatynda aýtdylar. Şonda indi biz şeýle öz ýanymyzdan seljerýäs-de indi Güljahan bilen bilelikde gatnaşyp otyrys welin, biziň ýurdumyzda indi ýokary okuw mekdeplerimizde, bilim ojaklarymyzda Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň ýolbaşçylygy esasynda, şeýle-de Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň bir uly mümkinçiliklerini döredip bermeginiň esasynda şol durnukly ösüş maksatlarynyňam özüniň ýokary netijesini bermegi üçin ýaşlar hem işjeň çekilýär. Şol zatlar ýaşlaryň aňyna doly derejede ornaşdyrylyp, şol işler işjeň alyp gidilmegi üçin ýaşlar hem aýratyn orun tutýar. Şu ýerde diýjek bolýanym näme, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşi Ähli babatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýöriteleşdirilen edaralary bilen hyzmatdaşlygy ýola goýanda, şol işlere ýaşlary çekmekligem hiç wagt ünsden düşürenok. Sebäbi biziň dowamatymyz ýaşlar, biziň gelejegimiz ýaşlar, biliň Watanymyzyň gelejegi ýaşlaryň elinde. Onnoň şu ýerdäki bir şo sebitara geçirilen dabarada bir göz öňüne getirip görýäňde, şol ýerdäki jogapkär sekretaram, ýörite şol ýerdäki gurnaýjy wekillerem we şol sebitiň agzasy bolýan ýurtlardan baran zenan wekilleriňem hem çykyşlarynda, hem pikir alyşmalarynda, hemem berýän jogaplarynda bir göz öňünde tutulýan zatlaryň ählisi zenan bolup bir dünýä ýüzüni abadanlaşdyrmana, zenan bolup dünýäniň bir parahatçylygyny gazanmana we her bir ýerde dünýä inýän çaganyň özüniň hukuklaryna eýe bolmagyna, onuň bir howpsuzlygyny üpjün etmäne bagyşlanan şu dabara özüniň doly derejede maksadyna ýetdi. We onam öz ýanymyzdan türkmen wekiliýeti hökmünde şu şol ýerdäki gelnen netijeleri bir öz ýanymyzdan bellik edip alanymyzda şeýle bir öz içki gelýän netijäň bolýar-da, şonda biziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan ýurdumyzyň zenanlar babatda döredýän mümkinçilikleriniň. iň ýokary derejededigine bir göz ýetirdik. Ikinji bir tarapdanam, Milli Liderimiziň hem-de hormatly Prezidentimiziň bize mukaddes ündewleri bile berýän ine däp-dessurlarymyzy aýap saklamak, ýaşlarymyzy ata-baba ýol-ýörelgemize görälikde terbiýelemek we şonuň esasynda-da Gahryman Arkadagymyň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň kitaplarynyň mazmuny esasynda şularyň bir aňyýetini has-da kämilleşdirmek babatda alyp barýan ýol-ýörelgämiziň aňry ýany bile dogrudygyna göz ýetirdik. Aňry ýany bilen uly netijeler berýändigine we şoň miwesiniň esasynda-da biz özümizi türkmen bolup dünýä çykarýandygymyzy gördük. Sebäbi ine öňki gepleşiklerimizde-de Aýjemal şeýle bir gowy aýtgyny ýatladyň-da, Dagyň belentligini synlajak bolsaň uzakdan synla diýip. Asuda parahat Türkmenistan ýurdumyzyň beýikligini şolar ýaly alyslardaky bir patyşalyklarda, alyslarda geçirilýän sebitara maslahatlarda aňry ýanyna göz ýetirip bilýäň. Şonuň üçinem biz şeýle Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan ýurdunyň raýatdygyna, aýratynam şu ýurduň zenandygyna we şular ýalak bir ýurdumyzda ähli zenanlary edil bir öýe jemleýän, bir maşgala edip agzybirlige çagyrýan Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň bir Merkezi Geňeşiniň hem işjeň agzasy hökmünde, hem Geňeş agzasy hökmünde Şeýdip bir önümçilikden goşulýandygymyza, öz sesimizi goşup bilýändigimize ýürekden begenýäs. Sebäbi şolar ýaly iri halkara, sebitara maslahatlara zenan wekilleri uly ynam bildirip ugratmagyň özi, şolaryň gatnaşmagyna ähli mümkinçilikleri döretmegiň özi hem eýýäm uly netije. Şonuň üçin hem biz şular ýalak bir bildirilýän ynama jogap edip, ýene-de yhlasly zähmet çekeris. Asuda ülkämiziň her bir gününi bagt içinde ýaşaýan raýat hökmünde Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadag Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden hoşallyklarymyzy aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, zenanlaryň bähbidini araýan, zenanlaryň hukuklaryny goraýan, olaryň mümkinçiliklerini doly durmuşa geçirmek üçin edýän taýsyz tagallalarynyň we alyp barýan döwletli işleriniň elmydama rowaçlara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýän. Köp sag boluň. Ogulsabur mugallym beren gürrüňleriňiz üçin. Hemişe türkmen zenanlary asuda ýurdumyzyň bir hüwdüsini aýtsynlar. Goý türkmen zenanlary elmydama öz bala çagalaryny parahatlyk aýdymy bilen ulaltsynlar. Sizede alyp barýan işiňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Iň esasy zat biziň ýurdumyz parahat. Biziň Gahryman Arkadagymyz parahatlyk geljege iň mukaddes mirasdyr diýýär. Şol beýikligi biz geljekde-de gorap saklarys. Hemişe Gahryman Arkadagymyz hem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Sizi-de alyp barýan işiňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Sag boluň. Ynha mähriban adamlar, görşüňiz ýaly, biz şu günki gepleşigimizi Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşi bilen bilelikde taýýarladyk. Türkmen halkynyň Milli Lideri, beýik syýasatçy Gahryman Arkadagymyza hemem Gahryman Arkadagymyzyň beýik ýoluny döwletli dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Elmydama janlary sag bolsun, tutumly işleri rowaç bolsun. Türkmenistan döwletimiz geljekde-de bedew bady bilen öňe gitsin. Hemişelik Bitaraplyk toýumyzyň toýlanýan şu ýylynda, ýagny Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda-da ýurdumyzda elmydama hoş habarlar gelip dursun. Şeýle arzuwlar bilen mähriban ildeşler, biz şu günki gepleşigimizi geçirip gutarýas. Ýene ýaýlymda görüşýänçäk, hoş sag boluň! Tebigat biziň öýümiz. Öý tämiz bolsa, ömrüň uzalýar. Diýmek bize ýalňyşmak bolmaýar. BK Blue Aus 32 reagenti, dizel hereketlendirijileriniň çykarýan azot oksidini azaltmak üçin niýetlenen ýokary derejeli karbamid ergini bolup durýar. Bu ergin katalitik neýtralizatoryň içinden geçmezinden öň işlenen gazlaryň içine sepilýär. Şeýle goşundy azot turşusynyň gaz görnüşli azoda hem-de suw bugyna dargamagyna getirýär. Netijede, Hereketlendirijiden bölünip çykýan gazlar 90 göterime çenli zyýansyzlandyrylýar. BK Blue AUS 32 reagenti doly kepillikli dogry saýlaw. Awtoulagyňyzyň islendik howa temperaturasynda gurat işlemekligi üçin, şeýle-de poslamakdan goranmaklygy üçin iň möhüm gerekli zat näme? BK Blue antifrizi dünýä standartlarynyň sertifikatlaryny alan hem-de öz önümine kepil berýän ýeke-täk ýerli türkmen antifrizidir. Islendik ýeňil hem-de agyr awtoulagynyň gurat derejede motoryň işlemegini sazlar hem-de hiç haçan sizi ýolda goýmaz. Awtoulagyňyzyň kuwwatlygy BK Blue. Salam mähriban ildeşler! Ýurdumyzyň at-abraýyny arşa göterýän, halkymyzy bagtyýar durmuşda ýaşadýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-ýurt bähbitli işleriniň diňe rowaç almagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäris. Mähriban ildeşler, gepleşigimizi Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministriniň baş binasynda geçirilýän Ösüşlere beslenen parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat çäresinden söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Meniň söhbetdeşim, ýagny Aşgabat şäheriniň ýedinji saglyk öýüniň maşgala lukmany Aýsona Allaberenowa. Görşümiz ýaly, ynha, ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň içeri hem-de daşary syýasatyny, Watanyň ösüşlerini, ýeten belent sepgitlerini, şeýle-de pederlerimizden galan milli mirasymyzy, edep-terbiýäni, däp-dessurlarymyzy, şeýle-de gender deňliginiň esasynda 2021, 2025-nji ýyllar boýunça Hereketleriň milli meýilnamasy esasynda, elbetde, şu çäreler yzygiderli ýurdumyzyň dürli ministrliklerinde, edara-kärhanalarynda geçirilýär. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginde geçirilýän şu ajaýyp çäreden ine söhbetdeşlik arkaly siziň bilen dowam edýäs. Şu geçirilen çäräniň esasy maksady barada gürrüň etseňiz. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen biziň mähriban zenanlarymyza, kümüş saçly enelerimize, gelin-gyzlarymyza uly hormat-sarpa goýulýar. Bahar pasly gelýär welin, daş-töwerek bir heýjana gelip janlanyp, ýaşyl begrese beslenip, al-elwan güller bilen bezelýär. Ynha, şu bahar paslyny ýatlanyňda-da biziň zenanlarymyz göz öňüne gelýär. Sebäbi Bahar paslynyň gelmekligi bilen hem biziň zenanlarymyzyň baýramçylygy hem gelip ýetýär. Türkmenistan Diýarymyzda biziň zenanlarymyza uly hormat-sarpa goýmaklyk bilen durmuşyň ähli ugurlarynda, saglykda, medeniýetde, ylymda, bilimde, hatda ýokary döwlet işlerinde-de biziň zenanlarymyz zähmet çekýär. Zenanlarymyz haýsy ugurda zähmet çekse-de, olar öýe gelende ene, eýýäm Zenanlara öý-ojagyň agzybirligini saklamak, maşgalada çagany terbiýelemek, esasy öýüň biş-düşüne seredip, arassaçylygyna seretmeklik zenanyň paýyna düşýär. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň mejlisler zalynda Ösüşlere beslenen parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat çäresi geçirilip dur. Bu çärede-de çykyş edenlerem şu döwletimizde bize döredilýän giň mümkinçiliklere, zenanlara goýulýan hormat-sarpa barada giňden çykyş edenler uly buýsanç bilen gürrüň edýärler. Dünýäniň ähli zenanlary bilen bilelikde türkmen zenanlarynyň Halkara zenanlar gününiň bellenilýän dabaraly gününde Gahryman Arkadagymyzyň bizi şeýle gutlamaklygy hem-de şu öz aýdymy bilen onda-da gutlamaklygy biz zenanlaryň uly buýsanç bilen garşyladylar. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň zenanlara şeýle uly hormat goýmaklygy, uly sarpa goýmaklygy, tapawutlanyp işlän zenanlara şa sowgatlaryny gowşurylmaklygy, orden-medallaryň gowşurylmaklygy, sekiz we ondan köp çaga dogran zenanlarymyza medallaryň hem-de şa sowgatlarynyň berilmekligi, döwlet ýeňillikleriniň berilmekligi diýseň biziň zenanlarymyzyň başyny göge ýetirdi. Ynha, edep-terbiýe elbetde maşgaladan başlanýar. Maşgalada-da näme, esasy orun zenanlara berilýär. Zenanlaryň reproduktiw wezipelerine hem-de medeni-durmuş taýdan tapawutlylyklaryna baglylykda erkekler bilen deň hatarda ähli ugurlarda zähmet çekse-de, olaryň ýaşaýyş-durmuş şertleri birazjyk erkekleriňkiden tapawutlanýar. Sebäbi beýle diýildigi biziň zenanlarymyzyň hiç wagt hukuklary peseldilmeýär, gaýtam olara goldaw berilýär. Şu babatda ynha Biziň ata-babalarymyzdan gelýän däp-dessurlarymyza görä, biziň zenanlarymyza nesilden-nesile geçip gelýän biziň däp-dessurlarymyzda keşde çekmek, haly dokamak ýaly ýa-da jorap örmek, alaja örmek ýaly el işlerimiz nesilden-nesile geçip gelýär. Ýaşlary milli ruhda terbiýelemeklikde, elbetde, Gahryman Arkadagymyzyň käbesi Ogulabat ejäniň Döwlet muzeýindäki kürtesiniň, şeýle sünnälenip edilen kürtäniň, şeýle keşdeleriň çekilmekliginiň aňyrsynda irginsiz zähmet ýatyr. Keşde çekmek, haly dokamaklyk ýaly hünärler biziň türkmen zenanlarymyza eýýäm enesini gör-de gyzyny al, gyrasyny gör-de birini al diýilýär. Her bir terbiýe bermeklikde ene-atanyň özüne bagly bolup durýar. Sebäbi enäniň we atanyň maşgalada eden hereketlerini biziň çagalarymyz gaýtalaýar. Şonuň üçin hem ine şol eger-de ene el işleri bilen meşgul bolýan bolsa, onda şol öz nesline-de, gyzyna-da geçýär. Magtymguly atamyz diýýär, Dünýäň sözi meňzär duzsuz tagama, söz içinde gelin-gyz hem bolmasa diýýär. Raýatlarymyzyň saglygyny goramaklykda, zenanlarymyzyň sagdyn bolmaklygy, sagdyn eneden sagdyn çaganyň dünýä inmekligi üçin giň mümkinçilikleri döredýär. Ynha biz maşgala lukmany bolup zähmet çekýäs. Men Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň işjeň agzasy bolup, şolar bilen bilelikde ilatyň arasynda wagyz-nesihat işlerini geçirmekligi, çagany ene süýdi bilen iýmitlendirmekligi wagyz etmeklik, sebäbi ene bilen çaganyň arasyndaky mähirli gatnaşyklar şol maşgalanyň agzybir bolmaklygynda hem-ä çaganyň sagdyn ösmekliginde, sagdyn bolup ulalmaklygynda hem-de şol çaganyň geljekde bir şol maşgala mähirli bolmaklygynda hem-de Watanymyza bir iň gerekli watansöýüji, milli ruhda terbiýelen ýaşlaryň kemala gelmekliginde şu ene süýdi bilen iýmitlendirmekligiňem, enäniň şol çaga beren terbiýesinde elbetde şahsyýet, şahsyýetiň kemala gelmekliginde uly bir ähmiýeti bar. Ilatyň arasynda sagdyn durmuş ýörelgesini alyp barmaklyk barada, kadaly iýmitlenmek, bedenterbiýe, sport bilen meşgullanmak, zyýanly endiklerden daşda durmaklyk babatynda giňden ilatyň arasynda wagyz-nesihat işlerini geçirýär. Şeýlelikde hem biziň sagdyn jemgyýetimizi gurmaklykda, geljekki ýaşlarymyzyň ähli taraplaýyn kämil, ruhy we beden taýdan sagdyn bolup kemala gelmekleri üçin Bizem elimizden gelenini edip, ilatyň arasynda wagyz-nesihat işlerini geçirip durýas. Bize şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän, geljekki neslimiziň sagdyn bolmaklygy üçin, bagtyýar, asuda durmuşda ýaşamagymyz üçin, dynç almagymyz üçin, zähmet çekmegimiz üçin giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, alyp barýan il-ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli işleri rowaçlyklara beslensin. Sag boluň Aýsona lukman. Ilki bilen-ä şu şeýle baýramçylyklarda diýsegem ýalňyşmarys, çünki zenanlaryň baýramynyň bellenýän yzysüresinde milli bahar baýramyna garaşýas. Ine sebäbi, çünki tebigatyň janlanmagy bilen Biziň milli bahar baýramymyz giňden bellenilýär. Hut şu ýylyň özünde hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllygynyň belleniljek ýylynda bolsa şeýle baýramçylyklarda didarlaşmak nesip etsin! Işiňizden kemal tapyň! Sag boluň! Mähriban ildeşler, biz gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Meň söhbetdeşim Aşgabat şäheriniň dördünji saglyk öýüniň maşgala lukmany Ogulbibi Hojatowa. Ilki bilen-ä şu Zenanlara döredilýän mümkinçilikler üçin Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döwlet tarapyndan şeýle-de döredýän ähli mümkinçilikleri üçin zähmet çekmäge, has takygy bagtyýar durmuşda ýaşamaga döredýän mümkinçilikleri üçin sizi tüýs ýürekden gutlaýas. Çünki zenan hökmünde şeýle-de şeýle ajaýyp döwürde, döwletli döwranda ýaşaýanlygymyza begenýäs. Hemem şeýle buýsançly, ýagny has takygy şu günki gün Ösüşlere beslenen parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat işine gatnaşýaňyz çäresine, has takygy şu dabarada, ýagny zenanlara döredilen mümkinçilikler dogrusynda giňden gürrüň edildi. Ine, elbetde, şular dogrusynda gürrüň berseňiz hem. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Garaşsyzlyk ýyllary içinde türkmen zenanlaryna goýulýan hormat, sarpaň çägi ýok. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary bilen başlanan işler, peder ýoluny dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz, hormatly Prezidentimiz hem türkmen zenanlaryna goýulýan hormat, sarpaň çägi ýokdur. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary bilen başlanan peder ýoluny. dowam etýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz, hormatly Prezidentimiz hem türkmen zenanlaryna örän uly hormat we sarpa goýýar. Bu bolsa biziň durmuşymyzyň her günki gününde duýup ýaşaýarys. Sebäbi Garaşsyzlyk ýyllar içinde biz türkmen zenanlara zähmet çekmäge, döretmäge, esasanam ýaş nesilimiz bolan çaga terbiýesinde uly şertler we mümkinçilikler döredilendir. Sebäbi biziň ýurdumyzda gender syýasaty giňden hereket edýär. Şol gender syýasatyny baglanyşdyrsak hem zenan maşgalalar erkek adamlar bilen deň hatarda zähmet çekýärler hem-de deň hukuklydyrlar hemem kanun tarapyndan kepillendirilendir. Şo gender deňliginde alnyp barylýan syýasatda hem biziň zenanlarymyz erkek adamlaryň zähmet çekýän hünärlerine hem eýe bolup, zähmetde uly üstünlikleri gazanýarlar. Bul üstünlikleri hem biziň Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz şol zähmetlere uly döwlet derejesinde hormat we sarpa goýulýar. Ine, bu günki gün hem Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginde ýörite Ösüşlere beslenen parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Şol çäräniň dowamynda hem çykyş eden kärdeşlerimiz hem-de Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň professor-mugallymlary hem çykyş edip, lukman zenanlaryň zähmetine goýulýan hormaty, sarpa barada giňişleýin çykyş etdiler. Sebäbi lukman zenanlar biziň ýurdumyzda ilatymyzyň saglygyny goramakda örän uly işleri alyp barylýar hem-de lukman zenanlarymyz diňe bir öz hünärleri bilen tapawutlanman, eýsem-de, ýaş nesilimizi çaga terbiýesinde hem örän uly durmuşda işleri alyp barýarlar. Sebäbi biziň ösüp gelýän ýaş nesillerimiziň sagdyn bedenli, sagdyn ruhly, watansöýüji ýaşlar bolup, bilimli, gujurly ýaşlar bolup ýetişmekleri üçin enelerimiziň mährileri bilen terbiýelenýärler. Ine, şol hormatlaryň, sarpalaryň biri hem türkmen zenanlarynyň sekiz we ondan köp çagany dünýä indirip terbiýelän zenanlarymyza Ene mähri medalynyň gowşurylmagy hasam buýsandyrýar hem-de ähli şertleri bolan oňaýly jaýlar bilen üpjün edilýändigi diňe bir şo biziň türkmen zenanlarymyzyň buýsandyrman, eýsem-de ähli halkyň zenanlaryny hem buýsandyrýar diýsek ýalňyşmarys. Sebäbi biziň türkmen zenanlarymyz çaga terbiýesinde türkmeniň milli däp-dessurlary bilen baglanyşdyryp, ene-mamalarymyzdan gelýän nusgalyk işleri bilen baglanyşdyryp şo çaga terbiýesinde örän uly işleri alnyp barylýandyr. Raýatlarymyzyň saglygy barada örän uly işler alnyp barylýar. Bul hem, esasanam, şu durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginde alnyp barylýan işler bul örän ähmiýetli işler bolup durýar. Sebäbi Garaşsyzlyk ýyllary içinde biziň ilatymyza berilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň kämil bolmagy hem-de keselleriň öňüni alyş, bejeriş işleriniň wagtynda geçirmekligi bilen bagly bolup durýar. Ine, Sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn gelejek atly milli strategiýa 2022-nji, 2025-nji ýyllar aralykda şu milli strategiýa hereket edýär. Şol milli strategiýanyň meýilnamasy esasynda hem biziň zenanlarymyzyň sagdyn bedenli bolmaklary üçin, lukmanlaryň gözegçiliginde elmydama bolup, keselleriň öňüni alyş çärelerini wagtynda geçirip, sagdyn eneden sagdyn nesil dünýä inmek üçin alnyp barylýan döwlet syýasatynyň biri bolup durýar. Şonuň esasynda hem biziň dünýä inýän çagalarymyz sagdyn bedenli bolup. dogulýarlar hem-de gelejekde biziň geljegimiz bolan şol çagalar barada örän uly aladalar edilýär. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary bilen başlanan Saglyk Döwlet maksatnamasynyň çäginde hem alnyp barylýan işler sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kadadyr kanunlaryny durmuşa ornaşdyryp, sagdyn eneler barada alada edip, çagalarymyzyň saglygy barada alada edip, şu lukmanlar tarapyndan, esasanam, maşgala lukmançylyk ýörelgesinde zähmet çekýän maşgala lukmanlary, maşgala şepagat uýalary ilatyň arasynda wagyz-nesihat işleri geçirip, sagdyn durmuşyň ýörelgeleri, kanunlary barada giňişleýin gürrüňler geçirilýär hem-de lukmanlar tarapyndan bimöçber işler alnyp barylýar. Bul hem gelejekde biziň neslimiziň, genofondumyzyň sagdyn bolmaklygy üçin, sagdyn jemgyýeti kemala getirmeklik üçin alnyp barylýan döwlet derejesindäki işler bolup durýar. Biz lukmanlara ilatymyzyň saglygyny goramakda zähmet çekmäge, döretmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimize köp sagbolsun aýdýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, hormatly Prezidentimiziň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-ýurt bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli işleriniň elmydama rowaç almagyny arzuw edýärin. Size-de Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda alyp barjak işleriňizde, wagyz-nesihat işleriňizde üstünlik arzuw edýäs. Toýlarda, baýramlarda görüşeliň! Sag boluň. Men Aşgabat şäher saglygy goraýyş müdirliginiň sekizinji saglyk öýüniň maşgala lukmany Nurgözel Kömekowa. Baýramlar goşadan gelýän eziz Diýarymyzda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyz gülleýär, gül açýar, bedew bady bilen okgunly öňe barýar. Ine şeýle ajaýyp günleriň birinde Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagat ministrliginde Türkmenistanyň Zenanlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Türkmenistanyň Aşgabat şäher saglygy goraýyş müdirliginiň bilelikde geçirmeginde Ösüşlere beslenen parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly maslahata gatnaşýarys. Bu maslahata ähli pudaklarda zähmet çekýän zenanlaryň gatnaşmagy diýseň buýsandyryjy boldy. Bu maslahatda zenanlar özleriniň buýsançlary bilen özleriniň çekýän zähmetleri hakynda giňişleýin çykyş etdiler. Mähriban watandaşlar! Biziň ýurdumyz arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdunda biz bagtyýar zenanlar Watanymyzyň ösüşine özümiziň mynasyp goşandymyzy goşup zähmet çekýäris. Şeýle zähmet çekmäge giň mümkinçilikleri döredýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan içeri hem daşarky syýasatyna özümiziň mynasyp goşandymyzy goşup, yzygiderli ilat arasynda, edara-kärhanalarda sagdyn durmuş ýörelgesi dogrusynda wagyz-nesihat işlerini geçirýäris. Ine, bu çäre hem, esasanam, ýurdumyzda alnyp barylýan işler hakynda, ýurdumyzyň ösüşleri hakynda zenanlar buýsançly çykyş etdiler. Esasanam, ýurdumyzda 2021, 2025-nji ýylda kabul edilen gender deňligi hakynda has-da giňişleýin çykyşlar boldy. Biziň ýurdumyzda zenanlara aýratyn uly sarpa, hormat goýulýar. Mähriban watandaşlar, şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, bize ýaşamaga, işlemäge döreden giň mümkinçilikler üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza, hormatly Prezidentimize köp sagbolsun aýtýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Alyp barýan il-ýurt bähbitli, adamzat ähmiýetli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Mähriban ildeşler, biz gepleşigimizi Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň mejlisler zalynda geçirilýän Ösüşlere beslenen parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat çäresinden söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Meniň söhbetdeşim Halkara ýanyk şikeslerini bejeriş merkeziniň, has takygy bejeriş boýunça orunbasary Gültäç Annaýewa bilen dowam edýär. Ilki bilen-ä şul ýurdumyzda geçirilýän dabaraly çäreler, dabaralar barada, şeýle-de toý-baýramlarymyz hakynda, şeýle-de şu günki gün zenanlarymyza goýulýan. sylag, hormatyň beýikligi barada Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň zenanlara döredýän mümkinçilikleri barada gürrüň etseňiz. Ynha, bu gün hemmämize mälim bolşy ýaly, bahar paslynyň gelmegi, bir tebigata jan girmegi, onda-da bahar paslynyň ilkinji günlerinde Halkara zenanlar güni baýramçylygynyň bellenmegi bu eýýäm türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň türkmen zenanlaryna bolan hormat-sarpasyny aýdyň görmek bolýar. Bu bolsa Halkara zenanlar güni mynasybetli hormatly Prezidentimiziň ýaňy dünýä inen gyzjagaşlardan başlap, ak saçly enelerimize çenli pul sowgadynyň berilmegi, şol bir sanda sekiz we ondan köp çagaly enelere Ene mähri ordeniniň, Zenan kalby medallarynyň berilmegi, şeýle hem köp çagaly zenanlara ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlaryň sowgat berilmegi bu eýýäm biziň asuda, parahat ýurdumyzda adyndan belli bolşy ýaly, 2025-nji ýyly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegi we şol ýylyň dowam etýän wagtynda hem biziň türkmen zenanlarymyza hormat-sarpanyň goýulmagy aýdyň subutnamasyny görmek bolýar. Ynha, bu günki günde bolsa biziň ähli saglygy goraýyş işgärlerimiz, galyberse-de, saglygy goraýyş ulgamynda zähmet çekýän zenanlarymyzyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň baş binasynda Ösüşlere beslenen parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat çäresiniň geçirilmegi hem bu eýýäm zenanlara bolan hormat-sarpadan nyşan. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary bilen başlanyp häzirki taryhy döwürde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň zenanlara goýýan hormat-sarpasyny, bu bolsa türkmen zenanlary haýsy ulgama garamazdan ähli ulgamda türkmen zenanlarynyň zähmet çekmegi, şol bir sanda 2015-nji ýylda kabul edilen gender deňligi bu günki günde özüniň aýdyň miwesini berýär. O şol bir sanda erkek adamlar bilen zenan maşgalaryň deň hatarda zähmet çekmegi, şol bir sanda zenanyň gerdenine düşýän iň bir agyr ýüki Gahryman Arkadagymyz öz sözünde belläp geçýär-de, dünýä indiren perzendini terbiýelemeklik, şol bir wagtyň özünde ony durmuş ýoluna ugratmaklyk bu eýýäm zenanlaryň gerdenine göterýän agyr ýüki diýip aýtýar. Hakykatdanam çagany dünýä indirmek, ony edepli, ekramly edip kemala getirmek, gyz perzent bolsun, ogul perzent bolsun, oňa garamazdan olaryň her bir özüniň aýratyn terbiýesini alyp barmak, şol bir sanda durmuş ýoluna ugrukdyrmak, bilimli, Watana Geljekli nesil edip ýetişdirmek bu eýýäm zenan maşgalanyň maşgaladaky ornunyň aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Biziň saglygy goraýyş ulgamynda aglaba bölegi zenanlar bolmagy, bu saglygy goraýyş ulgamynyň haýsy bir ugruna garamazdan şol bir ugurda zenanlaryň zähmet çekmegi bu eýýäm zenanlara goýulýan hormat-sarpanyň, şol bir sanda gender deňliginiň häzirki döwürde biziň taryhy döwrümizde dowam etýändiginiň we zenanlara bolan hormat-sarpanyň aýdyň görmek bolýar. Kümüş saçly enelerimize, mähriban käbelerimize, gelin-gyzlarymyza uly hormat goýýan, arzuwlar içinde arzylaýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsun aýdýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan giň möçberli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, size-de jogapkärli, şeýle-de ynsanperwer işiňizde diňe üstünlikler hemra bolsun! Köp sag boluň! Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministriniň baş binasynda geçirilen, ýagny ösüşlere beslenen Parahat, asuda Watanyň buýsançly zenanlary atly wagyz-nesihat çäresini öz işini üstünlikli tamamlady. Bu çärede has takygy Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasaty, ýurdumyzyň ösüşleri, şeýle-de ýetilen sepgitler, has takygy 2021-nji, 2025-nji ýyllar üçin Hereketleriň Milli maksatnamasy, gender deňligi barada gürrüňler edildi. edildi. Şeýle-de, has takygy, lukmançylyk ulgamynda zähmet çekýän buýsançly lukman zenanlarymyzyň, ýagny söhbetdeşliklerini size ýetirdik. Şeýle ajaýyp döwletli döwranymyz üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, maksatly menzilleri dowamat dowam bolsun! Hoş sag boluň! Dünýä belli TCL kompaniýasy gündelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlaň, telewizorlaň, egin-eşik ýuwujy maşynlaň, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaň birnäçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. TCL. Mähriban ildeşler, Türkmen TV nokat gov tm saýty sanly hyzmatlary bir ýere jemledi. Wagtyňyzy tygşytlaň! Islendik ugurdaky sanly hyzmatlardan peýdalanmak isleseňiz, nol bäş 60 gysga belgisine 630 san belgisini sms ugratsaňyz, hyzmatlaryň sanawy eliňize gelip gowşar. Sanly hyzmatlar bilen durmuşyňyzy ýeňilleşdiriň! Essalawmaleýkim bize tomaşa edýän hormatly telewürjiler! Biz siziň her biriňize älem gowluklaryny arzuw edýäs. Ynsany söýmegiň, oňa hormat goýmagyň belent nusgalaryny görkezýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza gepleşigimiziň başynda köp-köp sagbolsun aýdýas. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Ýaz paslynyň ilkinji günleri bizi şeýle bir ajaýyp hoş habarlar gurşap alýar. Ine şu gün hemmämiz bilelikde Arkadag şäherinde ýerleşýän Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda jemlendik. Bu gün şu Arkadag şäheriniň ýeten üstünliklerine ýörite iň bir ösen döwletleriň biri hasaplanýan Hytaý Halk Respublikasynyň Hanžou Dianzi uniwersitetiniň Arkadag akylly şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakyndaky üstünlik şahadatnamasy bilen sylaglandy. Bu gün şu ajaýyp şahadatnama bilen sylaglanmagy bilen şu ähli Arkadag şäheriniň ýaşaýjylaryny tüýs ýürekden gutlaýas. Ine, şu waka-da uly bir toýa öwrüldi. Bu toý Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynyň ýörite mejlisler zalynda geçirilýär. Biz hem ine şu ýerik gelen ildeşlerimiziň ýürek buýsançlaryny häzir ýaýlym arkaly size ýetireris. Mähriban adamlar, hormatly teleürjiler, biz gepleşigimizi söhbetdeş arkaly dowam edýäs. Ýaz günleriniň ilkinji aýlary biziň her birimizi ýaz ýalak bir hoş habarlar besleýär. Biz her güni bir. täzelikler bilen, üstünlikler bilen, bir şanly wakalar bilen garşylaýarys. Ine, şu gün hem sebitde deňi-taýy bolmadyk Arkadag şäherinde ýene-de bir täze üstünlikleriň birine özümiz şaýat bolýarys. Şol pursatlaram şu gün ýaýlym arkaly size ýetirmek maksady bilen, ine, Arkadag şäheriniň iň bir gözel ýerlerine geldik. Men häzir bir gepleşigi söhbetdeşlik arkaly dowam etmegi makul bilýän. Meň häzirki söhbetdeşim Türkmenistan Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Arkadag şäher komitetiniň başlygy Arslan Täşliýew. Arslan, ine şu gün bir hemmämiz bilelikde Gahryman Arkadagymyzyň döredijilik eseri bolan Arkadag şäheriniň ýene-de bir üstünligini bir özümiz halkymyz bilen paýlaşýas. Biz öňem bilýäs Arkadag şäheriniň debitde deň-taýy bolmadyk şäherdigini, hem ekologiýa taýdan dünýä jemgyýetçiliginde, dünýäde bir adamzada bir bir mümkinçilik döredilen ýer bar bolsa, Arkadag şäherem şol ýerler bilen bäsleşip bilmäge ukyply, umuman ähli oňaýlyklary bir özünde jemleýän şäher. Ine şu günem bir bir Hytaý Halk Respublikasynyň ýörite ýokary okuw jaýynyň, ýagny uniwersitetiniň adyndan Arkadag akylly şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakynda üstünlik şahadatnamasy bilen bir sylaglamak dabarasy dowam edýär. Ine sizem şo dabara gatnaşdyňyz, bir özüňizde galdyran täsirler hakynda bir aýdyp berseňiz. Elbetde Çary, häzirki wagtda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda bir sebitde deňi-taýy bolmadyk akylly şäher Arkadag şäheri kemala geldi. Bu şäher, elbetde, sanlyja ýylyň içinde kemala gelmegine garamazdan, häzirki wagtda halkara baýraklaryna yzygiderli mynasyp bolýar. Häzirki wagta çenli otuzdan gowrak halkara güwänamalarynadyr sertifikatlaryna mynasyp bolan Arkadag şäherine bu günki gün hem Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýene-de bir ajaýyp baýraga mynasyp bolýar. Bu bolsa, elbetde, düzümine nämäni alýar? Düzümine ekologiýa, arassaçylygy alýar. Bu bolsa, elbetde, Gahryman Arkadagymyzyň öňe süren beýik başlangyçlary ekologiýa syýasaty bolup durýar. Ekologiýa bir ýurdumyzyň ekologiýa abadançylygyny üpjün etmek bilen baglanyşykly uly işler amala aşyrylýar. Arkadag şäheri hem arassalygy, gözelligi, tämizligi, ýaşyl ekologiýany özünde jemläp, şular ýaly halkara baýraklara yzygiderli mynasyp bolýan Hytaý Halk Respublikasynyň Hançžou dizaýn uniwersitetiniň Arkadag akylly şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakynda üstünlik şahadatnamasynyň gowşurylyş dabarasy geçirildi. Şu dabarada bolsa kemine Bärde birnäçe ýokary okuw mekdepleriniň ýolbaşçylary, talyp ýaşlar, bilim edaralary, umuman, Arkadag şäheriniň zähmetkeşleri, ýaşaýjylary gatnaşdy. Şeýle hem daşary ýurtdan birnäçe wekiller, ýurdumyzdaky ilçihanalaryň wekilleri gatnaşdy. Bular buýsançly belläp geçdiler. Arkadag şäheri bir birnäçe amatlyklary özünde jemlemek bilen çäklenmän, ekologiýa has-da uly üns berýändigini, bul hakykatdan hem şeýle. Ýaňy-ýakynda Hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Şonda bolsa hem ýurdumyz boýunça ekilmeli baglary, saýaly, miweli baglary kesgitledi. Şolaryň içinde bolsa hem ine Arkadag şäherine ýazky we güýzki bag ekilişige on müň sany bagyň ekilmelidigini belläp geçdi. Muny bolsa ine ýazky paslynda 5000 sanyny, güýz bag ekilişikde bolsa hem 5000 sanyny ekmeklik meýilleşdirilýär. Mundan başga-da bolsa hem bärde abadanlaşdyryş işleri geçirilýär. Şeýle hem ine, ýaňy-ýakynda Türkmenistan döwletimizde Arkadag şäheri, Aşgabat şäheri, şeýle hem ýurdumyzyň tokaý hojalygy we başga-da birnäçe toparlardan bir topar düzüldi. Şol topar bolsa hem Saud Arabystana ýörite şo taýdaky ýetişdirilýän baglary öwrenmäne hem-de ylmy taýdan gyzyklanmana öwrenmäne gitdiler. Elbetde, bu bolsa şo taýynyň baglaryny hem ýurdumyzyň howa şertlerine laýyklykda ekmek we uýgunlaşdyrmak bilen baglanyşykly işler amala aşyrylýar. Bu bolsa, elbetde, ýaňky Arkadag şäherine berlen halkara baýragyň ýene-de yzynyň güri boljakdygyny biz ikirjiňlenmän aýtmana mümkinçilik döredýär. Arslan, hakykatdanam muna şu wagt dünýäde ekologiýa, ýaňky suw meselesi iň bir bir orta atylýan meseleleriň biride. Ýurdumyzam, Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzam şuny halkara giňişliginde hasam dabaralandyrmak maksady bilen dünýä jemgyýetçiligine, umuman, abraýly guramalaryň münberinde şu boýunça birnäçe teklipleri öňe sürdi. Şol teklipler hem bu günki gün şu dünýäde gollanýar. Umuman, ýurdumyz sözi oňlanýan, eden işi gollanýan döwlet hökmünde şu wagt hasam at-abraýyny. ýokarlandyrýar. Indi biziň ýurdumyz bilen şu halkara hyzmatdaşlygyny, şu ekologiýa meselesi boýunça bir özara gatnaşygy ýola goýmaklygy özüne mertebe bilýän döwletler bar. Bu-da biziň her birimizi mertebelendirýär. Bu-da gönden-göni Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň yhlasy. Şu işleriňem ählisinde gönden-göni adamzadyň bähbidi bar. Geljegiň bähbidi bar, esasanam ýaş nesliň bähbidi bar. Ekologiýany goramak diýmek gönden-göni jemgyýeti sagdyn saklamak, halky sagdyn saklamak diýen bir düşünje bir bir öz-özünden düşnükli. Ýurdumyz halkara baýraklaryna, güwänamalaryna yzygiderli mynasyp bolýandygyny aýdyp geçdik. Mundan başga-da bolsa hem Türkmenistan döwletimiz dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlyk saklap, dost-doganlyk gatnaşyklaryny, söwda-ykdysady gatnaşyklaryny barha ýokarlandyrýar. Şeýle hem şonuň bilen bir hatarda Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hem Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara abraýly guramalarynyň beýik münberinde çykyş edende her bir meselede jikme-jik özüniň öňdengörüjilikli we bütin adamzat bähbitli teklibini öňe sürýär. Ine, şolaryň hatarynda, mysal üçin, bütin ýurdy, dünýäni dost-doganlyga çagyrmak, hoşniýetli gatnaşyga çagyrmak, ýa bolmasa-da nim beýleki global meseleler, ýagny belläp geçdiňiz, suw meselesi bolsun, ýa howanyň üýtgemegi bolsun, şo meselelerde, elbetde, Gahryman Arkadagymyzyň teklipleri, hormatly Prezidentimiziň öňdengörüjilikli teklipleri esasynda bütin dünýä goldaýar. Sebäbi howanyň arassalygy boýunça ekologiýa syýasatyny üpjün etmek bilen baglanyşykly teklipleriň öňe sürülmegi, şeýle hem Araly halas etmek boýunça ýörite gazna döretmek, şeýle hem onuň düzümine birnäçe ugurlary almagy, mundan başga-da howa bilen baglanyşykly alnyp barylmagy. Bularyň ählisini bolsa Türkmenistan döwletimiz üstünlikli nusgalyk işleri amala aşyrýandygyny, hemme döwletlere-de şonuň bir durmuşa geçmegine ýardam bermegini, elbetde, Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz her bir çykyşlarynda belläp geçýärler. Elbetde, türkmen halkynyň her bir güni toýdur baýramlara, şanly senelere beslenýände, bu ýyl bolsa 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip biragyzdan kabul edildi. Bul bolsa, elbetde, hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýuna uly zähmet üstünlikleri bilen barylýandygyny ýene-de bir gezek subut edýär. Ýurdumyzyň halkara abraýyny belende göterýän, şeýle hem yzygiderli halkara baýraklaryna mynasyp bolýan Türkmenistan döwletimiz, esasanam Arkadag şäherimize şular ýaly halkara baýraklaryň höwrüniň köp bolmagyny, dowamatynyň dowam bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem tüýs ýürekden sagbolsun aýdýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Tutýan beýik işleri, döwletli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Arslan köp sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şul işler hakykatdan hem dünýä giňişliginde bir aýdylmaly işler. Sebäbi şul işleriň gönden göni aňyrsynda jemgyýetimiziň halkymyzyň bähbidi bar. Her bir adam bu günki gün ekologiýa daşky gurşawa diýseň aýawly çemeleşmeli. Şul işlerem telekeçileriň arasynda hususyýetçileriň arasynda bolup şolara düşündirmekde wagyz nesihat işleriňizi size-de Üstünlik arzuw edýäs. Sag boluň. Köp sag boluň. Bu günki gün ýurdumyz, ata Watanymyz Türkmenistan dünýä giňişliginiň nazaryny özüne çekýär. Ykdysady taýdan şeýle bir ösen sanly ulgam tarapdan alamyzda dünýäni haýrana goýýan Hytaý Halk Respublikasynyň Hançžou Dianzi uniwersitetiniň Arkadag akylly şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakynda üstünlik şahadatnamasy bilen sylaglanmagy bu günki gün bir uly dabara öwrüldi. Bizem Arkadag şäheriniň bilim işgärleri bilen häzir gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Özüňiz bilen tanyşdyrsaňyz. Men Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynyň kitaphanasynyň bölüm müdiri Aýjemal Baýramowa. Ine, şu gün Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň her bir güni toý-baýramlara, şatlykly wakalara beslenýär. Ine, bu günem biziň ine, hemmämize mälim bolşy ýaly, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň bir sungat eseri hasaplanýan Arkadag şäheriniň bu günki günde bir at-abraýy, at-owazasy dünýä ýaň salýar. Her bir şu ýaşaýyş jaýlary bolsun, okuw binalary bolsun, şu Arkadag şäherinde bir ähli amatlyklary bolan bir edara binalar, ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmagy, esasan ine şu türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň bir sungat eseri hasaplanýan biziň Arkadag şäherimiz bu günki günde bir özüniň gözelligi, özüniň ähli tarapdan amatlyklary bilen dünýä ülňülerine laýyk gelýän ähli binalary bilen bu günki günde dünýäniň jahankeşdelerini özüne çekýär. Her bir şu ýerde ýaşaýan, işleýän. raýatlaryň bir ýüreginde şu şähere bolan söýgi diňe bir ýa işleýän ýa ýaşaýan däl, bu günki günde türkmen halkynyň bir ýüreginde şu şähere bolan söýgi has hem möwç alýar, has hem joşýar. Sebäbi biz bilýäris her bir ösýän ýurtda şunuň ýaly täze şäherler, täze binalar gurup bolýar. Bulam diňe bir bilimiň ösýän ýerinde, bilimiň öňe gidýän ýerinde, dünýäniň ähli bir ösen tehnologiýalary bilen üpjün edilen, şeýle ähli amatlyklary bolan dünýäde bir özüniň akylly şäher konsepsiýasy bilen bu günki günde tanalýan Arkadag şäherine bir gurlup ulanmaga berilmegi, esasan hem biziň ýurdumyzyň bir ösýändigini, özgerýändigini görkezýär. Ine, biz bilýäs, şu Arkadag şäheriniň bir açylyp ulanmaga berilmegine bir köp wagt geçmändigine garamazdan, Arkadag şäherimiz dünýäniň bir birnäçe sergilerine, dünýä halkara derejesindäki sergilere gatnaşanlarynda-da şol ýerde birnäçe sertifikatlara, birnäçe bir sylagly orunlara ýene-de şonuň ýaly bir sylaglara eýe bolmagy, şeýle-de şu akylly şäher konsepsiýasy bilen bu günki günde bir dünýädäki akylly şäherleriň içinden saýlanýandygy baradaky birnäçe atlary almagy, munuň özi şu şäheriň bir bu günki günde dünýäni özüne çekýändigini, dünýäni gyzyklandyrýandygyny has açyk görkezýär. Esasan hem ine şu gün biz ýene bir şunuň ýaly şatlykly wakanyň bu günki günde bir janly şaýady bolup otyrys, şuňa gatnaşyp otyrys. Esasan hem ine Hytaý Halk Respublikasynyň Hançžou Dianzi uniwersitetiniň Arkadag akylly şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakyndaky üstünlik şahadatnamasy bilen sylaglanmak dabarasynyň şu günki günde Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda bir uly dabara, şowhun bilen geçirilmegi, esasan hem, ine, görýänsiňiz, soňky ýyllarda ýaňam belläp geçdik, şu biziň Arkadag şäherimiziň bir ähli taraplaýyn, esasan hem biziň bu günki günde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir ekologiýa syýasatyny bir üstünlikli durmuşa geçirilýändigini, diňe bir ynsanlara ýaşaýyş durmuşynyň bir oňatlygyny üpjün etmän, şolaryň ekologiýa taýdan arassa bir bolmagy, esasanam ynsanyň bir ähli taraplaýyn sagdyn bolmagy üçin üns berilýändigini, esasy ekologiýa arassaçylygynyň şu günki günde ekologiýa syýasatynyň hasam dabaralanýandygyny görkezýär. Şu Arkadag şäherinde ekologiýa arassaçylygy Esasanam her bir edara binalarda, şonuň ýaly ýaşaýyş jaýlarynda-da ähli bir amatlyklar bilen üpjün edilen. Her bir seýilgählere baranyňda-da şol ýerdäki bir goýlan, esasanam Arkadag şäherindäki bir ösen sanly ulgam tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy diňe bir edara-kärhanalarda däl, eýýäm ýaşaýyş jaýlarynda-da ähli akylly öý hyzmatlarynyň goýulmagy, bunuňam özi eýýäm şu bir ekologiýa taýdanam arassaçylygy üpjün etmek, şeýle-de ýaşaýjylara bir ähli ugurlar boýunça ýeňillikleri döretmekde-de ähli mümkinçilikleriň döredilendigini görmek bolýar. Sebäbi türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň başlangyjyndan bir öňdengörüjilikli syýasatyndan özüniň bir her bir taslamalara ünüs berip, şony gelip görüp durup, özüniň bir döwletli maslahatyny berip durmagy şu şäheriň şeýle ähli tarapdan amatlygy bolmagy, şeýle-de ekologiýa taýdan hasam arassa bolmagy üçin bir ähli mümkinçilikleriň döredilmegi baradaky maslahatlary bu günki günde amala aşyrylýar. Ine, esasanam bu günki günde şu hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan bir döwletli dowam etdirilýär. Ähli ýaşaýan, işleýän hünärmenlere ähli mümkinçilikleri bolan şeýle ajaýyp binalary, ajaýyp şäheri gurup ulanmaga beren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýarys. Goý, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli alyp barýan tutumly işleri rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň, bizem size işiňizde uly üstünlik arzuw edýäs. Biz gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Meniň häzirki söhbetdeşim Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynyň mugallymy Daýanç Reýimow. Daýanç mugallym muna şu gün hemmämiz bilelikde bir uly dabara gatnaşýas, ýagny Hytaý Halk Respublikasynyň Hançžou Dianzi uniwersitetiniň Arkadag akylly şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakynda üstünlik şahadatnamasy bilen sylaglanmagy, ine, bu gün biziň her bir hemmämizi bir gowy ýere jemledi. Hoş habaryň bir. bir paýlaşylýan ýerine jemledi. Ine, bizem ine şul hoş habary halkymyza ýetirmek maksady bilen ine şu ýerlere geldik. Ine, siz hasam ine şu atçylyk ugrunda talyplara bilim berýäňiz. Ine şu dabara hakynda bir işleriňiz hakynda aýdyp berseňiz. Köp sag bol, hakykatdan hem dogry belläp geçdiň. Ilki bilen näme, ata-babalarymyzdan şeýle gelýän bir asylly nakyl bar, At agynan ýerde toý bolar diýýär. Bu günki gün atyň agynan ýeri bolan şu ajaýyp toprakda, Köpetdagyň ajaýyp eteginde, akylly şäher Arkadag şäheriniň ýene-de bir gezek halkara abraýyň dünýä dolýandygyna ählijämiz janly şaýady bolduk. Şu ajaýyp toýa özümizem gatnaşýas. Sebäbi, ine, Arkadag şäherimiz Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň mähir-yhlasyndan bina edilen, binagärlik ussatlygyndan döredilen ajaýyp şäher Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hut özüniň şa gadamynyň düşmegi netijesinde açylan ajaýyp şäherimiz bu gün dünýä ýüzüni özüniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen, akyllylygy bilen haýrana galdyrýar. Ine, bu günki gün ýene-de bir gezek şonuň bir dabaraly şaýadynyň bolmagy, halkara şahadatnamalarynyň gowşurylmagy, ýagny Hytaý Halk Respublikasynyň Hanžou Dianzi uniwersitetiniň Arkadag şäheri ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy üçin üstünlik şahadatnamasynyň ine biziň Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýamyzda gowşurylyş dabarasy bir uly joşgun bilen, uly ruhubelentlik bilen geçirilýär. Şu ajaýyp dabaranyň bir ýaz paslynyň bir bir buşlukçysy bolup gelmegi, ine bir tebigata jana girmegi bilen Arkadag şäherimizem bir diýseň gözelleşýär häzirki wagtda. Köpetdagyň ajaýyp eteginde ýerleşýän ahalteke bedewiniň dörän ýeri bolan şu ajaýyp toprakda ýerleşmeginiň özboluşly manysy bar, özboluşly bir aýratynlygy bar. Çünki Gahryman Arkadagymyz hut özi biziň milliligimize hormat goýýar, biziň ahalteke bedewlerimize hormat goýýar. Biziň Arkadag şäherimizi bir ýüreginden bir syzylyp çykan bir binagärlik ussatlygy bilen bu günki gün Arkadag şäherimiz bütin dünýä ýüzüni haýrana galdyrýar. Bu geçirilýän dabarada bir ýokary wekilçilikli edaralaryň, daşary ýurt ilçileriniň gatnaşmagynda, bir ýokary guramalarynyň ýolbaşçylarynyň, biziň professor mugallymlarymyzyň, bagtyýar talyp ýaşlarymyzyň, dürli habar beriş serişdeleriniň, umuman aýdylanda şu ýere gatnaşýan her bir raýatlaryň ýüreginde Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza bolan çäksiz söýgini duýmak bolýar. Sebäbi ine, olaryň bir ýerine ýetirýän bir ajaýyp alkyş sözlerinden, ýerine ýetirýän çykyşlaryndan hem görnüşi ýaly, bu günki gün binýady berkden tutulan Berkarar döwletiň täze eýýamyň Galkynyşy döwründe türkmen taryhynyň ýene-de bir türkmen taryhyna ýene-de bir ajaýyp sahypalarynyň ýazylýan pursatynda hakykatdan hem ählimiziň şu ajaýyp pursatlara janly şaýadymyz bolmakdan belent bagt borç ýok bolsa gerek. Men hem şu ajaýyp pursatda bir mugallym ýüregimizden, tüýs ýüregimizden Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan şeýle ajaýyp işlerine, Arkadag şäherimiziň halkara abraýyny hasam belende götermekde alyp barýan bir ägirt uly döwletli işleri üçin köp-köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Biz, ýaş mugallymlar, ähli bilim işgärleri geljekde Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, talyp ýaşlarymyzy ylymly-bilimli, giň dünýägaraýyşly, ösen sanly tehnologiýalardan kämil baş çykarýan ýaşlar edip ýetişdirmekde gujur-gaýratymyzy gaýgyrmajakdygymyza ynandyrýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň elmydama janlary sag bolsun, Ömürleri uzak bolsun, tutýan belent maksatly dünýä ähmiýetli işleri elmydama rowaçlyklara beslensin, Arkadag şäherimiziňem halkara abraýy mundan hem beýläk arşa galsyn. Köp sag boluň Daýanç mugallym sizede işiňizde üstünlik arzuw edýäris. Şul işleri, şul belent ýetilen sepgitleri talyp ýaşlaryň arasynda wagyz etmekde sizede üstünlik arzuw edýäris. Sag boluň söhbetdeşler. Watanymyz belent başlangyçlary bilen, öňdengörüjilikli syýasaty bilen barha öňe ilerleýär. Biz şul aýdan sözümize gündelik durmuşymyzda özümiz gözli şaýady bolýarys. Bir Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň özi başlandan bäri biziň her bir günümiz uly bir hoş habarlara, taryhy wakalara beslenýär. Ine şu gün özümizem Ýaz paslynyň ilkinji günleri bir uly waka şaýat bolduk, ýagny Hytaý Halk Respublikasynyň Hanžou Dianzi uniwersitetiniň Arkadag akylly şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakynda üstünlik şahadatnamasy gowşuryldy. Bu dabara-da bu gün Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda uly toýa öwrüldi. Şu mynasybetli maslahat geçirilýär, aýdym-sazly. Ine, bizem şu maslahata gatnaşýan Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynyň Mugallymy Nowruz Myratdurdyýew bilen söhbetdeş bolýas. Nowruz mugallym, ine, hakykatdan hem özümiz bir uly toýa, uly bir maslahata gatnaşýas. Ine, şu maslahat başlamaka myhmanlara ýörite şu Arkadag şäheriniň ýeten üstünlikleri hakynda. ýörite sergi gurnalyp, şu maslahata gatnaşýanlaryň bir ünsüni çekdi. Şu özümiz indi sergi zalynda söhbetdeşlik geçirýäs. Ine, bu günki üstünlik hakykatdan hem her birimizi begendirýär. Hytaý Halk Respublikasy diýlende, şeýle bir ähli taraplaýyn ösen bir akylly şäher göz öňüňe gelýär. Şol ýerde ýokary okuw jaýynyň bir uly sylagyna mynasyp bolmak bu diýseň uly dereje. Sebäbi ösen döwletde hemişe ösen işlere garalýar. Ine hakyky ösen işleriň hem ine şu gün özümiz hem gözli şaýady bolduk dünýädäki ykrarnamasyna hemmämiz bilelikde bir şaýat bolduk. Şular hakynda bir söhbetdeş bolaly. Hemmämiziň bilşimiz ýaly, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň ilkinji günlerinde biziň Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň Monako knýazlygynyň Monte-Karlodaky 47-nji halkara sirk sungaty festiwalynda bir baş baýraga mynasyp bolup, şeýle hoş habar bilen dolanyp gelmeklerinde biziň behişdi, ýagny ahalteke atlary parahatçylygyň ilçileri diýip hasaplanylýan behişdi bedewlerimiz bilen özleriniň bir şan-şöhratyny, dünýädäki abraýyny has-da belende galdyryp geldiler we şeýle şanly wakanyň yzysüresinde bahar paslynyň gün ilkinji günlerinde, Halkara Nowruz gününe golaýlap gelýärkäk, on üçünji mart gününe, ine bu gün Arkadag şäheriniň ýaşaýjylarynyň, Arkadag şäheriniň zähmetsöýer işgärleri üçin ýatdan çykmajak taryhy sene bolan on üçünji mart gününde Hytaý Halk Respublikasynyň bir abraýly ýokary okuw mekdebi bolan Hanžao Juanzi uniwersitetiniň, ýagny akylly şäher konsepsiýasy esasynda bina edilen Arkadag şäheriniň ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýandygy hakynda şahadatnama biziň Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýamyzda gowşurylyş dabarasy hem-de Arkadag şäheriniň sergisi geçirilýär. Ine, biziň hemmämiziň bilşimiz ýaly, 2024-nji ýyl bolan Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda, şeýle hem 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda bize Arkadag şäheriniň sebitde bir deňi-taýy bolmadyk akylly şäher hasaplanylýan hem-de munuň bir aýratyn şäher hasaplanýandygy hakynda birnäçe bize bir subut edýän şahadatnama gelip gowuşdy. Arkadag şäherinde bilim edaralarynyň, seýilgähleriň, saglygy goraýyş edaralarynyň, jemgyýetçilik binalaryň bina edilip, olaryň özüniň arassalygy bilen, Köpetdagyň eteginde etekleýän şäheriň bir arassa howasy bilen tapawutlanýan Arkadag şäherimiziň ekologiýa taýdan arassalygy halkara derejesinde ykrar edilmegi biz professor-mugallymlaryň, Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda bilim alýan talyplaryň başyny göge direýär. Şeýle bizi buýsandyrýan, şeýle bir bizi şatlandyrýan habarlaryň gelip gowuşmagy esasynda ine biziň bu günki dabaraly çärämiz toýlara bulaşyp geçirilýär. Bizi buýsandyrýan habarlaryň höwri mundan-da has köp bolsun! Bize şeýle ajaýyp şäherde, akylly şäher konsepsiýasy esasynda gurulan, ekologiýa taýdan arassa şäherde ýaşamaga, zähmet çekmäge, talyp ýaşlara ýokary derejede bilim bermäge döredip berilýän şertler üçin türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza, şeýle hem hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza çäksiz sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň! Köp sag boluň! Bizem gepleşigimiziň soňunda bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsun aýdýas. Arkadag şäheriniň dünýädäki at-abraýy hasam belent derejelere ýetsin, şular ýaly üstünlikleriň, şahadatnamalaryň höwri köp bolsun! Şeýle ýagşy arzuwlar bilen şu günki gepleşigimizi jemleýäs. Şeýle şertleri döreden türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýas. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Tebigat biziň öýümiz. Öý tämiz bolsa, ömrüň uzalýar. Diýmek bize ýalňyşmak bolmaýar. BK Blue Aus 32 reagenti, dizel hereketlendirijileriniň çykarýan azot oksidini azaltmak üçin niýetlenen ýokary derejeli karbamid ergini bolup durýar. Bu ergin katalitik neýtralizatoryň içinden geçmezinden öň işlenen gazlaryň içine sepilýär. Şeýle goşundy azot turşusynyň gaz görnüşli azoda hem-de suw buguna dargamagyna getirýär. Netijede, hereketlendirijiden bölünip çykýan gazlar 90 göterime çenli zyýansyzlandyrylýar. BK Blue Aus 32 reagenti doly kepillikli dogry saýlaw. Awtoulagyňyzyň islendik howa temperaturasynda gurat işlemekligi üçin, şeýle-de poslamakdan goranmaklygy üçin iň möhüm gerekli zat näme? BK Blue antifrizi dünýä standartlarynyň sertifikatlaryny alan hem-de öz önümine kepil berýän ýeke-täk ýerli türkmen antifrizidir. Islendik ýeňil hem-de agyr awtoulagynyň gurat derejede motorynyň işlemegini sazlar hem-de hiç haçan sizi ýolda goýmaz. Awtoulagyňyzyň kuwwatlygy BK Blue. Hormatly adamlar! Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň Döwlet energiýa gözegçilik kärhanasy ýurdumyzda sarp edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdençsiz üpjün etmek hem-de elektrik energiýasyny howpsuz ulanmak maksady bilen ýerine ýetirmeli talaplary size ýatladýar. Birbada köp sanly elektrik enjamlaryň bir nokada birikdirilmegi, simleriň gyzmagy we olaryň eremegi howply ýagdaýlaryň ýüze çykmagyna getirip biler. Elektrik nokatlaryna diňe kärhanalarda öndürilen elektrik enjamlary birikdirilmelidir. Elektrik geçiriji simleri birikdirilende ýörite gysgyçlar bilen birikdirmeli. Tow usully birikdirmek gadagan. Çagalaryň howpsuzlygyny goramaklyk üçin elektrik nokatlaryny gorag gapaklary bilen ýapmaly. Ulanyljak awtomatiki öçürijiler elektrik geçiriji simleriň kese-kesegini birikdirilen ýüküne görä saýlanylmaly. Bulary elektrik howpsuzlyk boýunça ýörite bilim derejesi bolan hünärmenler tarapyndan ýerine ýetirilmeli. Ýaşaýyş jaýlarynda we edara-kärhanalarynda oturdylan paýlaýjy gutularyna golaýlaşmaly däl. Eger-de olarda degişli işleri geçirmeklik zerurlygy dörese, onda Aşgabat şäheriniň we welaýat önümçilik birleşikleriniň aşakdaky görkezilen telefon belgilerine habar bermeli. Paýlaýjy gutulardan, howa elektrik geçiriji sütünlerinden we transformator beketlerinden özbaşdak tok geçirijileri çekmek gadagan. Munuň üçin degişli edaralara ýüz tutmaly. Näsaz bolan öçürijileri, elektrik nokatlaryny, özbaşdak ýasalan enjamlary we gorag örtügine zeper ýeten elektrik geçiriji simleri ulanmak gadagan. Elektrik peçlerini ulanyňyzda ýanynda gaýry zat goýmaly däl. Şeýle hem birbada başga elektrik enjamlaryny birlikde birikdirmeli däl. Ýokary woltly elektrik geçirijileriň aşagynda mal ýataklaryny gurmak, gurluşyk işlerini geçirmek hem-de çig mallary goýmak, sport we oýun meýdançalaryny gurnamak gadagan. Öýden ýa-da iş ýeriňizden gideniňizde ähli elektrik enjamlaryny öçürip gitmeli. Transformator beketleriniň daş-töwereginde awtoulaglary goýmak gadagan. Transformator beketleriniň daş-töwereginde göçme çadyrlary gurnamak we elektrik enjamlaryny elektrik ulgamyna özbaşdak birikdirmek gadagan. Daşky yşyklandyryjy çyralary öçürijisiz göni birikdirip, gündiz wagty ýakyp goýup bisarpa ulanmak gadagan. Elektrik kebşirleýji enjamlary öý hojalygynda işledilende döwlet elektrik ulgamyna özbaşdak rugsatsyz birikdirmek gadagan. Hormatly adamlar, çagalaryňyzyň howpsuzlygy hem size degişlidigini ýatladýas. Mähriban ildeşler! Mukaddes Oraza aýy mynasybetli Çynar Mebel uly arzanlaşyk yglan edip, 5000 manatdan ýokary söwda eden müşderileriň ählisine dürli gymmat bahaly sowgatlary taýýarlady. Naýbaşy sowgat hökmünde bolsa ýatak otagy üçin garnitur berler. Şeýle-de bu ajaýyp mebelleri siz alty aýlyk garaşaryna hem alyp bilersiňiz. Sowgatlar sanly ulgamyň üsti bilen bije çekilmegiň esasynda saýlanar. Telefon belgilerimiz, 46 81 93 861 50 77 79. Mähriban çagalar, sowgatly bijä gatnaşyp, smart watch utasyňyz gelýärmi? Türkmen kitap dükanlaryndan 50 manatlyk söwda edip, ýörite sms kod alyň. Kitap dükanlarynyň salgysyny almak üçin nol bäş 30 gysga belgisine kitap sözüni ýazyp ugratsaňyz, size kitap dükanlarynyň salgysy gelip gowşar. Sowgatly bije çekilişigi Türkmen TV nokat gov tm saýty arkaly onlaýn görnüşinde çekilip, siziň üçin Körpeler gepleşiginde görkeziler. Essalawmaleýkim hormatly adamlar siziň ähliňiziň agzybir ojaklaryňyzda rysgal berekediň baky bagtyýarlygyň ýaran bolmagyny, bizi eşretli hem bagtyýar durmuşda ýaşadýan Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň mundan beýläk hem rowaç almagyny arzuw edip, syýasy gepleşigimiziň nobatdaky sanyna başlaýarys. Biziň şu günki syýasy gepleşigimizde çykyş etjek myhmanlar bilen sizi tanyş edeýin. Meniň gapdalymda Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolanyş institutynyň bank iş kafedrasynyň professory Baýram Taýharowiç. Baýram mugallym gapdalynda Türkmen-türk paýdarlar täjirçilik bankynyň maliýe monitoring bölüminiň müdiri Kakalyýew Begmyrat. Begmyradyň gapdalynda Ýigit hojalyk jemgyýetiniň hil gözegçilik bölüminiň müdiriniň orunbasary Pälwanow Şyhmyrat. Şyhmyradyň gapdalynda Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň ýanyndaky Ýaş telekeçiler merkeziniň utgaşdyryjysy, telekeçi Agajykow Abdyrahym. Hormatly myhmanlar siziň ähliňizi biziň şu günki gepleşigimizde hoş gördük. Türkmen halkynyň Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzda beýik işler düýpli özgertmeler amala aşyrylýar. Bularyň ählisi halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has hem gowulandyrmaga, ýurdumyzyň halkara abraýyny has hem belende götermäge gönükdirilendir. Ýurdumyzda ähli ulgamlaýyn amala aşyrylýan işlerde esasy hem özeni parahatçylyk hem ynanyşmak ýoly bolup durýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan hemişelik Bitarap hukuk derejesi iki gezek ykrar edilen Türkmenistan döwletimizde 2025-nji ýylyň şygary Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegini hem çuňňur hem many hem mazmun bardyr. Ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli ulgamlaýyn ösdürmekde belent sepgitler hem ýetilýär. Ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň esasy ugurlary hökmünde, ýagny ýurdumyz milli ykdysadyýetiniň ähli pudaklaryny yzygiderli ösdürmek, şunuň bilen birlikde hem bazar institusional özgertmeleri ilerletmek hem-de halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejelerini has hem gowulandyrmak esasy hem ugurlary bolup durýar. Şoňa görä-de, ýurdumyzda maýa goýum syýasatyny yzygiderli kämilleşdirmek, daşary ýurt göni maýa goýumlary yzygiderli artdyrmak, import edilýän önümleriň möçberini azaltmak, şeýle-de onuň ornuny tutýan önümleri öndürmek we eksport mümkinçiligimizi yzygiderli artdyrmak, şunuň bilen birlikde hem ýurdumyzda dürli-dürli ugurlarda önümleri öndürýän kärhanalary yzygiderli açylyp ulanmaga berilmek, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän milli ykdysadyýetiň ähli ulgamlaryndaky kärhanalarda häzirki döwrüň täze tehnologiýalaryny, ýagny maglumat-aragatnaşyk tehnologiýalaryny, ýagny sanly ulgamy ornaşdyrmagy yzygiderli kämilleşdirmek ýaly işler düýpli derejede ulgamlaýyn esasynda amala aşyrylýar. Gahryman Arkadagymyzyň hem hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň syýasy garaýyşly, oýlanyşykly hem anyk maksatly çözgütler esasynda tassyklanýan maksatnamalardyr meýilnamalar ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň hem esasy hem kepili bolup durýar. Ine, Baýram mugallym bilşimiz ýaly, ýurdumyzyň ykdysady ösüşinde esasy birnäçe ugurlar aýratyn uly ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň dürli ugurlarynda, ýagny hususyýetçileriň ornunyň artdyrylmagy hem esasy bolup durýar. Gahryman Arkadagymyzyň belleýşi ýaly, ýagny telekeçiler ýurdumyzyň altyn gaznasydyr diýip belleýär. Elbetde, häzirki wagtda biziň hususyýetçilerimize döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçilikler esasynda Biziň hususyýetçilerimiz tarapyndan amala aşyrylýan işler hem ägirt uly bolup durýar. Siz örän dogry bellediňiz. Hakykatdanam, şu günki günde dünýä ykdysadyýetinde çylşyrymly ýagdaýlar dowam edýär. Ýöne muňa garamazdan, hormatly Prezidentimiziň öňdengörüjilikli, akyl-paýhasa ýugrulan, ylma daýanýan syýasaty netijesinde türkmen ykdysadyýeti bedew bady bilen öňe barýar diýmäge bizde doly esas bar. Munuň esasy görkezijileri bolup ýurduň makroykdysady görkezijileri çykyş edýär. Haçanda makroykdysady görkezijiler barasynda gürrüň edilende, onuň esaslarynyň biri bolup jemi içerki önüm çykyş edýär. Eýýäm birnäçe wagt bäri, ine, şu ýylam Halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýyly şygary astyndaky geçýän ýylda-da esasy makroykdysady görkeziji bolan jemi içerki önüm 6,3 göterime barabardyr. Şular ýaly ýokary depginli, durnukly ösüşi üpjün etmeklik köp ýagdaýlara bagly bolup durýar. Siziň ýaňy belläp geçişiňiz ýaly, şol esasy öňe iteriji güýçleriň arasynda ýurdumyz bazar gatnaşyklaryna geçirilýär. Türkmenistanda kabul edilen esasy kanun bolan Konstitusiýamyzda-da türkmen ykdysadyýetiniň bazar gatnaşyklaryna geçirilýändigi, Türkmenistanda ykdysadyýeti ösdürmegiň telekeçilik, hususy eýeçilige aýratyn ähmiýet berilýändigi bellenip geçilýär. Hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallasy netijesinde biziň ýurdumyzda hususy telekeçiligi ösdürmeklige aýratyn ähmiýet berilýär, goldaw berilýär, hemaýat edilýär. Şonuň üçin hem biziň ýurdumyzda telekeçileriň ýuridiki. hem-de şahsy taraplaryň sany yzygiderli artýar. Sözüm gury bolmaz ýaly käbir san maglumatlara salgylanaýyn. 2021-nji ýylda biziň ýurdumyzda birinji ýanwar ýagdaýynda ýuridiki taraplaryň sany telekeçilik bilen meşgul bolýan 15327 bolan bolsa, 2025-nji ýylyň birinji ýanwar ýagdaýynda bu görkeziji 18671-e ýetdi. Fiziki taraplaryň sany 2021-nji ýylda, ýigrimi birinji ýylyň birinji ýanwarynda on 57422 bolan bolsa, 2025-nji ýylyň birinji ýanwary ýagdaýynda bu görkeziji 77702-ä ýetdi. Bu nämäni aňladýar? Hormatly Prezidentimiz tarapyndan döredilýän ähli amatlyklar esasynda telekeçilik işi bilen meşgul bolýanlaryň sany barha artýar. Telekeçilik bilen meşgul bolýanlaryň sanynyň artmagy ýöne ýerden däldir. Sebäbi telekeçilere döredilýän syýasy, ykdysady, ähli zerur bolan amatlyklar, esasan hem, banklar tarapyndan, maliýe guramalary tarapyndan ýeňillikli salgyt syýasatynyň, ýeňillikli karz berilmegi telekeçileriň ýokary depginli durnukly ösüşini üpjün edýär. Haçan-da ýurtdaky ykdysady ösüş barasynda gürrüň edilende, ýurdumyzda kiçi we orta telekeçiligiň ösdürilmegi aýratyn ähmiýete eýedir. Sebäbi kiçi, orta telekeçilik täze ykdysady şertlere çalt uýgunlaşýar. Kiçi, orta telekeçilikde maddy gymmatlyklar, zähmet resurslary, maliýe serişdeleri rejeli, tygşytly, ýokary netijeli ullanyp, uly üstünlikler gazanylýar. Ýurdumyzda telekeçiligiň ösdürilmegi bilen şu wezipeleri çözmäge mümkinçilik aldyk. Baýram Taýharyç, örän dogry bellediňiz. Telekeçilik Türkmenistan döwletimiziň bazar ykdysadyýetiniň hem esasy hereketlendiriji güýji bolup durýar. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýagny şeýle belleýär, ýagny ýurdumyzda milli ykdysadyýetiň ähli pudaklarynda işlejek kiçi we orta we iri tehnologik kärhanalaryň gurluşy ýokary depginler bilen alnyp barylar. Bu bolsa ykdysady kuwwatymyzy berkitmäge oňyn täsir eder diýip belleýär. Elbetde, şu babatda hem aýdylanda, ýagny ýurdumyzda yzygiderli ýylyň-ýylyna dürli ugurlar boýunça önümçilikler bilen baglanyşykly kärhanalar hem açylyp ulanmaga berilýär. Ine, bilşimiz ýaly, Halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýylynyň, ýagny on ikinji martynda Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynda, ýagny Bäherden keramika önümler kärhanasy hem hormatly Prezidentimiziň hut özüniň gatnaşmagynda açylyp hem dabaraly ýagdaýda ulanmaga berildi. Bu iri kärhana, elbetde, ýurdumyzda bir gurluşyk ulgamynda, ýagny zerur bolan çig mallar bilen üpjün etmekde hem täsirini ýetirer. Hakykatdan hem dogry bellediňiz. Hormatly Prezidentimiziň ýöredýän syýasatynyň bir aýratynlygy bar. Türkmenistanyň durmuş-ykdysady ösüşi barasynda gürrüň edilende, durmuşa nazarlanan syýasat diýip aýdylýar. Bu ýöne ýerden däl. Sebäbi durmuşa nazarlanan syýasatyň esasy wezipeleriniň biri ýurtdaky ýaşaýan ilatyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini dünýäniň ösen döwletlerine öwürmekden ybaratdyr. Siz ýaňy belläp geçişiňiz ýaly, biziň ýurdumyzda ilatyň iş üpjünçiligine aýratyn ähmiýet berilýär. Onuň üçin hem ýurdumyzyň ykdysadyýetine uly möçberli uzak möhlete niýetlenen maýa goýumlar goýulýar. Ine, şu ýylda, 2025-nji ýylda Halkara parahatçylyk ynanyşmak ýylynda türkmen ykdysadyýetine goýmagy meýilleşdirilýän maýa goýumlaryň möçberi 40,1 milliard manada barabar bolar. Munuň esasy bölegi önümçilige, belli bir bölegi durmuş ugurlaryna gönükdiriler. Ýaňy belläp geçişiňiz ýaly, Ahal welaýatynyň Bäherden keramiki önümler kärhanasynyň gurlup ullanmaga berilmegi bilen, diňe bir şol etrabyň ýa-da şol welaýatyň däl, eýsem, bütin ýurdumyzyň ilatynyň iş üpjünçiligine özüniň oňyn täsirini ýetirer. Özem şony gurup ullanmaga bermeklige gönden-göni gatnaşan biziň telekeçilerimiz. Indi biziň telekeçilerimiz uly möçberli uzak möhlete niýetlenen maýa goýum işlerine işjeň gatnaşmaklyk bilen, ýurdumyzda gurulýan kärhanalary ýokary hilli, halkara talaplaryna laýyk gelýän derejede gurmaga mümkinçilik aldylar. Şonuň üçin hem şol Bäherden keramiki zawodynyň çykarjak önümleri diňe bir ýurduň çäginde däl, eýsem, daşary ýurtlara eksport etmäge-de mümkinçilik alar. Biziň ýurdumyzda eksporta niýetlenen önümler yzygiderli artdyrylýar. Munuň hem aýdyň mysalyny 2024-nji ýylda Türkmenistanyň eksporty 11 milliard amerikan dollaryna barabar boldy. Üstümizdäki ýylda daşary söwda dolanyşygynyň möçberini 20 milliard amerikan dollaryna barabar etmeklik göz öňünde tutulýar. Bularyň hemmesi ýurtdaky gurlup ullanmaga berilýän önümçilik, medeni-durmuş maksatly desgalaryň öňe iteriji güýç bolup çykyş edýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup çykyş edýär. Baýram Taýharowiç, örän dogry bellediňiz. Esasanam ykdysadyýet diýlende, ykdysady ösüş diýlende san görkezijiler esasy öňe çykýar. Ýagny şunda biz ýaňy belläp geçişimiz ýaly, iri kärhana bolan, ýagny Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň çäginde ýerleşýän Bäherden keramiki önümler kärhanasy esasan hem keramiki bezeg plitalaryny hem-de sanfaýans önümlerini öndürmeklige niýetlenen. Ine şunda san maglumatlar bilen baglylykda aýdanymyzda, ýagny bir ýylda bul täze kärhana keramik bezeg önümleriniň üç million 300 müň inedördül metr önümçiligini, şeýle-de sanfaýans önümleriniň bolsa 120 müňden-de gowrak möçberini öndürmeklik göz öňünde tutulýar. Elbetde, bu önümçilik iri kärhananyň gurlup ulanmaga berilmeginde ýene-de bir esasy ugur, ýagny ilatymyzyň iş üpjünçiligine hem örän uly oňyn täsirini ýetirýär. Ine, bilşimiz ýaly, 2025-nji ýylda üç müňden-de gowrak täze iş orunlaryny döretmeklik öňde wezipe edip goýuldy. Ine, şu gezekki açylyp ulanmaga berlen, ýagny Bäherden keramika önümler kärhanasy hem bu ugurda alnyp barylýan işleriň esasy örän uludygyny beýan edýär. Baýram Taýharowiç ýene-de bir esasy ugry bellemeli, ýagny telekeçilik, ýagny hususyýetçileriň yzygiderli ösdürilmegi ýurduň ykdysady ösüşinde hem birnäçe ugurlar boýunça özüniň oňyn täsirini hem ýetirýär. Örän ýerlikli bellediňiz. Hakykatdanam, diňe şol Bäherdeniň keramika zawody barasynda gürrüň edilende, şo ýerde goşmaça 500-e golaý iş orunlary dörediljek. Bu öz gezeginde ilatyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini, maşgala girdeýjisini yzygiderli ýokarlanmagyna özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Siziň ýaňy belläp geçişiňiz ýaly, ýurduň ykdysady ösüşinde aýratyn orun telekeçilere degişlidir. Sebäbi telekeçiler ýurtda durnukly ykdysady ösüşi üpjün etmekde, esasan, makroykdysady görkezijileri ilerleýji häsiýete eýe bolanlygy sebäpli, şu günki günde, 2025-nji ýylda jemi içerki önümde nebit-gaz önümini hasaba almazdan, telekeçiler tarapyndan öndürilýän önümiň möçberi 71 bütin ondan alty göterime barabar bolar. Bu nämäni aňladýar? Bu biziň telekeçilerimiz ýurduň Gahryman Arkadagymyzyň belleşi ýaly, altyn gaznasy diýmäge doly esas bar. Sebäbi telekeçiligiň ösdürilmegi ýurduň ykdysady kuwwatynyň ilerlemegine, ýurduň dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine bäsleşige ukyply ykdysadyýeti emele getirmäge özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Ýene-de bir esasy ugurlaryň biri, biziň telekeçilerimiz diňe bir senagatda däl, eýsem, agrosenagat toplumynda, oba hojalygynda-da köp işler amala aşyrylýar. Şonuň üçin hem telekeçiligiň ösdürilmegi esasy meseleleriň biri, ýurtda azyk howpsuzlygyny üpjün etmäge özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Biziň ýurdumyzda ilat azyk üpjünçiligi bilen doly derejede üpjün edilip, özümizden artýan bölegini daşary ýurtlara eksport edýäris. Bu nämäni aňladýar? Häzirki wagtda telekeçiligiň ösdürilmegi bilen ýurtda ylyma, bilime aýratyn ähmiýet berilýär. Sebäbi indi ýylyň dowamynda telekeçiler tarapyndan gurlup ullanmaga berlen ýyladyşhanalarda gök-bakja önümleri öndürilip, öz içki bazarlarymyza belli bir bölegini daşary ýurtlara eksport edilýär. Özem elýeterli bahadan, ilatyň saglygy, ömri dowamlylygy üçin oňyn şertler döredilýär. Ýene-de bir esasy ýagdaýlaryň biri, şu günki günde biziň ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmekde diňe bir oglanlar däl, eýsem, zenan maşgalalara-da goşmaça iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berýär. Bu öz gezeginde biziň ýaşlarymyzyň telekeçilik bilen meşgul bolmaga ähli amatly şertleriň döredilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolar. Men sözüm gury bolmaz ýaly käbir san maglumatlara salgymlaýyn. Häzirki wagtda ýokary okuw mekdebi gutaryp, işe başlan telekeçilerimize birinji ýylynda 50% salgyt ýeňillikleri berilýär. Ikinji, üçünji ýyllarynda 25% salgyt ýeňillikleri berilýär. Bu öz gezeginde biziň ýaşlarymyzy telekeçilige işjeň çekmäge, telekeçiligiň has ýokary depginlerde ösmegine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Indi telekeçilik ylmy esasda ýola goýulýar diýdik. Bu nämäni aňladýar? Telekeçilikde innowasion tehnologiýany ornaşdyrmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Innowasion tehnologiýanyň ornaşdyrylmagy, öňi bilen, zähmet öndürijiliginiň ýokarlanmagy, önümiň özüne düşýän gymmatynyň peselmegini, önümçiligi düşentli dolandyrmaga mümkinçiligiň ýokarlanýanlygy bilen düşündirilýär. Onnoňam biziň ýurdumyzda ylym-bilim ulgamyny ösdürmeklik maksady bilen, ine, nesip bolsa, 2025, 2026-njy okuw ýylynda. telekeçileriň ýokary okuw mekdebini açmaklyk meýilleşdirilýär. Ýokary okuw mekdebiň açylmagy eýýäm bilimli, ylymly ýaşlary telekeçilik işine çekmäge, telekeçiligiň has ýokary depginler bilen ösmegine amatly şertler dörediler. Ýene-de bir zada üns bermeli, ýurdumyzyň ähli ulgamlarynda bolşy ýaly, telekeçilikde sanly ulgamy ösdürmeklige aýratyn ähmiýet berilýär. Bu nämäni aňladýar? Sanly ulgam arkaly zerur bolan maglumatlar gysga wagtda toplanyp, seljerilip, degişli netije çykaryp, oňat çözgütleri kabul etmäge mümkinçilik döredýär. Sanly ulgamy ornaşdyrmaklyk üçin biziň ýurdumyzdaky ähli telekeçiler ýörite okuw sapaklaryny geçirilýär, özem o-da özüniň oňyn netijesini berýär. Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza il-ýurt, bütin adamzat ähmiýetli alyp barýan işlerinde rowaçlyk arzuw etmeklik bilen, biz, ýokary okuw mekdebiň professor-mugallymlary bolup, hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasatyny ýaşlaryň arasynda, telekeçileriň arasynda giňden wagyz-nesihat işlerini geçireris. Hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň belent başlary aman, janlary sag, ömürleri uzak, işleri rowaçlyklara beslensin! Baýram Taýharyç, aýdan arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Alyp barýan asylly käriňize, mugallymçylyk käriňize-de üstünlik arzuw edýäs. Hormatly adamlar! Ýurdumyzyň ykdysady ösüşi barasynda gürrüň edilende, esasan, hususyýetçilik bilen birlikde ýene-de bir esasy ugry bir aýratyn belläp geçmeli. Ýurdumyzyň ykdysady ösüşinde ýene bir esasy ugur, ol hem bank ulgamy bolup durýar. Bilşimiz ýaly, ýurdumyzda bank hyzmatlarynyň, amallarynyň ýerine ýetirilmekligi ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň hem esasy hem kepili bolup durýar. Ine, Begmyrat, siz bank ulgamynda işleýän hünärmen hökmünde, ýagny ýurdumyzyň, esasan, ykdysady ösüşinde esasy orun eýeleýän bank ulgamy barasynda, şeýle-de bank ulgamynda häzirki döwürde döwrüň talabyna laýyklykda täze-täze hyzmatlardyr amallar dogrusynda gepleşigimizi siz bilen dowam edeliň. Köp sag boluň Arslan mugallym dogrudanam bu günki gün hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň milli ykdysadyýeti ähli ugurlarda uly ösüşlere, belent sepgitlere eýe bolýar. Dünýä ykdysadyýetinde dowam edýän häzirki ýagdaýlara garamazdan, milli ykdysadyýetimizde şeýle ýokary makroykdysady ösüşleriň, görkezijileriň gazanylmagy bul Gahryman Arkadagymyz tarapyndan binýady berkden tutulan, başy başlanan hem-de bu günki gün hormatly Prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän düýpli durmuş-ykdysady özgertmeleriň tejribe ýüzünde hakykatda özüniň oňyn netijesini berýändigini dolulygyna subut edýär. Ýurdumyzyň ykdysadyýetini hemmetaraplaýyn gülledip ösdürmek boýunça alnyp barylýan uly işleriň çäklerinde hormatly Prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzyň bank ulgamynyň işini has-da kämilleşdirmek, döwrebaplaşdyrmak, bank hyzmatlarynyň gerimini artdyrmak, bank işine, bank hyzmatlaryna ylmyň soňky gazanan innowasion tehnologiýalary, sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça ägirt uly işler bu günki günde durmuşa geçirilýär. Mälim bolşy ýaly, golaýda 2024-nji ýylyň jemlerine bagyşlanyp Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisi geçirildi. Şol giňişleýin mejlisinde hem ýurdumyzyň banklary tarapyndan 2024-nji ýylda hususy pudaga, şahsy taraplara, kiçi we orta telekeçiligiň wekillerine ýurdumyzyň banklary tarapyndan berlen karzlaryň möçberi degişli döwür bilen deňeşdirilende ýokarlanandygy barada bellenip geçildi. Mundan başga-da, 2024-nji ýylda ýurdumyzyň banklary tarapyndan oba hojalyk önümlerini öndürmek boýunça berlen karzlaryň möçberi hem degişli döwür bilen deňeşdirilende 30,7% möçberde artandygy barada bellenip geçildi. Hemmämize mälim bolşy ýaly, geçen ýylyň jemlerine bagyşlanyp geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň bank ulgamynyň öňünde hususy kärhanalaryň we telekeçileriň önümçilik maksatly taslamalaryny karzlaşdyrmaklygy, ilatymyzyň ýaşaýyş jaý üpjünçilik derejesini mundan beýlägem gowulandyrmak bilen bagly berilýän ýeňillikli karzlaryň berlişini mundan beýläk-de güýçli depginde dowam etdirmek barada, milli ykdysadyýetimiziň pudaklaryny zerur maýa goýum serişdeleri, maliýe serişdeleri bilen üpjün etmek barada gymmatly tabşyryklary berdi. Bu günki gün ýurdumyzyň banklary tarapyndan hormatly Prezidentimiziň öňümizde goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmek boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda banklar ýeterlik pul serişdeleri bilen milli ykdysadyýetimiziň sazlaşykly ösüşini ýokary derejede üpjün edýärler. Banklar milli ykdysadyýetimiziň dürli pudaklarynda karz serişdelerini üpjün etmekde esasy wezipeleri ýerine ýetirýär, has dogrusy milli ykdysadyýetimiziň dürli pudaklaryna iri maýa goýum taslamalary hem-de dolanyşyk serişdeleriniň üpjünçiliginiň esasy çeşmesi hökmünde çykyş edýär. Ýurdumyzyň täjirçilik banklarynyň maýa goýum serişdeleri biziň milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklaryny, ýagny gurluşyk, ulag, aragatnaşyk, oba hojalyk önümçiligi, hyzmatlar, aýratyn hem hususy pudak telekeçiligi ösdürmek, umuman, milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklaryny öz içine alýar. Mälim bolşy ýaly, ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyz tarapyndan, hormatly Prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzyň bank ulgamyny, milli ykdysadyýetimizi ösdürmek boýunça birnäçe milli we döwlet maksatnamalary kabul edildi. Şol maksatnamalaryň hatarynda Türkmenistanyň bank ulgamyny ösdürmegiň 2011, 2030-njy ýyllar üçin Döwlet maksatnamasyny, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy Türkmenistany 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasy, ýurdumyzy 2022, 2028-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Prezident maksatnamalary kabul edildi. Şol kabul edilen orta möhlete we uzak gelejegi nazarlaýan strategik häsiýetli milli we döwlet maksatnamalarynda bolsa ähli ugurlar, pudaklar bilen bir hatarda ýurdumyzyň bank ulgamynyň hem kesgitli agzalan döwürlerde ýerine ýetirilmeli işler, wezipeler, işi kämilleşdirmek boýunça öňde durýan wezipeler aýdyň kesgitlendi. Kabul edilen maksatnamalardan hem mälim bolşy ýaly, ýurdumyzyň bank ulgamynyň karz işjeňligini has-da kämilleşdirmek, karzlaryň görnüşini artdyrmaklyk, möçberini artdyrmaklyk, bank hyzmatlaryna sanly tehnologiýalary ornaşdyrmaklyk bank ulgamynyň öňünde durýan şu günki günüň esasy möhüm wezipeleri bolup durýar. Ýurdumyzyň bank ulgamynyň işini kämilleşdirmek boýunça alnyp barylýan şeýle düýpli durmuş-ykdysady özgertmeleriň netijesinde hormatly Prezidentimiziň bank ulgamyny ösdürmek boýunça, milli ykdysadyýetimiziň hususy pudagyny ösdürmek boýunça döredip berýän mümkinçilikleriniň netijesinde birnäçe taryhy kararlardyr çözgütleri kabul edildi. Şeýle kararlaryň biri hem kiçi we orta telekeçiligi maliýe taýdan goldamak barada hormatly Prezidentimiziň karary bolup durýar. Bu günki günde ýurdumyzyň täjirçilik banklary tarapyndan maýa goýum taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin pes göterim bilen ýeňillikli döwür göz öňünde tutmak bilen uzak möhlete ýeňillikli karz serişdeleri milli ykdysadyýetimiziň hususy pudagyna berilýär. Mundan başga-da, dolanyşyk serişdelerini satyn almak üçin hem täjirçilik banklarymyz tarapyndan ýeňillikli karz serişdesi berilýär. Galyberse-de, ýurdumyzda oba hojalyk tehnikalaryny, enjamlary, suwaryş desgalary, suw tygşytlaýjy enjamlary satyn almak üçin hem ýeňillikli göterim bilen ýeňillikli döwri bolan uzak möhlete täjirçilik banklary tarapyndan karz serişdesi yzygiderli berilýär. Milli we döwlet maksatnamalarymyzda halkara maliýe guramalary bilen hem bank ulgamynyň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmeklik esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Mälim bolşy ýaly, ýurdumyzyň bank ulgamy Ýewropanyň Täzeleniş we ösüş banky, Aziýanyň ösüş banky, Yslam ösüş banky, Halkara pul gaznasy, Bütindünýä banky ýaly sebit we halkara derejesindäki maliýe edaralary bilen hyzmatdaşlyk eýýäm uzak ýyllaryň dowamynda saklap gelýär. Buýsandyryjy ýeri, bu günki gün ýurdumyzyň bank ulgamy ýaňky abraýly halkara maliýe guramalary bilen alyp barýan hyzmatdaşlygyň netijesinde bu halkara guramalardan milli ykdysadyýetimiziň dürli pudaklaryna çekilýän maýa goýum serişdeleri hem yzygiderli artdyrylýar. Ine, bu ugurda aýratyn belläp geçmeli, Türkmenistanyň Döwlet daşary ykdysady iş banky has hem halkara maliýe guramalary bilen işjeň gatnaşyp, şu daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmekde uly işleri durmuşa geçirýär. Daşary ýurt maýalarynyň hasabyna bu günki gün eziz Diýarymyzyň ykdysadyýetiniň dürli pudaklarynda strategik häsiýetli birnäçe taslamalar gurlup ulanylmaga berilip, bu günki gün ol taslamalar işjeň ýagdaýda hereket edip, milli ykdysadyýetimiziň ösüşine, jem içerki önümiň ösüşine özleriniň mynasyp goşandyny goşýar. Ine, şu günki günde Türkmenistanyň Döwlet daşary ykdysady banky milli ykdysadyýetimiziň hususy pudagy bolan hususy telekeçiligi ösdürmek maksady bilen, Aziýanyň ösüş banky. Söwdany maliýeleşdirmek boýunça Yslam halkara korporasiýasy, OPEK halkara ösüş gaznasy, hususy pudagy goldamak boýunça Yslam korporasiýasy ýaly halkara maliýe guramalary bilen hem birnäçe karz ugurlary boýunça teklipler alyndy. Şu günki gün Türkmen-türk paýdarlar täjirçilik bankymyz tarapyndan hem milli ykdysadyýetimiziň hususy pudagynyň wekillerine, hususy kärhanalar, hususy telekeçilik hormatly Prezidentimiziň döredip beren mümkinçilikleriniň çäklerinde ýeňillikli karz serişdeleri yzygiderli berilýär. Esasy buýsandyryjy ýeri bolsa, şol ýeňillikli karz serişdelerini peýdalanýan biziň ykdysadyýetimiziň hususy pudagynyň wekilleri özleriniň alyp barýan işleri, öndürýän önümleri, ýerine ýetirýän hyzmatlary bilen içerki bazaryň çäklerinden çykyp, dünýä bazaryna, halkara bazarynda daşary ýurtly sarp edijileriň ösen isleglerini doly derejede kanagatlandyrmaga ukyply ýagdaýa geldiler. Eziz Diýarymyzda hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda sanly ykdysadyýeti ösdürmeklik esasy wezipe bolup durýar. Bu ugurda 2019, 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýeti ösdürmegiň Konsepsiýasy kabul edildi. 2021, 2025-nji ýylda sanly ykdysadyýeti ösdürmegiň Milli maksatnamasy kabul edildi. Sanly ykdysadyýeti ösdürmek boýunça, ony ykdysadyýetiň pudaklaryna ornaşdyrmak boýunça ýurdumyzyň täjirçilik banklary tarapyndan, Türkmen-türk paýdarlar täjirçilik bankymyz tarapyndan hem işler yzygiderli ýokary depginde alnyp barylýar. Ine, muňa mysal edip, bu günki günde ýurdumyzyň täjirçilik banklary tarapymyzdan milli programma döretmek, enjamlary öndürmek bilen bagly taslamalara ýyllyk 2% bilen iki ýyllyk ýeňillikli döwür bilen bäş ýyl möhlete çenli ýeňillikli karz serişdesi hödürlenýär. Ýa bolmasa programma önümlerini, enjamlary satyn almak maksady bilen ýyllyk 2% bilen alty aý ýeňillikli üç ýyl möhlete karz serişdesi berilýär. Bu bolsa hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda sanly ykdysadyýeti ösdürmek, ykdysadyýetiň pudaklaryna ylmyň soňky gazanan tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça alyp barýan işlere ýurdumyzyň bank ulgamy tarapyndan, şol sanda-da Türkmen-türk paýdarlar täjirçilik bankymyz tarapyndan mynasyp goşant goşulýandygynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ýaňy halypa mugallym Baýram Taýharowiçiň hem belläp geçişi ýaly, Türkmenistany 2025-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek we maýa goýum maksatnamasy kabul edildi. Ine, şol maksatnamada-da ýurdumyzda 2025-nji ýylda-da esasy makroykdysady görkezijimiz bolan jemi içerki önümiň möçberini 6,3% derejesinde saklamaklyk, jemi içerki önümiň düzüminde ykdysadyýetiň hususy böleginiň paýyny 71,6% möçberine ýetirmek esasy baş maksat edilip goýuldy. Hormatly Prezidentimiziň bank ulgamyny ösdürmek, bank işini kämilleşdirmek bilen bagly ýaňky agzap geçen durmuşa geçirilen işler bolsa 2025-nji ýylda şul öňümizde goýlan maksatlara abraý bilen üstünlikli hötde gelmäge düýpli esas döredýär. Pursatdan peýdalanyp, biz ykdysatçylara zähmet çekmäge giň mümkinçilikleri döredip beren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimize köp sagbolsun aýdýarys. Öz saýlap alan hünärimiz boýunça gijämizi gündiz edip ak ýürekden halal zähmet çekip, milli ykdysadyýetimiziň ösüşine öz mynasyp goşandymyzy goşjakdygymyza tüýs ýürekden ynandyrýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň elmydama janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutýan il-ýurt bähbitli we umumadamzat ähmiýetli beýik tutumlarynyň mundan beýläk hem diňe üstünliklere beslenmegini tüýs ýüregimden arzuw edýärin. Begmyrat, aýdan arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Ýurdumyzyň esasy ykdysadyýetiniň ösüşine esasy ugur alýan, esasy özeni bolan ýaňy bank ulgamynda alyp barýan işiňizde üstünlik arzuw edýäs. Hormatly adamlar, Gahryman Arkadagymyzyň hem hormatly Prezident Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň bank ulgamy tarapyndan berilýän ýeňillikli karzlar esasynda biziň ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň esasy bir özeni bolan ýagny hususyýetçilerimiz alyp barýan işi örän ýokary derejede bolup durýar. Ine, Şyhmyrat, bilşimiz ýaly, biziň türkmen telekeçilerimiz tarapyndan, ýagny öndürilýän önümlere hem-ä hil taýdan, hem ekologik howpsuzlyk taýdan, iň esasy hem bahasynyň arzan bolmaklygy dünýä bazarlarynda Türkmenistan öndürildi diýlip ýazgyly önümlerimize isleg örän uly bolup durýar. Şunda hem esasy ýene-de bir ugurda, ýagny biziň häzirki wagtda Türkmenistan ýurdumyzyň hususyýetçileri tarapyndan ýokary derejede, ýokary hilli öndürilýän önümlerde Ýagny hususy kärhanalarymyz tarapyndan, ýagny gök, miwe önümleri, süýji-köke önümleri, dokma önümleri, galyberse. Galyberse, senagat harytlary we beýleki ýene-de ençeme harytlar, ýagny azyk we senagat harytlary dünýä döwletlerine yzygiderli eksport edilýär. Munuň özi bolsa ýurdumyzda eksport mümkinçiliginiň artmaklygy ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň hem barha we barha ýokarlanmagyna getirýär. Sag boluň! Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda ösüşler ýoly bilen ynamly öňe barýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň her bir güni şanly wakalara, zähmet üstünliklerine beslenýär. Hormatly Prezidentimiziň özüniň geçirýän her bir maslahatynda ýurdumyzda alnyp barylýan işleriň aňyrsynda halkymyzyň bähbidiniň bolmagy, ýagny ilatymyzyň hal-ýagdaýynyň mundan beýläk hem gowulandyrmak hakynda özüniň berk tabşyryklaryny berýär. Halkymyzyň abadan, bolelin durmuşda ýaşamaklygy ugrunda gönükdirilen giň gerimli özgertmeler döwlet ykdysadyýetimiziň kuwwatyny has-da artdyrdy. Ähli ulgamlarda bolşy ýaly, oba hojalyk ulgamyny hem ösdürmek, halkymyzy özümizde öndürilýän ekologiýa taýdan sap arassa önümler bilen üpjün etmek döwlet syýasatymyzda ileri tutulýan ugurlaryň biridir. Ýurdumyzda önüm öndürijilere bazar ykdysadyýeti ösdürmäge, daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ýerini tutýan önümleri öndürmeklige giň mümkinçilikler döredilýär. Halkymyzy ýylyň ähli paslynda-da ter gök önümler bilen üpjün etmek maksady bilen ýyladyşhanalar gurlup ulanmaga berilýär. Bu ýyladyşhanalarda pomidoryň, hyýaryň we beýleki ter gök önümleriň ösdürilip ýetişdirilip halkymyza ýetirilýär. Şonuň netijesinde hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, ýurdumyza daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň mukdary azaldylyp, öz güneşli Watanymyzda öndürilýän gök-bakja önümleriň bolçulygy döredilýär. Ýurdumyzyň bereketli harmanyna özüniň mynasyp goşandyny goşýan ýyladyşhanalaryň biri hem Ahal welaýatynyň Kaka etrabynyň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Ýigit hojalyk jemgyýetiniň ýyladyşhanalar toplumydyr. Ýigit hojalyk jemgyýeti 1000 gektara barabar açyk ekinler bölüminden we ýyladyşhanalar toplumyndan ybarat bolup, häzirki döwürde iki müňden gowrak raýatlarymyz üstünlikli zähmet çekýärler. Soňky döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrylan sanly ulgam esasynda iş alnyp barylýan bu ýyladyşhanalar toplumynda 2018-nji ýylda düýbi tutulyp, häzirki wagtda umumy önümçilik edýän meýdany 234 gektara barabar bolup, ýurdumyzyň içerki daýhan bazarlaryny, daşary ýurt bazarlaryny ýokary hilli, bäsdeşlige ukyply ter pomidor hasyly bilen üpjün etmekde uly işler alyp barýar. Işiň netijeli ösmegine işgärler toparynyň birek-biregi bilen ysnyşykly, agzybir iş alyp barmaklygy, her toparyň özleriniň iş aýratynlyklary boýunça iş tejribelerini kämilleşdirmek maksady bilen okuw sapaklarynyň ýygy-ýygydan geçirmekligi oňyn täsirini ýetirýär. Biziň ýyladyşhanalar toplumymyzda öndürilýän pomidor önümlerimiziň hil taraplaryna aýratyn ünsli seredilýär. Munuň üçin ýörite hil gözegçilik bölümi iş alyp barýar. Hil gözegçilik bölüminiň işi barada gysgaça belläp geçsem, bu bölümiň maksady müşderilerimize we sarp edijilerimize ýokary hilli, arassa ter önümleri ýetirmekden ybarat bolup durýar. Ýyladyşhanalar toplumymyz özüniň Mahmal haryt nyşany bilen häzirki wagtda önümlerini Russiýa Federasiýasyna, Ýewropa ýurtlaryndan Wengriýa döwletine, Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubaý şäherine, Orta Aziýanyň bazarlaryna eksport edip, Mahmal haryt nyşanynyň ýokary hilli önümleri bilen halkara müşderilerimiziň ynamyny gazanýar. Ýeri gelende bellesek, hormatly Prezidentimiziň döwletde sowatly ýaşlar, ýokary derejeli hünärmenler bolmasa, şol döwletiň geljeginiň hiç bir ýoklugyna anyk düşünmelidiris diýen sözlerinden ugur alyp, ýyladyşhanalar toplumymyzda zähmet çekýän raýatlarymyzyň aglaba bölegi ýaşlardan ybarat bolup durýar. Ylmyň soňky gazanan tehnologiýalary bilen sazlaşykly işlemäge, özleriniň başarnyklaryny görkezmäne giň mümkinçilikler döredilendir. Türkmen halkyny şeýle bolelin durmuşda ýaşadýan, okamaga, işlemäge giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, ähli tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýüregimden arzuw edýärin. Şyhmyrat, aýdan arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Ýurdumyzyň ykdysady ulgamyny ösdürjek esasy bir ugur bolan ýagny hususyýetçilikde alyp barýan işiňizde üstünlik arzuw edýäs. Hormatly adamlar! Bilşimiz ýaly, 2008-nji ýylda Türkmenistan Senagatçylar telekeçiler birleşmesi hem döredildi. 2012-nji ýylda bolsa Türkmenistan Senagatçylar we telekeçiler partiýasy hem döredildi. Şunuň bilen birlikde hem telekeçilerimiz tarapyndan Rysgal paýdarlar täjirçilik banky hem esaslandyryldy. Şeýle-de Rysgal gazeti hem bu ugurda alnyp barylýan işler boýunça maglumatlar hem beýan edilýär. Şunuň bilen birlikde hem işewürlerimiz kiçi we orta telekeçiligi goldamakda hem goldamaklyk üçin ýörite gaznany hem döretdiler. Abdyrahym, bilşimiz ýaly, ýaňy hem belleýşimiz ýaly, Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasy hem hereket edýär. Ine, bul partiýa boýunça hem hususyýetçilerimizi ösdürmek, bu boýunça işleri has hem ýaýbaňlandyrmak boýunça hem ägirt uly işler hem durmuşa geçirilýär. Hawa, dogrudanam, Arslanoň dogry aýtýaňyz. Soňky döwürlerde Ýaş telekeçiler merkezi işjeň öz işlerini dowam etýär we şol Ýaş telekeçiler merkezi açylandan bäri men özüm hem işlere gatnaşýan we şo taýda mugallymçylyk etýän we şo işleriň çäginde biz ýaşlar bilen kän işleşýäs we esasanam bize Türkmenistanyň döwlet uniwersitetlerinde okaýan, institutlarynda okaýan ýaşlar bilen işleşmek diýseň gyzykly bolýar. Türkmenistanyň döwlet institutlaryna we uniwersitetlerine gidip, okuw sapaklaryny geçmek, esasan telekeçilik hakynda, marketing hakynda, dolandyryş hakynda we baran institutlarymyzda her ýylda startap ýaryş geçirýär we ýaryşyň soňunda ýaňky siz aýdyp geçdiňiz, Türkmenistanyň ýaş telekeçileri, kiçi telekeçileri goldamak üçin ýörite gazna açyldy diýdiňiz. Şo gaznadan peýdalanmak mümkinçilik hem berýär. Pursatdan peýdalanyp, biz ýaşlara soňsuz goldaw berýän Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýtýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, alyp barýan beýik işleri rowaçlyga beslensin. Abdyrahym aýdan arzuwlaryňyz hasyl bolsun, alyp barýan işiňizde-de üstünlik arzuw edýäs. Hormatly myhmanlar, siziň ähliňizi biziň şu günki gepleşigimize gelip beren gürrüňleriňiz üçin, çykyşlaryňyz üçin sagbolsun aýdýas. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem Gahryman Arkadagymyzyň alyp barýan içeri hem daşary syýasatyny halkymyzyň arasynda, ýaşlarymyzyň arasynda wagyz etmekde diňe üstünlikler ýaran bolsun! Hormatly adamlar! Ýurdumyzyň ykdysady ösüşinde birnäçe ugurlar boýunça şu günki gepleşigimizde beýan etdik. Şunda hem esasy ykdysady ösüşde, ýagny hususyýetçilerimiziň, biziň işewürlerimiziň esasy uly orun eýleýändigi barasynda belläp geçdik. Ýagny häzirki wagtda biziň türkmen telekeçilerimiz diňe bir biziň ýurdumyzda içerki bazary üpjün etmek bilen çäklenmän, eýsem-de, dünýäniň ençeme döwletlerine dürli-dürli önümleri, ýagny azyk, oba hojalyk, senagat önümleri, dokma önümleri ýaly ençeme önümleri, harytlary dünýä döwletlerine yzygiderli eksport etmekligi artdyrýarlar. Türkmen halkynyň Lideri Gahryman Arkadagymyzyň peşgeş beren bu ajaýyp zamanasyny mundan hem beýläk ösdürmekde hormatly Prezidentimize üstünlik arzuw edýär. Halkymyz üçin, mähriban Watanymyzyň bagtyýar geljegi üçin ägirt uly aladalar edýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň mundan beýläk hem rowaç almagyny arzuw edip, syýasy gepleşigimiziň nobatdaky sanyny tamamlaýarys. Gepleşigi alyp bardy Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolanyş institutynyň bank işi kafedrasynyň uly mugallymy Arslan Gurbannazarow. Hoş, sag boluň! Salam-älik mähriban telegörüjiler, bagtyýar watandaşlar! Ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigimiziň täze sany Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda siziň bilen. Eziz telegörüjiler, biziň bu gepleşigimiz Gahryman Arkadagymyzyň altyn taglymatlaryndan ugur alýan Bitaraplyk, parahatsöýüjilik, dost-doganlyk gatnaşyklaryny ösdürmeklige, şeýle hem Arkadagly Serdarymyzyň tagallasy esasynda tutuş adamzat bähbitli alnyp barylýan işleri has-da dabaralandyrmak hakyndaky söhbetleri öz içine alýar. Hut şonuň üçin hem, eziz telegörüjiler, parahatsöýüjilikli, dost-doganlykly içeri hem daşary syýasaty alyp barýan Arkadagly Serdarymyza, şeýle hem dünýäde ykrar edilen Milli Liderimize Gepleşigimiziň başynda hoşallyk duýgularyny bildirýäs. Mähriban telegörüjiler, biz bu gün Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetine türkmen Bitaraplygynyň many-mazmuny hakynda, döwletara gatnaşyklary pugtalandyrmakda onuň tutýan orny hakynda giňişleýin söhbet etmek üçin geldik. Biziň söhbetdeşimiz uniwersitetiň mugallymy Rahym Saparmyradow. Rahym mugallym, gepleşigimiziň döredijilik toparynyň teklibini kabul edeniňiz üçin-ä sagbolsun aýdýas. Bilşimiz ýaly, 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip atlandyryldy. Gahryman Arkadagymyz özüniň pähim-paýhasyndan dörän birnäçe eserlerinde türkmen Bitaraplygynyň many-mazmunyny, onuň taryhy ýoluny, döwletara gatnaşyklary pugtalandyrmakdaky ähmiýetini, dünýä derejesindäki alyp barýan işlerini giňişleýin beýan edýär. Parahatçylyk sazy, dostluk, doganlyk sazy atly kitabynda Gahryman Arkadagymyz şeýle diýýär, Syýasat täsin guraldyr. Oň kömegi bilen bir ýa beýleki döwletiň öňünde duran möhüm wezipeleri çözmek bilen çäklenmän, eýsem dünýäde parahatçylygy hem-de deňlik, azatlyk, bagtyýarlyk ýaly düşünjeleri gorap bolýar diýýär. Ine şu hakynda söhbete başlalyň. Gahryman Arkadagymyzyň halkara gatnaşyklarynda öňe süren bir ajaýyp ýörelgesi, ajaýyp filosofiýasy Ösüş arkaly parahatçylyk, şeýle hem Dialog parahatçylygyň kepili atly filosofiýalary ilkinji nobatda halkymyzyň parahatçylygy gorap saklamak, abadançylygy üpjün etmek bilen baglanyşykly milli aýratynlyklaryndan ugur alýar-da. Ine, şeýle türkmen halkynyň bir milli düşünjesinde hem parahatçylyk ähli zatdan eý görülýär. Nusgawy şahyrlarymyzyň döredijiligine, şeýle hem gadymy dessanlarymyza ser salanymyzda hem şuňa bir aýdyň göz ýetirýäris. Ine, Gahryman Arkadagymyzyň parahatçylygy üpjün etmek, bütin dünýäde abadançylygy gazanmak bilen bagly öňe sürýän beýik başlangyçlarynyň diňe bir halkymyzyň milli aňryýetynlyklaryndan gelip çykmak bilen çäklenmän, eýsem, bu günki günde bütin dünýäde giň bir gollanma tapýar. Ine, şeýle alnyp barylýan işler, şeýle öňe sürülýän başlangyçlaryň rowaçlanmagynda hem Türkmenistan döwletimiz bimöçber işleri durmuşa geçirýär. Ine, dünýä döwletleriniň häzirki wagtda bu dünýä ýüzünde çykýan çylşyrymly ýagdaýlary diňe dialogyň kömegi bilen, özara düşünişmegiň, ynanyşmagyň kömegi bilen çözüp boljakdygy hakyndaky garaýyşlar Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle hem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň çuňňur filosofiki we uzak geljegi nazarlaýan garaýyşlaryndan gözbaş alýar. Şunuň bilen baglanyşykly Gahryman Arkadagymyzyň bize ajaýyp sowgat eden goşgusynda Parahatlyk geljege iň mukaddes mirasdyr diýip bellenýär-de. Çünki adamzat jemgyýetiniň bu dünýäde ýaşaýşyny dowam etdirilmeginde we adamzadyň nesliniň hem ajaýyp durmuşda ýaşamagyny üpjün etmek, nesilleriň rowaç geljegini gurmak bilen baglanyşykly alnyp barylýan işleri diňe parahatçylyk ýolunda, parahatçylygy görmek bilen, şol işleri diňe parahatçylygyň üsti bilen amal edip boljakdygy hakyndaky çuňňur garaýyşlar bar. Şol çuňňur garaýyşlaryň esasynda hem hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz dünýäde parahatçylygy üpjün etmek bilen bagly döredilen halkara guramasy, Birleşen Milletler Guramasynyň mejlislerinde eden taryhy çykyşynda, has takygy 2023-nji ýylyň sentýabr aýynda eden taryhy çykyşynda Gahryman Arkadagymyzyň bir ajaýyp başlangyçlary hakynda giňişleýin belläp geçdi, şeýle hem ählumumy howpsuzlyk strategiýasyny işläp düzmek bilen baglanyşykly başlangyjy beýan etdi-de. Indi munuň özünde nämeler ýatyr? Elbetde, ählumumy howpsuzlyk strategiýasy diňe bir şu günüň aladasy ýa-da bir on ýylyň aladasy däl-de, eýsem, uzak geljegi nazarlaýan strategiýanyň bolmalydygy hakynda giňişleýin garaýyşlary beýan etdi-de, şunda Goşulyşmazlyk hereketiniň ýörelgelerini, Bitaraplygyň dostlary toparynyň ýörelgelerini, Durnukly ulag dostlary toparynyň ýörelgelerini utgaşdyrmak netijesinde. ählumumy şertnama görnüşindäki bir başlangyjyň kabul edilmegi dünýä halklarynyň asuda abadan geljegini üpjün etmekde bimöçber işleriň durmuşa geçirilmegine giň ýollar açar. Şunuň bilen baglanyşykly Gahryman Arkadagymyz tarapyndan, Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan öňe sürlen başlangyçlar netijesinde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň başlangyjy, şeýle hem birnäçe dünýä döwletleriniň awtordaş bolup çykyş etmeginde jemi bir otuza golaý Kararnamalaryň kabul edilmegi, şol Kararnamalaryň ählisi hem içinden eriş-argaç bolup geçýän parahatçylygy üpjün etmek, dünýä dostlukly halklarynyň bir dostlukly gatnaşyklaryny, özara bähbitli gatnaşyklary ösdürmek bilen baglanyşykly garaýyşlar öňe sürülýär-de, parahatçylygy gazanmak üçin bar bolan gurallaryň ähli mümkinçiliklerinden peýdalanmakdan göz öňünde tutulýar. Meselem, ine, ekologiýa diplomatiýasy, suw diplomatiýasy, ulag diplomatiýasy, sport diplomatiýasy, medeniýet diplomatiýasy, şolaryň ählisiniň aňyrsynda parahatçylygy gazanmak ýatyr. Meselem, ine, sport babatdaky mümkinçiliklerini giňişleýin durmuşa geçirmek, ine, sportuň dünýä döwletlerinde, halklarynda häzirki wagtda sportuň syýasatdan daşgary bir gurallygy hakynda giňişleýin beýan edilýän bolsa, Gahryman Arkadagymyz sportuň mümkinçilikleri bilen diplomatik gatnaşyklary ösdürmegiň möhüm ähmiýetini belläp geçýär. Şunuň bilen baglanyşykly sport dostlugyň guraly. Dostlugyň aňyrsynda bolsa ynanyşmak, özara bähbitli gatnaşyklar ýatyr. Halklaryň dostlaşmagy, elbetde, parahatçylygy üpjün etmegiň guraly hökmünde garalýar. Ine, sport diplomatiýasy diýen sözüň aňyrsynda hem çuňňur many ýatyr we şol çuňňur manylardan hem ugur alyp, indi 2024-nji ýylyň barşynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Oýunlary atly Kararnamanyň hem kabul edilmegi örän bir guwandyryjy ýagdaý. Şonuň bilen birlikde-de, uzak geljegi nazarlaýan maksatnamalary parahatçylygyň üsti bilen amala aşyrmak, parahatçylyk, parahat durmuşy üpjün etmek bilen baglanyşykly alnyp barylýan işlerde sportuň mümkinçiliklerini peýdalanmak ýaly işleriň durmuşa geçirilmegi bimöçber ähmiýete eýe. Ine, ýurdumyzda 2017-nji ýylda paýtagtymyz Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söweş sungaty boýunça bäşinji Aziýa oýunlarynyň hem şygarynyň dostluk bilen baglanyşykly bolandygy we şol şygaryň hem bütin ýurdumyz tarapyndan bir gollanylandygy, Gahryman Arkadagymyz tarapyndan bir başlangyjynyň goýlandygy bizi aýratyn bir guwandyryjy ýagdaý. Diňe bir şeýle alnyp barylýan işler diňe bir ýurdumyzyň çäginde däl, eýsem bu günki günde bütin dünýä döwletlerinde giňişleýin ýaýbaňlandyrmaklygy göz öňünde tutýar. Ýaňky aýdan Kararnamalarymyz hem, hususan-da, sport diplomatiýasy bilen baglanyşykly alnyp barylýan işler hem, ine, 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegi we Türkmenistan döwletimiziň hemişelik Bitaraplygyň 30 ýyly bilen baglanyşykly ýurdumyzda alnyp baryljak işleriň öňe sürlen ýörelgeleriň konsepsiýasynda hem ine şu Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly Kararnama bilen baglanyşykly şol oýunlaryň hem ýurdumyzda geçirilmekligi göz öňünde tutulýar. Munuň özi ýene bir ýola sportuň mümkinçiliklerini, diňe bir sportuň däl, eýsem bir parahatçylygyň guraly hökmünde medeniýet diplomatiýasyny, sport diplomatiýasyny, ekologiýa diplomatiýasyny ählisini bir utgaşdyrmak netijesinde geljekde bolup geçýän wakalara täzeden çemeleşmegiň ygtybarly guralyny kemala getirmäge we dünýä halklarynyň bir parahat durmuşda ýaşamaklaryny üpjün etmäge giň mümkinçilik döretjek başlangyçlary öňe sürer diýip umyt edýäs. Şonuň üçin hem Rahym mollum bilşimiz ýaly, Türkmenistanyň saýlap alan Bitaraplyk ýoly ol milli ruhumyza laýyk gelýän dost-doganlyk ýoludyr diýip biz uly buýsanç bilen belläp bileris. Dost-doganlyk gatnaşyklarynyň ähli ugurlarda ikitaraplaýyn bähbidine gönükdirilen görnüşinde berkidilmeginde bolsa, mälim bolşy ýaly, Bitaraplygyň mümkinçilikleri ulanylýar. Bu babatda biz Bitaraplygyň 30 ýyllyk ýolunyň dowamynda geçirilen halkara maslahatlarda ýa-da ikitaraplaýyn gepleşikleriň çäklerindäki gazanylan netijeleriň mysalyny aýdyp bileris. Indi söhbetimizi Bitaraplygyň dostlarynyň topary baradaky gürrüň bilen dowam edeliň. Ine, häzirki wagtda dünýäde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ykrar edilen dünýäde ilkinji hemişelik Bitarap döwletimiz, şeýle hem Türkmenistan döwletimiz bilelikde bir dürli bileleşikleriň ykrar etmegi netijesinde üç sany döwlet bütin dünýäde bir özüniň Bitaraplyk derejesini yglan etdi-de. Ine, Türkmen Bitaraplygynyň aýratynlygy hem Gahryman Arkadagymyzyň belleýşi ýaly, Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ilkinji gezek ykrar edilen döwlet bolmagynda galýar. Şeýle hem Garaşsyzlygymyzy gazananymyzdan soň ýeten beýik mukaddesligimiz, beýik bir ýeňşimiz, daşary syýasatda gazanan ýeňşimiz bolup durýan Türkmenistanyň Bitaraplygy diňe bir sebitiň däl, eýsem, dünýä halklarynyň ýagty geljegini gurmak ugrunda başlangyçlary öňe sürýär. Ine, şeýle. Bitaraplygyň ýörelgelerini pugtalandyrmakda we ony dünýä ýüzünde bir giňişleýin ýaýbaňlandyrmakda, dünýä ýurtlarynyň bir tagallalaryny birleşdirmekde Bitaraplygyň dostlary toparynyň döredilmeginiň wajyp ähmiýeti bar. Ine, bu babatda 2020-nji ýylda döredilen Bitaraplygyň dostlary toparynyň häzirki wagtda agzalarynyň sany ýigrimden geçýär. Oňa bir dünýäniň öňdebaryjy döwletleriniň hem gatnaşýandygy örän bir guwandyryjy, buýsandyryjy. Şeýle döwletleriň Türkmenistanyň başlangyjyna giňişleýin goşulmaklygy we bu ugurdaky tagallalary birleşdirmäge ymtylýandygy ýurdumyzyň halkara başlangyçlarynyň dünýäniň gün tertibinde duran meseleleri çözmekde wajypdygyny ýene bir ýola aýdyň görkezýär. Ine, Bitaraplygyň dostlary toparynyň çygrynda geçirilýän halkara maslahatlar, forumlar hem bir geljekdäki işini ara alyp maslahatlaşmakda we Türkmenistanyň başlangyjy bilen öňe sürülýän başlangyçlary we kararnamalary giňişleýin dünýä ýüzünde bir durmuşa geçirmekde, umuman, bütin dünýä gün tertibinde duran meseleleri, hususan-da, parahatçylyk babatdaky meseleleri ara alyp maslahatlaşmakda giň bir platforma bolup durýar. Şeýle platformanyň işinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen ýola goýlandygy aýratyn bir guwandyryjy ýagdaý. Şunuň bilen birlikde-de häzirki wagtda bu toparyň agzalarynyň sanynyň hem artýandygy we ine ýaňky aýdyp geçen konsepsiýamyzda hem ine 2025-nji ýylda öňümizde duran wezipeleri we 2025-nji ýyl geçiriljek halkara çäreleriň arasynda hem Bitaraplygyň dostlary toparynyň bir duşuşyklarynyň meýilleşdirilýändigi aýratyn bir belläp geçmäge mynasyp. Ine şol ikitaraplaýyn gepleşikleriň dowamynda hem köptaraplaýyn gepleşikleriň dowamynda Bitaraplygyň dostlary toparynyň agzalarynyň sanynyň birinjiden artjakdygy bir öňünden aýdylsa bolar. Çünki bu günki günde Türkmenistan döwletimiziň başlangyçlarynyň milli aýratynlyklarymyzdan ugur alýan şeýle parahatçylyk söýüji başlangyçlaryň gollanma tapýandygy ine 2024-nji ýylda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly şygar bilen geçirilen 2024-nji ýylyň oktýabr aýynda Döwürleriň we siwilizasiýalaryň özara arabaglanyşygy, parahatçylygyň we ösüşiň binýady atly geçirilen halkara forumynda hem aýdyň ýüze çykdy. Çünki şoňa gatnaşan döwletleriň döwlet Baştutanlary hem parahatçylygyň, hakykatdan hem türkmeniň nusgawy şahyrynyň Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde, onuň hem halkyň milli aýratynlygynda öz beýanyny tapýandygy we bu günki günde bütin dünýäde parahatçylygy üpjün etmekde nusgawy şahyryň şeýle bir gymmatly filosofiki garaýyşlarynyň ähmiýetiniň bimöçberdigini belläp geçdiler. Ine, şeýle nukdaýnazardan ugur alanymyzda, şeýle hem Türkmenistan döwletimiz öňe sürýän başlangyçlardan ugur alanymyzda hem bu günki güni Bitaraplygyň dostlary toparynyň alyp barýan işleriniň we öňde durýan wezipeleriniň ähmiýetiniň bimöçberdigi öz-özünden düşnükli bolup dur. Magtymguly Pyragynyň setirlerinde Sözläbilseň, ýagşy sözle, halk ýamanyň bizarydyr diýen bir jümle bar. Hakykatdanam, şu setiriň many-mazmuny hakynda pikirleneniňde, türkmeniň aňyna, ganyna siňen häsiýetdigine göz ýetirmek bolýar. Sebäbi halkymyz hemişe adaty durmuşda-da Ýagşy niýet ýarym döwlet diýen pähim-paýhasa uýýan halk. Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky alnyp barylýan işlerem, elbetde, birek-birege hormat goýmakdan, ýagşylyk etmekden, ynanyşmakdan ybarat bolup durýar. Döwrüň täze talaplary bolsa, mälim bolşy ýaly, täze gözýetimleri öz içine alýar. Ine, şu hakynda nähili pikirde siz, mugallym? Dünýä jemgyýetçiligi giň taryhy döwürden döwri başdan geçirdiler-de. Ine şeýle taryhy döwürlere ser salanymyzda türkmen aganyň ýetmişden gowrak döwletiň döredilendigi mälim. Ine türkmen halky gündogarda hem türkmen döwletini, türkmen halkyny ýurt dörediji, döwlet dörediji ýurt hökmünde tanalýarlar. Ine şeýle döwletleriň ilkinji Oguz han atamyzyň pähiminden bäri ugur alyp ilkibada türkmen halky bir parahatçylygy ündäp döwlet guran ýurtda. Sözüň doly manysynda ilkibada şol döwlete halkara bir sala salanlarynda ilki parahatçylyk şertnamasyny baglanyşmak bilen asyllyk bilen ýurt soran halk diýip bilinýär-de türkmen halky ilkinji nobatda şeýdip parahatçylygyň tarapdary bolup bütin dünýäde özüniň parahatçylygy ündäp gelen ýurt hökmünde häzirki wagtda Garaşsyz Türkmenistan döwletiniň hem saýlap alan ýoly Bitaraplyk bolup durýar. Ine, bu günki günde dünýä ýüzünde bolup geçýän syýasy wakalar hem, gapma-garşylyklar, jedelli meseleler hem parahatçylygyň zerurdygyny ýene bir ýola aýdyň görkezdi. Dawa-jenjel bilen hiç bir meseläniň çözülip bolmaýandygyny taryh subut etdi. Ine, Bu günki günde ýüze çykýan gapma-garşylyklary aradan aýyrmak hem Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen Arkadagly Gahryman Serdaryň sahawatly işleri netijesinde diňe dialogyň üsti bilen çözmek, dialogyň üsti bilen gapma-garşylyklary aradan aýyrmak, ynanyşmagy ýola goýmak we ynanyşmagyň netijesinde hem dostlukly gatnaşyklary pugtalandyrmak göz öňünde tutulýar. Ine, şol ýurdumyzyň başlangyjy hatda Gahryman Arkadagymyzyň hem halkara başlangyçlaryny öňe süren Dialog parahatçylygyň kepili, ösüş arkaly parahatçylyk atly filosofiýalary hem sözüň doly manysynda şundan ugur alýar. Ine, ýurdumyzyň sebit möçberinde parahatçylygy üpjün etmek bilen baglanyşykly alyp barýan işleriniň aýdyň netijesi hökmünde biz ýene bir zada ser salsak bolýar. Gahryman Arkadagymyzyň döwlet Baştutany wezipesine girişen ilkinji günlerinde Gahryman Arkadagymyz başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüni alyş diplomatiýasynyň ilkinji gezek dünýä taryhynda şeýle sebit merkeziniň Aşgabatda açylandygy örän bir guwandyryjy ýagdaý. Ine, şeýle sebit merkeziniň gazanan tejribesiniň, şeýle hem bir işiniň netijesinde dünýä döwletleriniň beýleki dünýä böleklerinde hem şeýle sebit merkezleri açyldy. Meselem, Afrika dünýä böleginde şeýle sebit merkezleri açyldy. Munuň özi öňüni alyş diplomatiýasy, ýagny parahatçylygyň ilkibada dawa-jenjeller öňe ýüze çykmagyndan öňürti bir özara bähbitli gatnaşyklary ösdürmegiň, dialogyň ýörelgelerini pugtalandyrmagyň guraly hökmünde çykyş edýär. Ine, Merkezi Aziýa boýunça alnyp barlan işler we sebit merkeziniň alyp barýan işleriniň netijesinde Türkmenistan döwletimiziň öňe süren başlangyçlarynyň netijesinde häzirki wagtda Merkezi Aziýa sebiti dostlugyň sebiti hökmünde tanalýar. Ine, 2024-nji ýylda Merkezi Aziýa parahatçylyk, ynanyşmak we hyzmatdaşlyk zolagy atly Kararnamanyň hem kabul edilmegi, şeýle hem Merkezi Aziýanyň ýadro ýaragyndan azat zolak hakyndaky Şertnama atly Kararnamanyň hem kabul edilmegi bu aýdýanlarymyza aýdyň şaýatlyk edýär. Ine, Türkmenistanyň başlangyjy, ýagny bu günki günde Türkmenistan däl, eýsem, Merkezi Aziýa parahatçylyk sebiti hökmünde bütin dünýäde tanaldy we dünýä döwletlerine ygtybarly hyzmatdaş hökmünde tanalýar. Muňa Merkezi Aziýa goşmak formatynda geçirilýän gepleşikleriň, forumlaryň hem sanynyň artýandygy aýratyn bir bellemäge mynasyp. Ine, şu işleri dowam etdirmek we bu işlere özüniň başlangyçlaryny bir beýan edip bilmek babatda Gahryman Arkadagymyz ýaşlara giň mümkinçilik döredýär. Bu günki günde türkmen ýaşlary parahatçylyk döredijilikli başlangyçlary, ýurdumyzyň öňe sürýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öňe sürýän başlangyçlaryny bir giňişleýin durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly işleri alyp barýarlar. Bu günki günde ine 2023-nji ýylda Merkezi Aziýa döwletleriniň hem-de Hytaý Halk Respublikasynyň ýaşlarynyň forumynyň Beýik Ýüpek ýolunyň gadymy çatryklarynyň biri, gadymy merkezleriniň biri, gadymy Mary topragynda geçirilmekligi, şonuň bilen birlikde-de, ine, 2025-nji ýylda Parahatçylyk we ynanyşmak atly ýaşlar forumynyň geçirilmeginiň göz öňünde tutulýandygy we türkmen ýaşlarynyň dünýä döwletlerinde geçirilýän halkara forumlara, festiwallara gatnaşýandygy, özleriniň, ine, bütin dünýä gün tertibinde duran meseleler boýunça çykyş edýändigi aýratyn bir guwandyryjy ýagdaý. Çünki türkmen ýaşlary bu günki günde innowasion tehnologiýalardan kämil baş çykaryp, ekologiýa abadançylygyny üpjün etmek, galyndysyz önümçiligi ýola goýmak we energiýanyň alternatiw serişdelerini gözläp tapmak, ýapyk aýlanyşykda işleýän ykdysadyýete geçmek bilen baglanyşykly innowasion taslamalary alyp barýarlar we bu boýunça halkara bäsleşiklerinde hem, halkara taslama bäsleşiklerinde hem üstünlikli çykyş edýärler. Bularyň ählisi nämeden ugur alýar? Bularyň ählisi Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistan döwletimiziň ägirt uly energiýa serişdelerine, energiýa gorlaryna, uglewodorod serişdelerine baýdygyna garamazdan, olary tygşytlamak bilen baglanyşykly öňe sürýän başlangyçlaryndan, şeýle hem energiýanyň alternatiw serişdelerini peýdalanmak bilen baglanyşykly taslamalary durmuşa geçirmek bilen bagly öňe süren tabşyryklaryndan ugur alýar-da, bu günki günde şeýle alnyp barylýan işleri we dünýä ýüzünde parahatçylygy üpjün etmek, dünýäniň geljegi hökmünde garalýan ýaşlaryň hem şeýle bir kämil ruhda terbiýelenmeginde, döwletimiziň başlangyçlaryny dünýä döwletlerine bir ýetirip bilmeklerinde wajyp ähmiýete eýe. Ine, şeýle işleriň dowam etdirilmegi geljekde bütin dünýä halklarynyň özara bähbitli gatnaşyklaryny, dost-doganlyk gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga saldamly goşant goşar. Rahym oglum, şol täzeçillige, umuman, döwrüň talap edýän täzeçilliklerine ýaşlaryň bir täze bir gözýetimi bilen, aň-bilimi bilen, üşük-ukyby bilen goşant goşmaklary ol hem-ä watançylyk borjy, hemem perzentlik borjy diýip aýdyp bileris. Sebäbi adamyň kalbynda Watana bolan söýgi ilkinji nobatda. duýgularyň iň naýbaşysy bolup ýaşaýar. Biziň ýaşaýan Watanymyz biziň öz öýümiz hasap edýäs. Emma bütin Ýer şaryny biziň öýümiz hasap etmekligem ýalňyş bolmasa gerek. Ýer şaryň bir ähli gözelliklerini, biologik gymmatlyklaryny goramak ýa bolmasa tebigata aýratyn söýgi bile garamaklygyň özi eýýäm Watana bolan söýginiň beýan edýän görkeziji bolup durýar. Indi söhbetimizi şu ata Watanymyzda daşky gurşawy goramakdaky alnyp barylýan işler, şol bir wagtyň özünde halkara derejesinde bu işleriň dowam edilişi dogrusynda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan birnäçe Kararnamalar hem bu babatda kabul edildi. Ine şular hakynda söhbet edeliň. Söhbedimizi milli aýratynlyklarymyz bilen baglanyşykly dowam edesim gelýär. Çünki türkmen halky geçmişden hem mälim bir öz ýaşaýşyny tebigat bilen sazlaşykly guramagy başaran halk we özüniň bir ylham çeşmesi hökmünde tebigaty gören halkda tebigat bilen adamyň sazlaşykly işiniň bir waspyny görüp bilýäris. Ýani türkmeniň dünýä meşhur halylarynda, türkmeniň ahalteke bedewinde, türkmen alabaýynda şeýle adamyň tebigat bilen sazlaşykly işiniň milli halk seçgiçiligi netijesinde kemala gelen gymmatlyklaryny görüp bilýäris. Bu günki günde şeýle gymmatlyklar Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen parahatçylygyň kepili hökmünde tanalýar. Ine, biz bu babatda ahalteke bedewleri parahatçylygyň ilçisi hökmünde hereket edýän Ýunesko kluby bar. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen döredilen Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda hereket edýän Ýunesko kluby şeýle atlandyrylýar, ýagny ahalteke bedewleriniň bir parahatçylygyň ilçisi hökmünde dünýäde tanalmagynda şul işler alnyp barylýar. Ine, türkmen halkynyň şeýle gadymy garaýyşlary we tebigat bilen öz ýaşaýşyny sazlaşykly alyp barmak bilen baglanyşykly edim-gylymlary we milli aýratynlyklary bu günki gün alyp barýan daşky gurşawy goramak bilen bagly alyp barýan işlerimizde hem öz beýanyny tapýar. Ine, Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy we islendik bir desgalaryň gurlup ulanmaga berilmeginde olaryň daşky gurşawa sazlaşygy emele getirmek, ilkinji baş, şeýle hem daşky gurşawa galyndysyny ilki bilen ýok etmek, aradan aýyrmak we olaryň bir daşky gurşawa bölünip çykýan galyndylarynyň iň bir az derejä çenli getirmek bilen baglanyşykly we şeýle işleri gaýtadan ulanmak, ýagny galyndyny gaýtadan ulanmak, alternatiw energiýa serişdesi hökmünde peýdalanmak bilen baglanyşykly başlangyçlardan hem biz görüp bilýäris. Ine, şeýle innowasion tehnologiýalaryň netijesinde bu günki günde ýurdumyzda alnyp barylýan işleriň milli aýratynlyklar bilen utgaşýanlygy aýratyn bir guwandyryjy ýagdaý. Şeýle hem Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň sahawatly işleriniň netijesinde ine bir asylly däbe öwrüldi. Ýurdumyzda her ýylda iki gezek köpçülikleýin bag ekmek dabaralary geçirilýär. Munuň özi diňe bir ýurdumyzyň sebitlerinde, obalarda, etrapdyr şäherlerimizde şäherleriň ýaşyl guşagyny emele getirmek bilen çäklenmän, adamlaryň abadan durmuşda ýaşamagyny, olaryň ömür dowamlylygynyň uzalmagyny üpjün etmäge, jan saglyklarynyň pugtalandyrylmagyny üpjün etmäge, dynç alyşlarynyň talabalaýyk guralyşyny, dynç alyşlarynyň kadaly tertipde guralmagyny üpjün etmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Daşary ýurtlardan gelen myhmanlarymyz bilen birnäçe halkara bäsleşiklere gatnaşanymyzda daşary ýurtdan gelen myhmanlar bir şu ekologiýa meselesi bilen baglanyşykly pikir alşanymyzda Aşgabat şäheri babatda alnanda Aşgabat şäheriniň ak mermerden gurlan binalar bilen ýaşyl zolaklaryň utgaşýan şäher hökmünde tanalýandygyny we şeýle aýratynlygyň dünýäniň hiç bir ýerinde ýokdugyny buýsanç bilen belläp geçýärler. Bu ýagdaý biziň üçin örän guwandyryjy ýagdaý bolup durýar. Şeýle işleriň ýurdumyzyň ähli sebitlerinde dowam etdirilýändigi we bu işleriň dünýä nusgalykdygy örän bir belläp geçmäge mynasyp. Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasy tarapyndan başlangyç yglan edildi-de, olam Şäherlerdäki baglar diýip atlandyrylýar. Şol başlangyja laýyklykda dünýä döwletleriniň birnäçe şäherlerine öz öňünde maksat goýdular, şäherlerdäki baglaryň sanyny artdyrmak bilen bagly. Ine, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döwlet Baştutany wezipesine girişen ilkinji günlerinde ine, Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň Şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna goşan goşandy we oňa beren goldawy üçin paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýörite güwänama gowşuryldy. Munuň özi diňe bir Ýewropada däl-de, eýsem Türkmenistan döwletimiziň. Aziýada, bütin dünýäde dünýä nusgalyk işler durmuşa geçirilýändigini ýene bir ýola aýdyň görkezýär. Ine, şeýle başlangyçlaryň bütin dünýä tarapyndan bir giňişleýin gollanma tapýandygy ýene bir ýola bizi bilen guwandyrýar, buýsandyrýar we ösüş arkaly parahatçylyk filosofiýasyny, dialog parahatçylygyň kepili atly filosofiýasyny bütin dünýä ýaýbaňlandyryp, ýaşasyn parahat durmuş, şeýle hem Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany diýip, ýurdumyzyň at-abraýyny hasam bir belende göterýän Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle hem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň beýik başlangyçlaryna jogap edip, bir tutanýerli işlemäge we döredijilikli zähmet çekmäge, dünýä halklarynyň abadan geljegi ugrunda öz tagallalaryny gaýgyrmajak hünärmenleriň täze neslini kemala getirmäge giň mümkinçilikleriň saýasynda işlemek biziň üçin bir mukaddes borç bolup durýar. Watanymyzyň at-abraýyny hasam bir belende göterýän Türkmenistan döwletimizi parahatçylygyň, ynanyşmagyň, hoşniýetli hyzmatdaşlygyň mekany hökmünde at-abraýyny bütin dünýä dolduran Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýan. Goý, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, alyp barýan il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli işleri diňe üstünliklere beslensin! Rahym mugallym köp sag boluň beren gürrüňleriňiz üçin. Üstünliklere beslenýän Gahryman Arkadagymyzyň hemem Arkadagly Serdarymyzyň alyp barýan işlerine mynasyp goşant goşup biljek watançy ýaşlary, öňdebaryjy ýaşlary taýýarlamakda size-de üstünlik arzuw edýäs. Siziň özüňizem ýaş mugallym elbetde syýasy sowatlylygy bar bolan ýaşlary ýetişdirmekligem ol Watanyň ösüşine mynasyp goşandyňy goşup bilmeklik. Şeýle mukaddes işlerde size diňe üstünlik arzuw edýäs, kesbiňizden hemişe kemal tapyň. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Bitarap Türkmenistan atly kitabyndan. Türkmenistanyň Bitaraplygy bu biziň mizemez gymmatlygymyzdyr. Durmuşymyzyň aýrylmaz bölegidir. Biziň baş maksadymyzdyr. Bitaraplyk türkmen halkyna parahat, asuda, bolelin we gülleýän durmuşy berdi. Bitarap Türkmenistan özüniň Garaşsyz, daşary syýasat ugruny saýlap alyp, öňe tarap ynamly gadamlary urýar. Türkmenistanyň her bir raýaty Bitaraplygy parahat durmuşyň kepili, ertirki güne bolan ynam, rahat zähmete, bagtyýar nesilleri kemala getirmäge, terbiýelemäge mümkinçilik hökmünde kabul edýär. Biz Bitaraplyk derejämiz hakyndaky jümleleri Türkmenistanyň Konstitusiýasyna girizdik. Döwlet nyşanlarymyzda, Türkmenistanyň Döwlet baýdagynda, Türkmenistanyň Döwlet senasynda şöhlelendirdik. Türkmen Bitaraplygy Ýer ýüzündäki ýurtlaryň her bir ýaşaýjysyna parahatçylyk we bagt getirýär. Türkmen Bitaraplygy, bu parahatçylygyň ýoludyr. Biziň planetamyzyň ähli halklarynyň dostluk we doganlyk ýoludyr. Bitaraplyk biziň üçin durmuşyň ähli ugurlarynda amala aşyrylýan işleriň möhüm esasy bolup hyzmat edýär. Mähriban telegörüjiler, bagtyýar watandaşlar, ynha görşüňiz ýaly, Ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigimiziň şu günki sanynda Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň mugallymy Rahym Saparmyradow bilen taýýarlan söhbetdeşligimize tomaşa etdiňiz. Köňül matlabynyň hümmeti arzuwlardadyr. Arzuwlar bolsa kalbyň nuranalygyndadyr. Ynsanyň nähili maksat tutanlygy onuň nähili ynsanlygyndan habar berýär. Arzuwlar umytdan döreýär, ynamdanam berkeýär diýip belleýär Gahryman Arkadagymyz. Şonuň üçin, eziz watandaşlar, köňül matlabyňyz il-gün üçin haýyrly boljak işlere atarsyn. Watanymyzyň asudalygy, döwletimiziň berkararlygyny üpjün eden, özem parahatsöýüji ýurt hökmünde parahatçylygy sungat derejesine ýetiren döwlet hökmünde dünýä tanadan Gahryman Arkadagymyza hemem hoşniýetli daşary syýasat alyp barýan Arkadagly Gahryman Serdarymyza şu pursatda hemişe işleriniň rowaç almagyny, dünýäniň ykbalyna täsir etjek işleriniň bolsa hemişe gowy netije bermegini arzuwlap, eziz telegörüjiler, ýaşasyn parahat durmuş atly gepleşigimiziň şu günki sanyny jemleýäs, häzirlikçe sag-salamat boluň! Hormatly adamlar! Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň Döwlet energiýa gözegçilik kärhanasy ýurdumyzda sarp edijileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdençsiz üpjün etmek hem-de elektrik energiýasyny howpsuz ulanmak maksady bilen ýerine ýetirmeli talaplary size ýatladýar. Birbada köp sanly elektrik enjamlaryň bir nokada birikdirilmegi, simleriň gyzmagy we olaryň eremegi howply ýagdaýlaryň ýüze çykmagyna getirip biler. Elektrik nokatlaryna diňe kärhanalarda öndürilen elektrik enjamlary birikdirilmelidir. Elektrik geçiriji simleri birikdirilende ýörite gysgyçlar bilen birikdirmeli. Tow usully birikdirmek gadagan. Çagalaryň howpsuzlygyny goramaklyk üçin elektrik nokatlaryny gorag gapaklary bilen ýapmaly. Ulanyljak awtomatiki öçürijiler elektrik geçiriji simleriň kese-kesegini birikdirilen ýüküne görä saýlanylmaly. Bulary elektrik howpsuzlyk boýunça ýörite bilim derejesi bolan hünärmenler tarapyndan ýerine ýetirilmeli. Ýaşaýyş jaýlarynda we edara-kärhanalarynda oturdylan paýlaýjy gutularyna golaýlaşmaly däl. Eger-de olarda degişli işleri geçirmeklik zerurlygy dörese, onda Aşgabat şäheriniň we welaýat önümçilik birleşikleriniň aşakdaky görkezilen telefon belgilerine habar bermeli. Paýlaýjy gutulardan, howa elektrik geçiriji sütünlerinden we transformator beketlerinden özbaşdak tok geçirijileri çekmek gadagan. Munuň üçin degişli edaralara ýüz tutmaly. Näsaz bolan öçürijileri, elektrik nokatlaryny, özbaşdak ýasalan enjamlary we gorag örtügine zeper ýeten elektrik geçiriji simleri ulanmak gadagan. Elektrik peçlerini ulanyňyzda ýanynda gaýry zat goýmaly däl. Şeýle hem birbada başga elektrik enjamlaryny birlikde birikdirmeli däl. Ýokary woltly elektrik geçirijileriň aşagynda mal ýataklaryny gurmak, gurluşyk işlerini geçirmek hem-de çig mallary goýmak, sport we oýun meýdançalaryny gurnamak gadagan. Öýden ýa-da iş ýeriňizden gideniňizde ähli elektrik enjamlaryny öçürip gitmeli. Transformator beketleriniň daş-töwereginde awtoulaglary goýmak gadagan. Transformator beketleriniň daş-töwereginde göçme çadyrlary gurnamak we elektrik enjamlaryny elektrik ulgamyna özbaşdak birikdirmek gadagan. Daşky yşyklandyryjy çyralary öçürijisiz göni birikdirip, gündiz wagty ýakyp goýup bisarpa ulanmak gadagan. Elektrik kebşirleýji enjamlary öý hojalygynda işledilende döwlet elektrik ulgamyna özbaşdak rugsatsyz birikdirmek gadagan. Hormatly adamlar, çagalaryňyzyň howpsuzlygy hem size degişlidigini ýatladýas. Dünýä belli TCL kompaniýasy gündelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlaň, telewizorlaň, egin-eşik ýuwujy maşynlaň, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaň birnäçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. TCL. Tebigat biziň öýümiz. Öý tämiz bolsa, ömrüň uzalýar. Diýmek bize ýalňyşmak bolmaýar. BK Blue Aus 32 reagenti, dizel hereketlendirijileriniň çykarýan azot oksidini azaltmak üçin niýetlenen ýokary derejeli karbamid ergini bolup durýar. Bu ergin katalitik neýtralizatoryň içinden geçmezinden öň işlenen gazlaryň içine sepilýär. Şeýle goşundy azot turşusynyň gaz görnüşli azoda hem-de suw bugyna dargamagyna getirýär. Netijede, hereketlendirijiden bölünip çykýan gazlar 90 göterime çenli zyýansyzlandyrylýar. BK Blue Aus 32 reagenti doly kepillikli dogry saýlaw. Awtoulagyňyzyň islendik howa temperaturasynda gurat işlemekligi üçin, şeýle-de poslamakdan goranmaklygy üçin iň möhüm gerekli zat näme? BK Blue antifrizi dünýä standartlarynyň sertifikatlaryny alan hem-de öz önümine kepil berýän ýeke-täk ýerli türkmen antifrizidir. Islendik ýeňil hem-de agyr awtoulagynyň gurat derejede motoryň işlemegini sazlar hem-de hiç haçan sizi ýolda goýmaz. Awtoulagyňyzyň kuwwatlygy BK Blue. Mähriban ildeşler, Türkmen TV nokat gov tm saýty sanly hyzmatlary bir ýere jemledi. Wagtyňyzy tygşytlaň! Islendik ugurdaky sanly hyzmatlardan peýdalanmak isleseňiz, nol bäş 60 gysga belgisine 630 san belgisini sms ugratsaňyz, hyzmatlaryň sanawy eliňize gelip gowşar. Sanly hyzmatlar bilen durmuşyňyzy ýeňilleşdiriň! Mähriban ildeşler! Mukaddes Oraza aýy mynasybetli Çynar Mebel uly arzanlaşyk yglan edip, 5000 manatdan ýokary söwda eden müşderileriň ählisine dürli gymmat bahaly sowgatlary taýýarlady. Naýbaşy sowgat hökmünde bolsa ýatak otagy üçin garnitur berler. Şeýle-de bu ajaýyp mebelleri siz alty aýlyk garaşaryna hem alyp bilersiňiz. Sowgatlar sanly ulgamyň üsti bilen bije çekilmegiň esasynda saýlanar. Telefon belgilerimiz 46 81 93 861 50 77 79. Mähriban çagalar, sowgatly bijä gatnaşyp, smartwatch utasyňyz gelýärmi? Türkmen kitap dükanlaryndan 50 manatlyk söwda edip, ýörite sms kod alyň. Kitap dükanlarynyň salgysyny almak üçin nol bäş 30 gysga belgisine kitap sözüni ýazyp ugratsaňyz, size kitap dükanlarynyň salgysy gelip gowşar. Sowgatly bije çekilişigi Türkmen TV nokat gov tm saýty arkaly onlaýn görnüşinde çekilip, siziň üçin körpeler gepleşiginde görkeziler. Salam ähli hormatly adamlar! Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şu gün hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda ýurdumyzyň döwlet durmuşyna degişli birnäçe meselelere seredildi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şu gün Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisini geçirýäs. Mejlisde ýurdumyzyň durmuşyna degişli birnäçe soraglara serederis. Hormatly Prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen, Türkmenistanyň Mejlisiniň Başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa kanunçylygy we hukuk tertibini berkitmek, raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, kazyýet edaralarynyň işini kämilleşdirmek, awtomobil ulagy, salgytlar bilen baglanyşykly kanun taslamalaryny taýýarlamak boýunça alnyp barylýan işler barada maglumat berdi. Şeýle hem milli parlamentiň ýolbaşçysy Halkara zenanlar güni mynasybetli ýedinji, sekizinji martda geçirilen baýramçylyk çäreleri, hususan-da, Türkmenistanyň Ene mähri diýen hormatly adyna mynasyp bolan zenanlary sarpalamak hem-de olaryň birnäçesine döwrebap öýleriň açarlaryny gowşurmak dabaralary barada habar berdi. Bellenişi ýaly, dabaralara gatnaşanlar ýurdumyzyň ähli aýal-gyzlarynyň adyndan Watanymyzda amala aşyrylýan oňyn özgertmeler, türkmen zenanlarynyň bagtyýar durmuşy we işjeň zähmet çekmegi üçin döredilýän amatly şertler üçin hormatly Prezidentimize we türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Şunuň bilen birlikde, dünýäniň döwletleri we halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagyň çäklerinde geçirilýän işler barada hem aýdyldy. Mejlisde Ispaniýa Patyşalygynyň Türkmenistanda täze bellenilen Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisinden ynanç haty kabul edildi. Ýewropa Bileleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýörite wekili bilen duşuşyk geçirildi. Şeýle hem Türkmenistanyň Mejlisi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasynyň ýurdumyzdaky wekilhanasynyň arasynda 2025-nji ýyl üçin Iş meýilnamasyna gol çekmek dabarasy boldy. Şonuň ýaly-da, Mejlisiň deputatlary döwlet Baştutanymyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasatyny, ýurdumyzyň halkara giňişliginde öňe sürýän başlangyçlaryny, 2025-nji ýylyň syýasy-jemgyýetçilik ähmiýetini wagyz etmek, kabul edilýän kanunlaryň many-mazmunyny halk köpçüligine düşündirmek boýunça geçirilýän çärelere gatnaşýarlar. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk esaslaryny berkitmegi dowam etmegiň, kanun çykaryjylyk işini yzygiderli kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. Soňra döwlet Baştutanymyz Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Geldimyradowa söz berdi. Wise-premýer senagat howpsuzlygy çygrynda bilermenleriň hünär synagyny geçirmegiň tertibiniň taslamasynyň taýýarlanyşy barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, bu resminama Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylygyna laýyklykda, Türkmenstandartlary Baş döwlet gullugy tarapyndan degişli ministrlikler, pudak edaralary hem-de welaýatlaryň, Aşgabat we Arkadag şäherleriniň häkimlikleri bilen bilelikde işlenip taýýarlandy. Kadalaşdyryjy namanyň taslamasynda bilermenleri hünär synagyndan geçirmegiň tertibi we möhletleri, talap edilýän resminamalaryň sanawy hem-de hünär synag toparynyň işiniň düzgünleri kesgitlenildi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanynyň garamagyna degişli Kararyň taslamasy hödürlenildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň ykdysadyýetini sazlaşykly we netijeli ösdürmekde ýokary derejeli hünärmenlere uly ornuň degişlidigini, olary taýýarlamak we hünär synagyndan geçirmegiň möhüm ähmiýete eýedigini belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz önümçilik desgalarynyň kadaly ulanylmagyny üpjün etmek maksady bilen, bu ugurda taýýarlanylan resminama gol çekdi hem-de ony sanly ulgam arkaly wise-premýere iberip, degişli tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Amanow Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-ermeni toparynyň onunjy mejlisini geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, bu toparyň nobatdaky mejlisinde iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary mundan beýläk-de ösdürmek we gerimini has-da giňeltmek maksady bilen, söwda-ykdysady, ýangyç-energetika, maliýe-ykdysady, ylym-bilim, ýokary tehnologiýalar, sport, medeniýet, saglygy goraýyş, ulag-aragatnaşyk, maglumat ulgamy, sebitara hyzmatdaşlyk, şertnamalaýyn hukuk ulgamynda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň mümkinçilikleri ara alnyp maslahatlaşylar. Şunuň bilen baglylykda, wise-premýer döwlet Baştutanymyzyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, Türkmenistanyň hyzmatdaş döwletleriniň biriniň Ermenistan Respublikasy bolup durýandygyny, ýurtlarymyzyň dostlukly gatnaşyklary alyp barýandygyny belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-ermeni toparynyň onunjy mejlisine gowy taýýarlyk görmegiň wajypdygyna ünsi çekdi we bu toparyň türkmen böleginiň düzümi boýunça taýýarlanylan teklibi goldap, wise-premýere degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Ata Hallyýew ýurdumyzyň oba hojalyk toplumynda hem-de welaýatlarynda alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, welaýatlaryň bugdaý ekilen meýdanlarynda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda mineral dökünler bilen iýmitlendirmek hem-de ösüş suwuny tutmak işleri geçirilýär. Şeýle hem galla oragyna taýýarlyk görmek hem-de möwsümde ulanyljak däne kombaýnlaryny taýýarlamak boýunça zerur işler alnyp barylýar. Gowy çekişini guramaçylykly we bellenilen möhletlerde geçirmek boýunça degişli çäreler görülýär. Hususan-da, gowy çekiljek meýdanlarda ýuwuş suwuny tutmak hem-de ýokary hilli tohumlary taýýarlamak işleri dowam edýär. Şeýle hem welaýatlarda ýeralma, gök-bakja we beýleki azyklyk oba hojalyk ekinlerinden öndürilýän önümleriň möçberlerini artdyrmak hem-de bi önümler bilen ilatymyzy ýeterlik möçberde üpjün etmek boýunça zerur işler alnyp barylýar. Ýurdumyzda maldarçylygy ösdürmek we mallaryň baş sanyny artdyrmak hem-de olaryň önüm berijiligini ýokarlandyrmak boýunça degişli işler geçirilýär. Şunuň bilen bir hatarda, owlak-guzy we köşek almak möwsümi dowam edýär. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, oba hojalyk pudagyny toplumlaýyn ösdürmegiň we onuň işini kämilleşdirmegi dowam etmegiň, pudagyň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmagyň, bugdaý ekilen meýdanlara agrotehnik kadalara laýyklykda ideg etmegiň möhümdigini belledi. Şeýle hem döwlet Baştutanymyz wise-premýere galla oragy we gowaça ekişi möwsümlerine gowy taýýarlyk görmegi, ekiş möwsümine ýokary hilli tohumlary taýýarlamagy üns merkezinde saklamagy tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Anna Mämmedow Milli bahar baýramyna taýýarlyk görmegiň çäklerinde Aşgabat şäherinde alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, paýtagtymyzy bagy-bossanlyga öwürmek we onuň ýaşaýjylarynyň hem-de myhmanlarynyň medeniýetli dynç almaklary üçin amatly şertleri döretmek we baýramçylyk çärelerini ýokary derejede geçirmek boýunça zerur işler ýerine ýetirilýär. Hususan-da, medeni-durmuş maksatly binalaryň daş-töwereginde, seýilgählerde, bag ekilen ýerlerde, suw çüwdürimlerinde abatlaýyş we abadanlaşdyryş işleri, dürli görnüşli bezeg baglaryny we gülleri ekmek işleri alnyp barylýar. Şunuň bilen bir hatarda, wise-premýer paýtagtymyzda ählihalk bag ekmek dabarasyna taýýarlyk görmegiň çäklerinde bag nahallarynyň oturdyljak ýerlerini we ekiljek nahallary taýýarlamak boýunça zerur çäreleriň görülýändigini aýtdy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Milli bahar baýramy mynasybetli baýramçylyk çäreleriniň giňden geçirilýändigini belledi. Baýramçylyk çäreleri, şeýle hem ählihalk bag ekmek dabarasy bilen bagly paýtagtymyzda bezeg işlerini geçirmek, abadanlaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmek, baýramçylyk dabarasyna gowy taýýarlyk görmek zerurdyr diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy hem-de wise-premýere bu babatda degişli tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Ata Gulyýew Ýaponiýada geçiriljek Ekspo 2025 bütindünýä sergisine Türkmenistanyň ýokary derejede gatnaşmagyny üpjün etmek boýunça alnyp barylýan taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, Türkmenistanyň milli pawilýonynda Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlaryny üstünlikli durmuşa geçirýän hormatly Prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeler syýasaty netijesinde ýurdumyzda gazanylýan ösüşler we ýetilen belent sepgitler giňden beýan ediler. Şunuň bilen baglylykda, wise-premýer ýurdumyzyň Bütindünýä sergisine gatnaşmagynyň çäklerinde geçirilmegi teklip edilýän çäreleriň sanawynyň işlenip taýýarlanandygyny aýtdy we döwlet Baştutanynyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň dünýä döwletleri bilen söwda-ykdysady gatnaşyklaryny yzygiderli ösdürýändigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz Ýaponiýada geçiriljek Ekspo 2025 bütindünýä sergisine gowy taýýarlyk görmegiň wajypdygyny belledi we bu ugurda taýýarlanylan teklibi goldap, wise-premýere degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Seýidowa Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli geçiriljek baýramçylyk çärelerine görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Bellenilişi ýaly, Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň çägindäki Nowruz ýaýlasynda geçiriljek baýramçylyk dabarasy Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň eserleriniň we Nowruz bilen bagly milli däp-dessurlaryň esasynda taýýarlanylan medeni-köpçülikleýin çäreler bilen badalga alar. Şeýle hem bu ýerde dürli sergileri ýaýbaňlandyrmak, halkymyzyň ekerançylyk, maldarçylyk, bagbançylyk, senetçilik bilen bagly däp-dessurlaryny beýan edýän çykyşlary hem-de aýdym-sazly dabaralary guramak meýilleşdirilýär. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzda Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli baýramçylyk dabarasyny ýokary derejede geçirmegiň möhümdigine ünsi çekdi. Döwlet Baştutanymyz wise-premýere ýurdumyzyň welaýatlaryndaky Türkmeniň ak öýi binalarynyň öňündäki baýramçylyk meýdançalarynda Milli bahar baýramyna bagyşlanylan baýramçylyk çärelerine gowy taýýarlyk görmegi hem-de ýokary derejede geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Oraz Durdyýewa 2025-nji, 2026-njy okuw ýylynda Rumyniýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşlary okuwa ibermek meselesi barada hasabat berdi. Şunuň bilen baglylykda, wise-premýer türkmen ýaşlarynyň dostlukly ýurduň ýokary okuw mekdeplerine maglumat tehnologiýalary, saglygy goraýyş we lukmançylyk ylymlary, bilim we pedagogika ylymlary, oba hojalygy we oba hojalyk ylymlary, inženerçilik işi, tehnologiýalar we tehniki ylymlar, matematika we tebigy ylymlar ýaly ugurlar boýunça iberilmeginiň maksada laýyk hasaplanýandygyny aýtdy we döwlet Baştutanynyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzda ýaşlaryň daşary ýurtlaryň abraýly ýokary okuw mekdeplerinde bilim almagy üçin giň mümkinçilikleriň döredilýändigini, munuň özüniň milli ykdysadyýetimiziň pudaklaryny ýokary derejeli hünärmenler bilen üpjün etmäge ýardam berýändigini belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz Rumyniýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşlary okuwa ibermek barada taýýarlanylan teklibi makullap, wise-premýere degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri boýunça halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, hormatly Prezidentimiziň başlangyçlary esasynda döwletimiz tarapyndan halkara ösüşiniň gün tertibinde strategik taýdan ähmiýetli orun eýeleýän wajyp meselelere aýratyn üns berilýär. Olaryň hatarynda energiýa howpsuzlygyny berkitmek, howanyň üýtgemegi bilen bagly ýaşyl ykdysadyýete geçmek we energiýa serişdelerini rejeli peýdalanmak ýaly meseleler bar. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri hakynda Türkmenistanyň Kanunyny we Türkmenistanda 2030-njy ýyla çenli gaýtadan dikeldilýän energetikany ösdürmek boýunça Milli strategiýany durmuşa geçirmek babatynda ulgamlaýyn esasda degişli işler alnyp barylýar. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň howanyň üýtgemegi boýunça Pariž ylalaşygyny hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky Çarçuwaly konwensiýasyndan gelip çykýan borçlary iş ýüzünde üstünlikli amala aşyrýandygy bellenildi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyzyň tabşyrygy esasynda Türkmenistanyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri babatynda 2025-nji, 2030-njy ýyllar üçin halkara hyzmatdaşlygyny berkitmek boýunça Maksatnamanyň taslamasy hem-de bir resminamany durmuşa geçirmek üçin çäreleriň toplumy taýýarlanyldy. Bu işler ýurdumyzyň degişli ministrlikleri we pudaklaýyn dolanyş edaralary hem-de gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde ýerine ýetirildi. Hususan-da, energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň, Birleşen Milletler Guramasynyň Howanyň üýtgemegi baradaky Çarçuwaly konwensiýasynyň Sekretariatynyň Daşky gurşaw baradaky maksatnamasynyň, Senagat ösüşi baradaky guramasynyň we Ösüş maksatnamasynyň, şeýle hem Bütindünýä ekologiýa gaznasynyň, Merkezi Aziýanyň ekologiýa meseleleri boýunça sebitleýin merkeziniň, Aziýanyň ösüş bankynyň hünärmenleri bilen ýakyn hyzmatdaşlyk amala aşyryldy. Taýýarlanylan maksatnamada bu ugurdaky abraýly halkara guramalary we maliýe institutlary, ylmy-barlag merkezleri, dünýäniň öňdebaryjy ýurtlary we kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmak we ösdürmek göz öňünde tutulýar. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiziň garamagyna degişli teklip hödürlenildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň gaýtadan dikeldilýän energiýany ösdürmäge uly üns berýändigini, Günüň hem-de ýeliň energiýasyny ulanmak babatynda ýurdumyzyň oňyn şertleriniň bardygyny belledi. Döwlet Baştutanymyz ýurdumyzyň halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyny ösdürmegi dowam etmegiň möhümdigine ünsi çekip, bu ugurda taýýarlanylan teklibi goldady hem-de wise-premýer, daşary işler ministrine degişli tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýew Türkmenistan bilen Gyrgyz Respublikasynyň arasynda logistika ulgamynda hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, ulag-üstaşyr geçirmek we logistika meseleleri boýunça türkmen-gyrgyz bilelikdäki toparyny döretmek boýunça zerur işler alnyp barylýar. Bu toparyň döredilmegi birnäçe ugurlar boýunça halkara ulag we üstaşyr geçelgelerini has-da işjeňleşdirmäge itergi berer. Şunuň bilen baglylykda, agentligiň ýolbaşçysy döwlet Baştutanynyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň Gyrgyz Respublikasy bilen ulag-logistika hyzmatdaşlygyny ösdürmäge uly ähmiýet berýändigini belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz ulag-üstaşyr geçirmek we logistika meseleleri boýunça türkmen-gyrgyz bilelikdäki toparynyň türkmen böleginiň düzümi boýunça taýýarlanylan teklibi goldap, agentligiň ýolbaşçysyna degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga-da birnäçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly Prezidentimiz mejlisi jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary! Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly mejlisini geçirip gutarýas. Men siziň ähliňize berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny, berkarar Watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Häzir sizi Türkmenistanyň Prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanyş edýäs. Çagyryş boýunça harby gulluk geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň Ýaragly Güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çagyrylyşy hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany. Türkmenistanyň Konstitusiýasyna hem-de Harby borçlulyk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda karar edýän. Birinji. Çagyryş boýunça harby gullugy geçýän, harby borçlulyk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň Kanunynda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary 2025-nji ýylyň aprel-iýun aýlarynda Türkmenistanyň Ýaragly Güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmaly. Ikinji. Çagyryş gününe çenli 18 ýaşy dolan, harby gulluga çagyryşdan boşamak ýa-da harby gulluga çagyryş möhletini yza süýşürmek hukugy bolmadyk Türkmenistanyň erkek raýatlaryny, harby gulluga çagyryş möhletini yza süýşürmek hukugyny ýitiren, ýaşy ýigrimi ýedä çenli bolan Türkmenistanyň erkek raýatlaryny 2025-nji ýylyň aprel-iýun aýlarynda harby gulluga çagyrmaly. Üçünji, şu Perman resmi çap edilen gününden herekete girýär. Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy Serdar Berdimuhamedow. Çagyryş boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň Ýaragly Güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çagyrylyşy hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň 2025-nji ýylyň on dördünji martynda çykaran 529 belgili Permanyny ýerine ýetirmek maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy Serdar Berdimuhamedow buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda, Goranmak ministrine, Içeri işler ministrine, Milli howpsuzlyk ministrine, Döwlet serhet gullugynyň başlygyna, Türkmenistanyň Prezidentiniň Howpsuzlyk gullugynyň başlygyna, Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna, Harby borçlulyk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň Kanunynda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary harby gullukdan boşatmagy meýilnamalara laýyklykda dabaraly ýagdaýda geçirmek, söweşjeň we jemgyýetçilik ynsanperwerlik taýýarlygynda tapawutlananlary höweslendirmek tabşyryldy. Önümçilik desgalarynyň kadaly ulanylmagyny üpjün etmek, önümçilik desgalaryny ulanýan ýuridik we fiziki şahslaryň jogapkärçiligini artdyrmak maksady bilen, şeýle-de howply önümçilik desgalarynyň senagat howpsuzlygy hakynda Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, senagat howpsuzlygy çygrynda bilermenleriň hünär synagyny geçirmegiň tertibi tassyklanyldy. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar instituty türkmen dilini, edebiýatyny hem-de golýazma mirasyny ylmy taýdan düýpli öwrenmek boýunça işler alyp barýar. Häzirki wagtda alymlar nusgawy akyldarlarymyzyň döreden eserlerini, türkmen edebiýatynyň gadymy taryhyny, türkmen diliniň şu günki ýagdaýyny nazara almak bilen ugurdaşlykda onuň taryhy köklerini ylmy taýdan çuňňur öwrenmek babatynda toplumlaýyn işleri ýerine ýetirýärler. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly hem-de Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli Ylymlar akademiýasynyň Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar institutynyň alymlary tarapyndan Beýik Ýüpek ýolunyň ugrundaky şäherler we saraýlar, Gahryman Arkadagymyzyň edebi garaýyşlary, Gahryman Arkadagymyzyň kitaplarynda ulanylan paýhasly pentler, Gahryman Arkadagymyzyň Hakyda göwher atly eserinde Taryhy hakykatyň çeper hakykata gatnaşygy atly temalar boýunça ylmy işler alnyp barylýar. Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany bilen tassyklanan Türkmenistanda ylym ulgamyny ösdürmegiň 2024, 2052-nji ýyllar üçin Strategiýasy esasynda Salar Baba Gulal ogly Hyrydarynyň Jamy-ut-taryh atly golýazma eserinde seljuklylar taryhynyň beýany, Magtymgulynyň eserleriniň diliniň leksik düzümi we semantik aýratynlyklary, türkmen halk döredijiliginiň ösüşinde döwür bilen bagly ýüze çykýan aýratynlyklar hem-de Ýusup Balasagunlynyň Kutadgu bilik eseriniň dili, Garaşsyzlyk ýyllarynda dörän sözler atly işleri we türkmen diliniň frazeolog sözlügi taýýarlanýar. Alymlar döredilýän ähli şertler üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Mekdep okuwçylarynyň arasynda okuw dersleri boýunça Altyn asyryň altyn zehinleri atly bäsleşigiň döwlet tapgyry tamamlandy. Özboluşly bilim baýramçylygyna öwrülýän bäsleşigiň ýylba-ýyldan ähmiýeti artýar. Ol hormatly Prezidentimiziň bilim özgertmeleri esasynda zehinli ýaşlaryň ýüze çykýandygyny görkezýär. Altyn asyryň altyn zehinleri atly mekdep okuwçylarynyň ders bäsleşikleriniň döwlet tapgyrynyň ýokary guramaçylygy bilim özgertmeleri üçin hormatly Prezidentimize hoşallygyň özboluşly beýanydyr. Bäsleşigiň döwlet tapgyry Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde astronomiýa, geografiýa, Türkmenistanyň Oguz han adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetinde himiýa, fizika, biologiýa, Seýitnazar Seýdi adyndaky Türkmen döwlet mugallymçylyk institutynda matematika, informatika, Türkmen oba hojalyk institutynda taryh, Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynda rus dili, Bek Seýtäkow adyndaky mugallymçylyk mekdebinde türkmen dili we edebiýat, Hydyr Derýaýew adyndaky mugallymçylyk mekdebinde iňlis dili okuw derslerinden geçirildi. Bäsleşigiň döwlet tapgyryna Aşgabat, Arkadag şäher hem-de welaýat tapgyrlarynda ýeňiji bolan okuwçylar, şeýle-de 2023-nji, 2024-nji okuw ýylynda Bäsleşigiň döwlet tapgyrynda birinji, ikinji derejeli diplomlar bilen sylaglanan 811 okuwçy gatnaşdy. Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan bilim özgertmeleriniň möhüm talaplary hökmünde ýurdumyzyň umumybilim berýän mekdeplerinde okuw derslerini ýokary derejede öwretmek, okuwçylaryň tebigy zehin başarnyklaryny ösdürmek, giň dünýägaraýyşly, öňdebaryjy ýaşlary kemala getirmek, olaryň ylym we döredijilik bilen işjeň meşgullanmaklary üçin höweslendirmek hem-de hünärlere ugrukdyrmak babatynda toplumlaýyn işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu ugurda dürli bäsleşikler geçirilip, ýaşlaryň halkara ders bäsleşiklerine gatnaşmaklary üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ýaşlaryň ylmy gözleglere bolan yhlasynyň ýokarydygyny ders bäsleşikleri äşgär etdi. Mekdep okuwçylary uly gyzyklanma bildirýän ugurlaryna özleriniň bilim derejelerini görkezdiler. Bilim ministrligi tarapyndan geçirilýän bäsleşik okuwçylaryň ylmy gözlegleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna ýardam edýär. Ol hormatly Prezidentimiziň bilimi ösdürmek barada öňde goýýan wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Okuwçylaryň Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşigi aýratyn tapawutlydyr. Çünki oňa gatnaşýanlaryň maksada okgunlylygy, ýeňşe bolan ynamy aýdyň duýulýar. Mekdep okuwçylarynyň ylmy gözlegleri ýaşlaryň dünýägaraýşynyň giňdigini, ylma bolan gyzyklanmalarynyň ýokarydygyny, Sanly bilim ulgamynyň ýokary netijelere beslenýändigini görkezýär. Bu ýagdaý bilim pudagyna hormatly Prezidentimiz tarapyndan kesgitlenen işleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň subutnamasydyr. Munuň özi ýurdumyzyň bilim ulgamynyň halkara ülňülerine laýyklykda ösdürilýändigini görkezýär. Degişli dersler boýunça bäsleşikleriň çekeleşikli häsiýeti okuwçylaryň geçilýän sapaklary çuňňur özleşdirýändikleriniň subutnamasydyr. Hormatly Prezidentimiz bilim syýasatynyň esasy maksatlarynyň Ýaşlaryň bilim babatda öz ukybyny, zehinini doly ulanyp bilmegi üçin ähli şertleri döretmekden ybaratdygyny nygtaýar. Ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän alada hem öz miwesini berýär. Häzirki wagtda özleriniň köpugurly zehinlerini we ukyplaryny ýüze çykarmak babatda türkmenistanlylaryň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýandygyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we döredijilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ylmy-tehniki täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak yzygiderli geçirilýän sport bäsleşiklerinde esasy wezipä öwrülýär. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üpjün edýär. Ýokary guramaçylyga beslenýän sport bäsleşikleri ussatlaryň kemala gelýändigini äşgär edýär. Türkmenistanyň Bedenterbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýilnamasy esasynda geçirilýän ýaryşlar üstünliklere beslenýär. Aşgabat şäheriniň Bedenterbiýe we sport baradaky baş müdirliginiň, Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher Geňeşiniň guramagynda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda tekwando boýunça geçirilen ýaryş ussatlary ýüze çykardy. Türgenler paýtagtyň açyk birinjiligi ugrunda bäsleşdiler. Her bir duşuşygyň çekeleşikli bolmagy türgenleriň bu ýaryşa ýokary taýýarlykly gelendigini görkezdi. Duşuşyklar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Ýaryş türgenleriň kämilleşmegine ýardam edýär. Gyzykly häsiýet mahsus bolan sport bäsleşigi tejribe toplamak babatda hem ähmiýetlidir. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýaryş geljekki üstünlikleriň özenidir. Sport bäsleşiklerinde ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn bellärliklidir. Çünki bu ýagdaý halkara ýaryşlarynda üstünligi üpjün eder. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda on dördünji martda sagat ýarymdan on bäşinji martda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günbatardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine ýedi-on iki gradus, gündizine 22-27 gradus, kenarýaka etraplarynda bolsa on alty-21 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bäş-on gradus, gündizine 21-26 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört-dokuz gradus, gündizine on sekiz-ýigrimi üç gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört-dokuz gradus, gündizine on dokuz-ýigrimi dört gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir-alty gradus, gündizine on sekiz-ýigrimi üç gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda on bir-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine ýedi-dokuz gradus, gündizine 23-25 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň on bäşinde magnit hadysasynyň gowşak ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz paslynda howanyň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlygyna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Bulary berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň eziz ildeşler! Parahatçylyk şuglasy her ýürege nury-enwer, Ynanyşmaklyk tugrasy doganlyga belent münber, Türkmeniň gadym kyblasy her ykbala ruhy serwer, Bu Watan bagtyň çüwmesi, Kalpda joşgun lemmer-lemmer, Gollarda dostluk baýdagy, Her gujakda bagtyň güli, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Bitaraplyk dünýäň bagty, Ýörelgesi hoşmeýilli, Gülleýär arzuw daragty, Sährasy seýran-seýilli. Türkmen ýoly dünýä ýagty, Gadymy yhsan haýyrly, Watan kalpda täji-tagty. Ajap eýwanly döwürli, Dillerde dostluk aýdymy, Her gujakda bagtyň güli, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Dünýä ýüzüne raýdaşlyk, Jümle-jahan ýalkymda siz. Gaýrat size Arkadagly Gahryman Serdarymyz, Halkara parahatçylyk, ynanyşmak bagtynda siz, Uzak ýaşaň, kuwwat size Gahryman Arkadagymyz! Dünýä belli TCL kompaniýasy gündelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlaň, telewizorlaň, egin-eşik ýuwujy maşynlaň, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaň birnäçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary. Sanly hyzmatlary bir ýere jemledi. Wagtyňyzy tygşytlaň! Islendik ugurdaky sanly hyzmatlardan peýdalanmak isleseňiz, nol bäş 60 gysga belgisine 630 san belgisini sms ugratsaňyz, hyzmatlaryň sanawy eliňize gelip gowşar. Sanly hyzmatlar bilen durmuşyňyzy ýeňilleşdiriň! Essalawmalikum mähriban watandaşlar, hormatly tomaşaçylar! Jemgyýet we kanun atly gepleşigimiziň täze nobatdaky sanyny başlaýas. Bilşimiz ýalak, ösüşiň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan Türkmenistan döwletimiz bu gün täze taryhy döwürde özüniň saýlap-seçen hoşniýetli, parahatsöýüjilikli, ynanyşmak ýoly bilen ynamly öňe barýar. Çünki bu ýol agzybirligiň, parahatçylygyň ýoludyr. Bu ýolda türkmen halky Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz bilen hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz bilen bilelikde ynamly ädimler bilen bedew bady bilen öňe barýar. Şeýle ýakyn pursatlarda Döwlet adam üçindir diýip eziz Watanymyzy, Türkmenistan döwletimizi bedew bady bilen öňe alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýas. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun, tutýan döwletli işleri hemişe rowaç alsyn! Elbetde, mähriban watandaşlar, bilşimiz ýalak, ýaňy-ýakynda biziň ýurdumyzda ýörite türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz bilen söhbetdeş bolmak üçin Euronews telekompaniýasynyň bir döredijilik topary ýurdumyzda bolup, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz bilen söhbetdeş boldular. Söhbetdeşligiň başynda bolsa Gahryman Arkadagymyz bu günki günde Türkmenistan döwletimiziň garaýyşlary, şeýle-de öňe sürýän birnäçe teklipleri dogrusynda bilşimiz ýaly, häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiz bir 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda amala aşyrýan tutumly işler barada, şeýle-de bilşimiz ýalak, bütin dünýäde dartgynly syýasy wakalaryň bolup geçýän pursatlarynda Türkmenistan döwletimiz Bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýermek bilen özüniň garaýyşlaryny, şeýle-de ynanyşmak ýoly bilen, parahatçylyk ýoly bilen amala aşyrýan döwlet strategiki üstünlikleri barada Gahryman Arkadagymyz özüniň çykyşynda giňişleýin beýan etdi. Çünki bilşimiz ýalak, Bag bagdyr irginsiz ideg bilen, Milletler tanalar lider bilen diýip belleýşi ýalak şahyryň hakykatdan-da bu gün Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz özüniň döwlet syýasaty esasynda bütin adamzadyň ýagşy ertirlerine nazarlamak maksady bilen, asudalygy, parahatçylygy, ynanyşmagy ündemek maksady bilen bütin dünýäde lider hökmünde tanalýar. Elbetde, döwlet syýasatçy hökmünde Gahryman Arkadagymyzyň birnäçe başlangyçlary esasynda abraýly halkara guramalarda Gahryman Arkadagymyz Türkmenistan döwletimiz tarapyndan üstünlikli çykyş edip, bütin dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy üpjün etmek maksady bilen özüniň çykyşlarynda belläp gelýär. Mähriban watandaşlar, hormatly tomaşaçylar, häzir gepleşigimiziň dowamynda Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlarynyň berjek täsir gürrüňlerini, şeýle-de Türkmenistan döwletimizdäki alnyp barylýan giňişleýin döwlet ähmiýetli işlerimiz barada Bitaraplygymyzyň hukuk ýagdaýyna eýermek bilen Türkmenistan döwletimiziň alyp barýan içeri we daşary syýasatymyz barada giňişleýin gürrüň bererler. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň durmuşa geçirýän içeri hem daşary syýasaty häzirki döwürde halkara giňişliginde aýratyn uly gyzyklanma eýe bolýar. Hemmämize mälim bolşy ýaly, 2025-nji ýylda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň ykrar edilmegine ine 30 ýyl dolýar. Hemem şu şanly sene mynasybetli Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynda parahatçylygy berkitmek, howpsuzlygy üpjün etmek, Bir söz bilen aýdanda, ynsanlaryň abadan, asuda, eşretli durmuşda ýaşamagyny üpjün etmek babatda birnäçe halkara çärelerini geçirmek hemem halkara giňişliginde, has takygy şol Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda Kararnamalary kabul etmek boýunça başlangyçlary öňe sürýänligi biziň her birimiz üçin diýseň buýsançly ýagdaý bolup durýar. Sebäbi Türkmenistan döwletimiziň öňe sürýän başlangyçlarynyň dünýäde iň iri abraýly halkara guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan biragyzdan birnäçe Kararnamalaryň kabul edilmegi, has takygy şu dünýäde parahatçylygy, ynanyşmagy berkitmek babatda öňe sürýän başlangyçlaryň netijesinde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň ýörite Kararnamasy bilen 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan etmek baradaky Kararnamany kabul etmeginiň özem Türkmenistan döwletimiziň hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyna ygrarly bolmak bilen, hemem Bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň mümkinçiliklerini halkara giňişliginde parahatçylygy berkitmäge gönükdirýän işjeň başlangyçlarynyň dünýä jemgyýetçiliginde bir gyzgyn bir goldawa eýe bolmagynyň özi ata Watanymyzyň halkara giňişligindäki abraýynyň günsaýyn ýokarlanýandygynyň ýene-de bir aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ynha, biziň her birimiz üçin bir buýsançly ýagdaýyň biri hökmünde Gahryman Arkadagymyzyň, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, türkmen halkynyň Milli Lideriniň Häzirki zamanyň bir görnükli syýasatçysy, abraýly bir döwlet işgäri hökmünde dünýä giňişliginde şoň garaýyşlary, Türkmenistan döwletimiziň içeri-daşary syýasaty babatda alyp barýan işleri dogrusynda dünýä jemgyýetçiliginde uly gyzyklanma döredilmeginiň özem şol Gahryman Arkadagymyzyň halkara giňişliginde Ýene-de bir gezek buýsanç ile belläsimiz gelýär, iň bir abraýly syýasatçy hökmünde ykrar edilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolýar. Ine, şu aýdanlarymyza mysal hökmünde 1993-nji ýylyň birinji ýanwarynda öz işine başlan, dünýäde bir iň abraýly, uly, iri teleýaýlymlaryň biri Euronews teleýaýlymyna Gahryman Arkadagymyzyň şu Türkmenistanyň içeri, daşary syýasaty babatda adamzadyň öňünde durýan häzirki zaman çagyryşlary dogrusynda, şunuň bilen birlikde-de şol sebitiň ýurtlary, Ýewropa Bileleşiginiň döwletleri bilen özara bähbitli hyzmatdaşlygy ýola goýmak babatda alyp barýan syýasaty dogrusynda birnäçe soraglary bermeginiň özem şol dünýäde Türkmenistana gyzyklanmanyň barha artýandygynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Sebäbi Euronews teleýaýlymy 24 sagadyň dowamynda, şo gije-gündiziň dowamynda hepdäniň ýedi güni dünýäniň dürli döwletlerinde, dürli yklymlarda hemem dünýäniň dürli halklarynyň dillerinde dünýä ýüzünde bolup geçýän ykdysady, syýasy, ynsanperwer babatda, umuman, ynsanyň ýaşaýyş durmuşynyň dürli çygyrlarynda bolup geçýän täzelikleri gyzgyny bilen dünýä jemgyýetçiligine ýetirýän teleýaýlym. Şu jähtden alanymyzda-da Türkmenistan döwletimize hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllygynyň şanly toýunyň bellenilýän ýylynda, häzirki wagtda-da ýurdumyzda şol hormatly Prezidentimiziň ýörite Permany bilen şu şanly waka bilen bagly çäreleri ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek babatda şol döwlet toparynyň döredilmegi, şol toparyň çäreleri geçirmek barada bir mejlisleriniň geçirilmeginiň özi ýurdumyzda amala aşyrylýan her bir işiň toplumlaýyn häsiýetini aýdyňlygy bilen görkezýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň 2025-nji Halkara parahatçylyk ynaşmak ýyly ýurdumyz uly syýasy üstünliklere beslenýär. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň alyp barýan döwlet syýasatynyň daşary syýasat ugry häzirki wagtda uly üstünliklere beslenýär. Biz muňa milli hem-de halkara derejesindäki köpçülikleýin habar beriş serişdelerinde beýan edilýän maglumatlardan aýdyň göz ýetirýäris. Ine, ýakynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Euronews teleýaýlymyna interwýu bilen çykyş etdi we halkara teleýaýlymynyň habarçysynyň soraglaryna jogap berdi. Elbetde, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň şu interwýuda beren jogaplary nobatdaky gezek türkmen diplomatiýasynyň Türkmenistanyň alyp barýan işjeň daşary syýasatynyň esasy ugurlaryny, binýatlyk ýörelgelerini aýdyň kesgitläp, ýene bir ýola halkara derejesinde bir aýdyň beýan etdi. Ine, oňa mysal hökmünde Türkmenistanyň daşary syýasatynyň özenini düzýän ýurdumyzyň hemişelik Bitarap hukuk ýagdaýynyň hem syýasy tarapyna, hem hukuk tarapyna, şeýle-de dünýägaraýyş nukdaýnazaryndan türkmen diplomatiýasynyň, Türkmenistanyň daşary syýasatynyň binýatlyk ýörelgelerini Gahryman Arkadagymyz ýere bir ýola aýdyň beýan etdi. Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan, Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy hakynda Türkmenistanyň Konstitusion kanunyndan we beýleki hereket edýän kanunlarda beýan edilişi ýaly, Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýy Türkmenistanyň daşary syýasatynyň özenini, binýadyny düzýär. Ýakyn wagtlarda, ylaýta-da, 2025-nji Halkara parahatçylyk ylalaşmak ýylynda Türkmenistanyň ýerine ýetirmeli işleriniň we ileri tutulýan ugurlarynyň Konsepsiýasynda beýan edilişi ýaly, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda Ählumumy howpsuzlyk strategiýasyny işläp düzmek barada öňe süren teklibi, şeýle-de türkmen diplomatiýasynyň we sebit we halkara derejesinde alnyp barylýan daşary syýasatda öňüni alyş diplomatiýasynyň, bitaraplygyň mümkinçiliklerini peýdalanmagyň, şeýle-de ynamdar dialogyň medeniýetini dikeltmek boýunça Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlary häzirki wagtda sebitde we dünýäde uly goldawa eýe bolýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň Euronews teleýaýlymynda eden çykyşynda belläp geçişi ýaly, şu Ýewropa Bileleşigi bilen Türkmenistanyň hyzmatdaşlygynyň hem elbetde bir taryhy kökleri barada Gahryman Arkadagymyz beýan etdi. Ine şu taryhy köklerden ugur alyp, Ýewropa Bileleşiginiň agza döwletleri bilen Türkmenistanyň hyzmatdaşlygynyň häzirki wagtda bir geografiki we geosyýasy we geoykdysady ýagdaýlardan ugur alyp, täze derejä çykýandygy barada Gahryman Arkadagymyz belläp geçdi. Ine şunda Ýewropa Bileleşigi, Ýewropa bazary häzirki wagtda iň iri energetika bazary hökmünde dünýäde çykyş edýär. Durnukly ösüş maksatlaryndan biri bolup durýan arassa we arzan energiýa serişdesi bolup durýan elektrik energetikasyny öndürmek boýunça ýurdumyzyň ähli sebitlerinde täze döwrebap elektrik stansiýalaryny yzygiderli gurup ulanmaga berýär. Bu bolsa Türkmenistanyň ähli ugurlary boýunça, ýagny günorta-gündogar, demirgazyk-günorta ugurlary boýunça Türkmenistanyň ähli sebitlerinden daşary ýurt döwletlerine tebigy gaz, şeýle-de arassa we arzan energiýa serişdesi bolup durýan elektrik energetikasyny üpjün ediji ýurt hökmünde ýurdumyz sebitde we dünýäde Ynha, munuň bir aýdyň subutnamasy hökmünde ýakynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň bir bir dünýä belli köpçülikleýin habar beriş serişdesi bolan Euronews kompaniýasynyň bir habar beriş serişdelerine beren interwýusynda Gahryman Arkadagymyz bir ýene-de bir ýola şul ýurdumyzyň alyp barýan bitaraplyk syýasaty, şeýle hem bir şu bitaraplyk syýasatynyň laýyklykda sebitde we dünýäde parahatçylygy üpjün etmek Pudagynda hyzmatdaşlyk bolup durýar. Energetika pudagy hakykatdan hem bir häzirki döwürde hem gelejegi hem örän ýokary ähmiýete eýe bolan pudaklaryň biri. Hususan-da biziň ýurdumyz häzirki günde şul energiýany bir gaýtadan işlemek, şeýle hem bir ýurdumyzyň çägini doly derejede üpjün etmek bilen ony bu günki gün dünýä ýurtlaryna, sebit ýurtlaryna, goňşy ýurtlaryna eksport etýän ýurt hökmünde bu günki gün bir tanalýar. Has takygyna belläp geçmeli, ýaňy-ýakynda ýurdumyzda bir halkalaýyn energiýa ulgamy döredildi. Şunuň özi bolsa ýurdumyzyň çäginde islendik sebitinden dünýäniň islendik tarapyna elektrik energiýasyny eksport etmäge ägirt uly mümkinçilik döretdi. Ine, Gahryman Arkadagymyzyň şu geçiren interwýusynda hem bellenip geçildi. Ýagny, ýurdumyzda häzirki wagtda bir şul Hazar deňzine golaý ýerde uly bir elektrik stansiýasynyň gurulýandygyny belent geçildi. 2023-nji ýylyň üçünji noýabrynda hut hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir amala aşyran iş saparynyň çäginde şo ýerde düýbüni tutulypdy. Ýagny Balkan welaýatynda bir 1574 million kilowat sagatlyk bir elektrik energiýasyny öndürýän ägirt uly taslamanyň düýbi tutuldy. Bu günki gün şol taslama bir ýokary derejede iş alnyp barylýar. Ine, şu taslamanyň amala aşyrylmagy netijesinde bolsa, ýene bir ýola biziň ýurdumyzdaky öndürilýän energiýanyň möçberi örän ýokary derejä ýetirilmegine garaşylýar. Şeýle hem şol taslamanyň özi şul ýurdumyzyň günbatar sebitinde ýerleşmegi bilen, günbatar sebitiniň üsti bilen Ýewropa döwletlerine şul elektrik energiýasyny eksport etmek mümkinçiliginiň bardygyny ha şu ýerde bir bellenip geçilmeli. Ine, şunuň özi bolsa biziň ýurdumyzyň häzirki günde amala aşyrylýan, esasanam bir ýangyç-energetika pudagynda, galyberse-de, ulag-aragatnaşyk ulgamynda we ykdysadyýetiň beýleki ulgamlarynda Ýewropa Bileleşigi bilen şul amala aşyrylýan hyzmatdaşlygyň gelejeginiň uludygyny ynha bellenip geçilmeli. Şu ugurlar boýunça hem bir Gahryman Arkadagymyzyň şul Euronews teleýaýlymyna beren interwýusynda hem bir bellenip geçildi. Munuň özi bolsa bu günki gün ýurdumyzyň bir Ýewropa Bileleşigi ýaly bir uly abraýa eýe bolan şunuň ýaly bir halkara bileleşikleriň arasyndaky Türkmenistanyň alyp barýan hyzmatdaşlygynyň giň gerime eýe bolýandygyny belläp geçesim gelýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda üstünlikli durmuşa geçirilen özgertmeleriň netijesinde ýurdumyz dünýäniň syýasy, ykdysady, medeni-ynsanperwer, maglumat giňişliginde eýeleýän ornuny barha pugtalandyrýar. Halkara hyzmatdaşlygyň çäklerinde meşhur köpçülikleýin habar beriş serişdeleri bilen hem gatnaşyklar işjeňleşdirilýär. Ýakynda dünýäniň millionlarça teletomaşaçyny syýasy, ykdysady, medeni we beýleki ugurlarda bolup geçýän wakalar bilen dürli dillerde dessin tanyşdyrýan Euronews telekompaniýasynyň döredijilik topary ýurdumyzda saparda boldy we türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz bu abraýly telekompaniýanyň habarçysy Lora Bakwelliniň sowallaryna jogap berdi. Gahryman Arkadagymyz söhbetdeşlikde ýurdumyzyň içeri we daşary syýasatynyň esasy ugurlaryny, dünýäniň gün tertibiniň üns merkezinde durýan suw, energetika meselesi, Ählumumy we sebit hyzmatdaşlygy barada Türkmenistanyň garaýyşlaryny beýan etdi. Milli Liderimiziň iri telekompaniýanyň habarçysy bilen söhbetdeş bolmagy dünýä bileleşiginiň Türkmenistana bolan ägirt uly gyzyklanmalarynyň, ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň möhüm ähmiýete eýediginiň, döwletimiziň halkara abraýynyň barha belende galýandygynyň aýdyň güwäsidir. Ata Watanymyzyň halkara giňişliginde dünýäde bir parahatçylyk dörediji döwlet hökmünde parahatçylygy bir berkitmek ugrunda, durnukly ösüş ugrunda, özara bähbitli ynanyşmaga esaslanýan bir döwletara gatnaşyklary ösdürmek babatda durmuşa geçirýän işleriniň bir aýdyň subutnamasy hökmünde ýurdumyzda göz öňünde tutulýan çäreler Diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem, halkara giňişliginde döwletara çäreleriniň geçirilmegi, halkara guramalarynyň gatnaşmagynda birnäçe çäreleriň meýilleşdirilmeginiň özi, birinjiden-ä şol halkara giňişliginde Bitaraplyk diýen düşünjäni, onda-da Türkmenistan döwletiniň oňyn Bitaraplygyny, işjeň Bitaraplygyny halkara giňişliginde bir wagyz etmekde, Ikinjidenem, şu Bitarap döwlet hökmünde parahatçylyga goşýan goşandynyň netijeliligini artdyrmak babatda. Ynha, biz bilýäris, biziň ýurdumyzda şol Türkmenistanyň başlangyjy bilen Bitaraplygyň dostlary toparyna agza döwletler şol topary döredildi. Hemem şol toparyň döredilmeginiň aňyrsynda-da eýýäm şol Bitarap döwlet hökmünde halkara parahatçylygy, ynanyşmagy berkitmekde ata Watanymyzyň alyp barýan işleriniň köptaraplaýyn bir durmuşa geçirilýän bir meseleler barada, mundanam başga şol döwletleriň arasynda, halklaryň arasynda ynsanperwer gatnaşyklary ösdürmek babatda alyp barýan köpugurly işleriniň durmuşa geçirilmegine dünýä jemgyýetçiliginiň hem bir güýjüni şol ugra ugrukdyrmakda möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Şu Gahryman Arkadagymyzyň interwýusynda dogrudanam häzirki zamanda şol Durmuş-ýaşaýyş zerurlyklaryny üpjün etmäge esas goýýan ugurlar barada bir sorag-jogap alşyldy diýsek biz hakykatdan daş düşmezmikäk diýýän. Şu ýerde Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň häzirki döwürde öňe sürýän başlangyçlaryň özeninde hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyndan ugur alýandygy hemem şol halkara gatnaşyklarynda ýurdumyzyň içeri hem daşary syýasatynyň esas goýýan ugur bolup durýandygy barada beýan etmeginiň özi hemem şol Türkmenistan döwletimiziň Bitaraplygynyň üç sanak bir sütüne eýerýändigi barada ilk dum edip bir giňişleýin düşündirmeginiň özi dünýä jemgyýetçiliginde Türkmenistan döwleti barada has bir aýdyň düşünjelere hemem ýurdumyzyň alyp barýan daşary syýasatyna bir Hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýerip alyp barýan syýasatynda Birleşen Milletler Guramasynyň Tertipnamasyna laýyklykda, umumy ykrar edilen bir halkara kadalaryna laýyklykda döwletleriň arasynda bolsun, dürli bir milletleriň ýa-da şuň ýalyrak bir guramalaryň arasynda ýüze çykýan bir düşünişmezlikleriň, gapma-garşylyklaryň diplomatik ýollar bilen çözmek barada öňe sürýän başlangyçlary bolup durýar. Umuman, dünýä garaýyş babatda-da aýdanda, Gahryman Arkadagymyz şu ýerde aýratyn nygtap geçdi. Şu ýerde-de her bir türkmenistanlyda Gahryman Arkadagymyza bolan buýsanç hasam bir artdy diýsek, ýerlikli bolar. Sebäbi biziň ýurdumyzda. Ata Watanymyzda alnyp barylýan daşary syýasatyň türkmen halkynyň asyrlaryň jümmüşinden gözbaş alyp gaýdýan durmuş ýörelgelerine esaslanýandygyny ýene bir gezek göz ýetirmek bolýar. Türkmenistan döwletimiziň halkara gatnaşyklarynda güýç ulanmagy hiç hili goldamaýandygyny hemem şol urşuň ýeňen ýeri ýok diýen bir türkmen halkynyň bir pähim Hemem halkara jemgyýetçiligine ýetirmeginiň özünde-de Gahryman Arkadagymyzyň ata Watanymyzyň halkara giňişligindäki abraýyny berkitmekde gaty uly möhüm ähmiýete eýe bolýandygyny şu ýerde belläp geçsek ýerlikli bolar. Euronews teleýaýlymy bilen bagly interwýu alnanda esasy bir gyzyklandyrýan soraglaryň biri şu taýda Türkmenistan şol sanda Merkezi Aziýa döwletleriniň Ýewropa Bileleşigi bilen özara gatnaşyklary dogrusynda, Türkmenistan döwletiniň şu barada alyp barýan daşary syýasaty barada gyzyklanmalaryň bolmagynyň özi bir ol tebigy bolup durýar, sebäbi şu ýerde Gahryman Arkadagymyz şu ugurda esas goýujy başlangyçlary hemem Türkmenistanyň garaýyşlaryny düşündirip diýsek bir ýerlikli bolar, sebäbi şu ýerde. Ýola goýlandygyny hemem şu ugurda alnyp barylýan işleri mundan beýläk-de ösdürmek babatda Türkmenistan döwletiniň alyp barýan daşary syýasaty dogrusynda garaýyşlary barada gürrüň berende, ilki bilen-ä şol Ýewropa Bileleşigi bilen tehnologiýalar babatda, ekologiýa meselesi babatda hemem emeli aň dogrusynda bir uly gyzyklanma bildirýändigini diňe bir Türkmenistanyň däl, eýsem Merkezi Aziýa ýurtlarynyň San döwleti Gahryman Arkadagymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda, hormatly Prezidentimiziň şony üstünlikli durmuşa geçirýän döwründe ata Watanymyz agrar döwletden senagatlaşýan döwlete öwrüldi. Diňe bir tebigy baýlyklarymyz däl, eýsem, oba hojalyk önümlerinem gaýtadan işleýän kärhanalaryň, senagat binalarynyň, kärhanalarynyň gurulmagynyň özi ýurdumyzyň ykdysady taýdan ösen kuwwatly döwletdigini görkezýän bolsa, ikinji tarapdanam senagatlaşýan döwlet Belläp geçdi. Ine şu ykdysady faktorlardan ugur alynsa, Ýewropa Bileleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda, şeýle-de Ýewropa Bileleşigi bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda syýasy-diplomatik, söwda-ykdysady we medeni-ynsanperwer ugurlarda gatnaşyklaryň täze derejä çykmagy bu elbetde tebigy ýagdaý bolup durýar. Türkmenistan häzirki wagtda energiýa gorlary boýunça, aýratyn hem tebigy gaz gorlary boýunça dünýäde dördünji orunda eýe bolup durýar. Diňe Galkynyş gaz käninde 27,4 trillion kub metr gaz gorunyň çaklanylmagy we şol goruň diňe bir gaz käninde ýüze çykmagy bu elbetde tebigy gaz gory boýunça dünýäde iň uly bir merkezdigini ýene bir ýola aýdyň görkezýär. Elbetde, Gahryman Arkadagymyz şu Euronews teleýaýlymyna beren interwýusynda Ýewropa bazaryna iň amatly we iň ygtybarly görnüşde çykmak boýunça Hazarüsti geçirijileriň gurluşygy barada, onuň Hazar deňziniň hukuk ýagdaýynyň kesgitlenilmegi barada 2018-nji ýylda kabul edilen çözgüdiň bir aýratyn ähmiýeti barada Gahryman Arkadagymyz belläp geçdi. Elbetde, Hazar deňiz çuňlugynyň meseleleriniň çözülmegi barada-da Gahryman Arkadagymyz aýratyn belläp geçdi. Ählumumy, ýaňky özara bähbitlilik, şeýle-de Türkmenistan-Ýewropa Bileleşigi hyzmatdaşlygynda bir uzak möhletliligiň, bir özara netijeliligiň, şeýle-de bir strategik bähbidiň öňe sürülmegi barada Gahryman Arkadagymyz aýratyn belläp geçdi. Ýagny ýurdumyz bir Tebigy gazyň gory boýunça dünýäde iň öňdäki durýan ýurtlaryň biri, has takygy, bir ýurdumyzyň Mary welaýatynda ýerleşýän Galkynyş gaz käninde tebigy gazyň gory boýunça dünýäde ilkinji orunda durýandygyny, onuň bir möçberi 27,4 trillion kub metre barabardygyny belläp geçdi. Bir şunuň özi bolsa ýurdumyzyň şu pudakda hyzmatdaşlyk etmekdäki örän uly mümkinçiliginiň bardygyny görkezýär. Gahryman Arkadagymyz şu ýerde şul hyzmatdaşlyk etmekde, esasan hem tebigy gazy dünýä ýüzüne bir eksport etmekde Türkmenistanyň bir uly mümkinçiliginiň bardygyny bellenilýär. Hususanam ine bir Ýewropa Bileleşigi elbetde biziň ýurdumyzyň bir günbatarynda ýerleşmek bilen günbatar sebitiniň üsti bilen şul Ýewropa Bileleşigine tebigy gazy eksport etmek mümkinçiliginiň uludygyny hem bellenildi. Ýagny Hazarüsti gaz geçirijileriň üsti bilen, ýagny Hazar deňiniň üsti bilen, ýagny suwasty turba geçirijileriň üsti bilen şul Ýewropa tarapa gaz geçirmek mümkinçiliginiň bir bardygyny, bu boýunça biziň ýurdumyzyň Hazar deňiziniň hukuk derejesi hakyndaky Konwensiýasyna laýyklykda bir kanuny hukugynyň bardygyny bellenip geçildi. Ine şu ýerde bellemeli zat, 2018-nji ýylyň on ikinji awgustynda Hazarýaka döwletleriň döwlet baştutanlarynyň derejesinde Gazagystan Respublikasynyň Aktau şäherinde ýokary derejeli bir sammit geçirildi. Şol sammitde bolsa ýaňky bellenip geçilen, ýagny Hazar deňziniň hukuk ýagdaýy hakynda Konwensiýasy kabul edildi. Ine, şol Konwensiýany Türkmenistanyň Mejlisi hem tassyklady. Şol Konwensiýa laýyklykda bir biziň ýurdumyzyň, ýagny Hazar deňziniň üsti bilen şul günbatar tarapa bir suwasty turba geçirijiler bilen bagly tebigy gazy akdyrmak mümkinçiliginiň hukuk taýdan emele gelendigini şu ýerde bir bellemek gerek. Gahryman Arkadagymyzyň belläp geçen zatlarynyň biri şul Hazar deňiniň düýbüniň çäkleriniň bellemek meselesiniň muňa soraglarynyň bardygyny, bu soraglaryň bolsa, bardygyny Gahryman Arkadagymyz belläp geçdi. Ine, ýene bir esasy bellemeli zatlaryň biri, ýurdumyzyň tebigy gazynyň bir eksport etmäge onuň bir içerki mümkinçilikleriniň hem uludygyny bellemek gerek şu ýerde. Türkmenistan Garaşsyzlygyny alan ilkinji ýyllaryndan bäri, ýagny ýangyç-energetika pudagyna ägirt uly maýa goýumlar goýýar. Has takygy, Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap, ine, Türkmenbaşydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny düýpli özgertmek, onuň bir önümçiligini giňeltmek boýunça ägirt uly maýa goýumlar goýuldy. Indi häzirki günlerde bolsa şol bellenip geçilen, ýagny Galkynyş gaz kän ýatagyna ägirt uly maýa goýumlar goýlan. Galkynyş gaz kän ýatagynyň ikinji we dördünji tapgyrlarynyň gurluşyklary ýokary depginde alnyp barylýar. Ýagny Galkynyş gaz kän ýatagynyň ikinji tapgyryny özleşdirmegiň çäginde bolsa ýylda 30 milliard kub metr gazy çykarmaga mümkinçilik dörär. Şeýle hem dördünji tapgyrynyň amala aşyrylmagy netijesinde bolsa, ýylda on milliard kub tebigy gazy öndürmäge Çilik bolar. Ine şunuň özi bolsa ýurdumyzda şul tebigy gazy bir Amala aşyrylýar, uly maýa goýumlar goýulýar. Muňa mysal edip, Ahaldaky benzin öndürýän zawody mysal getirip bileris. Ine, şol ýerdäki. Alynýar. Şeýle hem şul tebigy gazdan dürli dökünleriň görnüşleri alynýar. Ine şularyň özi bolsa ýurdumyzda bir ýaşyl ykdysadyýete geçmek bilen baglanyşykly dünýä ýüzünde alnyp barylýan şul strategiýany hem goldaýar. Ýagny şul goramagyň meselesine aýratyn üns berýär. Ýagny ýaşyl ykdysadyýete geçmek bilen baglanyşykly, ýagny şol gurulýan zawodlarda, kärhanalarda ilkinji nobatda döwrüň iň soňky çykan tehnologiýalary ulanylýar. Hususan-da, Ýewropa Bileleşigine girýän ýurtlarda öndürilen tehnologiýalar, şeýle hem enjamlar getirilýär. Hususan-da, indi şu ugurda Daniýanyň meşhur önümleri, enjamlary ýa-da Germaniýanyň bir meşhur zawodlarynda öndürilýän enjamlar getirilip, şul ýerde ornaşdyrylýar. Ýa-da ine şu ýerde belläp geçmeli zatlaryň biri, ine Mary döwlet elektrik stansiýasy ýörite ýaşyl ekologiýa laýyklykda sertifikat berlen. Munuň özi bolsa şo ýerde çykýan önümiň ilkinji nobatda onuň bir gaýtadan işlenilmegi bilen ýene-de gaýtadan bir önüm alynýandygyny görkezýär. Şeýle hem bir ýurdumyzyň beýleki pudaklarynda hem şunuň ýaly giň mümkinçilik bar. Gahryman Arkadagymyzyň parasatly syýasaty netijesinde Beýik Ýüpek ýolunyň bir hereketlendiriji güýji bolup çatrygynda ýerleşýän döwlet hökmünde ulag-üstaşyr geçelge mümkinçiliklerini döretmek babatda alyp barýan hemem toplumlaýyn anyk bir häsiýete eýe bolmagyna garaşýandygy baradaky bellemeginiň aňyrsynda-da ýurdumyzda şu ugurda alnyp barylýan toplumlaýyn işleriň nusgalary barada-da belläp geçmek ýerlikli bolar. Ýaňky diýşimiz ýaly, ulag-üstaşyr geçelgeleri bir döretmek, şoň. Bir döwrebap howa menzilleriniň gurulmagy, demir ýollaryň, gara ýollaryň, mahlasy bir söz bilen aýdanda, ýurdumyzda. Türkmenistan döwletimiz diňe bir öz ýurdumyzyň bähbitleri üçin däl, eýsem, sebitiň goňşy döwletlerinde deňize çykalgasy bolmadyk Gatnaşyk ulgamynda-da örän möhüm bir ähmiýete eýe bolup durýar. Gahryman Arkadagymyzyň belläp geçişi ýaly, Merkezi Aziýa ýurtlary Ýewropa bilen Gündogar Aziýa ýurtlarynyň arasynda çatrygynda ýerleşmek bilen, gadymdan gelýän ulag-aragatnaşyk ulgamynda möhüm ähmiýete eýe bolup gelen ýurt. Ine, bu günki gün ýurdumyz şul durnukly ulag ulgamyny ösdürmek boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde birnäçe başlangyçlar bilen çykyş etdi hem ýurdumyzyň öňe süren bu başlangyçlary Birleşen Amala aşyrýan şu durnukly ulag ulgamy babatdaky başlangyçlarynyň bir giň gerime eýe bolýandygyny görkezýär. Ine, şu ýerde bir has bellemeli zatlaryň biri Demirgazyk-Günorta ýol geçelgesini amala aşyrmak, galyberse-de, ýurdumyzyň üsti bilen Beýik Ýüpek ýolunyň bir taryhy ähmiýetini dikeltmek bilen baglanyşykly ägirt uly işler amala aşyrylýar. Türkmenistan-Ýewropa Bileleşigi hyzmatdaşlygynyň ösmeginde parlamentara dialogyň paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şeýle-de Ýewropa Bileleşiginiň paýtagty hasap yzygiderlikde geçirilmegi, şeýle-de Türkmenistan-Ýewropa Bileleşigi adam hukuklary boýunça dialogyň bir möhüm ähmiýeti barada Gahryman Arkadagymyz belläp geçdi. Ýene bir aýratyn bellemeli, ol hem bolsa Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň aprel aýynda Merkezi Aziýa sebitinde, ýagny Özbegistan Respublikasynyň. Elbetde, şu sammitiň hem syýasy ähmiýeti ýokary bolup durýar. Sebäbi Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýylynyň belle Bu sebitleriň arasynda hyzmatdaşlygy täze derejä çykarmaga uly mümkinçilik berjek bir möhüm syýasy başlangyç bolup durýar. Elbetde, Gahryman Arkadagymyz öz çykyşynda Türkmenistanyň Owganystandaky syýasy we ykdysady, durmuş-ykdysady ýagdaýyň kadalaşmagy barada Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlary, tagallalary barada-da aýratyn belläp geçdi. 2025-nji Halkara parahatçylyk ynanyşmak ýylynyň on dördünji ýanwarynda Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary bilen telefon arkaly söhbetdeşliginde-de şu ugurlar barada aýratyn beýan Kyn halkdygy barada Gahryman Arkadagymyz aýratyn bellemek bilen, Owganystana Türkmenistanyň öz serişdeleriniň hasabyna yzygiderli ynsanperwer edýär we täze başlangyçlary, täze çemeleşmeleri öňe sürýär. Muňa mysal hökmünde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Ata berlen Arkadagyň ak ýoly bilen Türkmenistan-Owganystan serhedinde hem tebigy gaz geçirijiler boýunça, şeýle-de elektrik energetikasyny geçirmek, Hindistan tebigy gaz geçirijisini bir üpjün etmäge gönükdirilen Şatlyk iki tebigy gaz gysyjy desgasynyň işlerine badalga bermegi ol desgalaryň artmagyna, şeýle-de milli ykdysadyýetiň hereketlendiriji güýji bolup durýan ulag-logistik taslamalaryny Türkmenistanyň serişdelerine amala aşyrmagy bu Türkmenistanyň alyp barýan daşary syýasatynyň bir diňe bir ykdysady bähbit däl, eýsem bir ynsanperwerlik ýörelgesinden ugur alýandygyny ýene bir ýola aýdyň görkezýär. Elbetde, 2018-nji ýylyň dekabrynda Owganystanyň ýükleri ilkinji gezek Türkmenistanyň çägi bilen Ýewropa çykmak ugrunda Boýunça hem köpri gurluşygynyň, şeýle demir ýol taslamalarynyň işe girizilmegi bu sebitde ulag üstaşyr geçelge mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyna, şeýle-de türkmen-owgan serhedinde, şeýle-de Owganystanda öndürilen senagat we beýleki harytlaryň daşary ýurt döwletlerine Daşary syýasatyň ynsanperwerleşdirilmegi barada-da başlangyçlary öňe sürmegi maksat edinýär. Ine, muňa mysal hökmünde şol dünýäde häzirki wagtda ýiti meseleleriň biri bolup durýan bosgunlaryň we raýatlygy bolmadyk adamlaryň hukuklaryna eýe bolmagy ugrunda bir işleri alyp barmak barada aýratyn bir tagallalary öňe sürmek meýilleşdirilýär. Ine, şu barada Türkmen halkynyň Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary bilen geçirilen telefon arkaly söhbet Şeýle-de Merkezi Aziýa sebitinde apatridleriň we bosgunlaryň işi boýunça Türkmenistanyň tejribesini bir dünýä nusgalyk hökmünde ulanmagy teklip etmegi bu nobatdaky gezek Gahryman Arkadagymyzyň şu ýakyn ýyllarda Türkmenistanyň öňe süren başlangyçlarynyň diňe bir ýaňky syýasy ugurlar bilen däl, eýsem iş ýüzünde durmuşa geçirilmegi boýunça aýratyn hem şol adam hukuklarynyň berjaý edilmegi boýunça alnyp barylýan işleriň nobatdaky gezek uly üstünliklere beslenýändigini ýene bir ýola aýdyň görkezýär. Indi ýurdumyzyň alyp barýan şu parahatsöýüjilikli. bir ynanyşmak babatda alyp barýan döwlet syýasaty dogrusynda gürrüň edenimizde şu bir ýurdumyzyň milli parlamentiň wekili hökmünde Mejlisiň alyp barýan işleri dogrusynda-da belläp geçsek ýerlikli hasap edýän. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzam şol Ýewropa Bileleşigi bilen özara hyzmatdaşlygy ösdürmek babatda şu parlament diplomatiýasyna-da bir aýratyn uly orun berilýändigi barada belläp geçmegi biziň her birimiz üçin buýsandyryjy ýagdaý bolup durýar. Sebäbi biziň ýurdumyzda ata Watanymyzyň durmuşa geçirýän parahatçylyk syýasatyny halkara jemgyýetçiligine ýetirmekde parlament diplomatiýasy hemem halk diplomatiýasy möhüm gural hökmünde çykyş edýär. Şu jähtden alanymyzda-da şol Türkmenistanyň Mejlisi Ýewropa Parlamenti bilen özara şol maslahatlaryň her ýylda geçirilip durulmagynyň özem şu jähtde alanyňda-da bir uly gyzyklanma bildirýändigini hemem özara gyzyklanma bildirilýän soraglaryň bir pikir alyşmalaryň hemem ýurdumyzda amala aşyrylýan işler bilen Ýewropa Bileleşiginiň bir halkyň saýlan wekillerini tanyşdyrmakda-da uly mümkinçilik bolup durýar bize. Ýurdumyzyň şo Ýewropa Parlamenti bilen Mejlisiň bir özara geçirýän bir maslahatlary barada gürrüň edenimizde, 2024-nji ýylyň noýabr aýynda Brýussel şäherinde şol parlamentara bir maslahatyň ýedinji maslahaty geçirildi. Şu 2025-nji ýylyň 25-nji fewralynda Türkmenistanyň Mejlisi bilen Ýewropa Parlamentiniň bir özara hyzmatdaşlygy berkitmek babatda, adam hukuklarynyň üpjün edilmegi babatda bir özara hyzmatdaşlygy berkitmek ugrunda bir ara alyp maslahatlaşylýan meseleleriň şu sekizinji maslahaty bolup geçdi. Şu geçirilen maslahatda-da ýurdumyzda bir parahatçylygy berkitmek babatda, adam hakdaky edilýän alada dogrusynda hemem şu ýurdumyzda geljekki nesillerimiz, çagalar babatda edilýän nusgalyk işler bilen Ýewropa Parlamentiniň wekillerini bir tanyşdyrmaga bizde uly mümkinçilik döredi. Şu ýerde-de biziň ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyzyň şu ynsanperwer başlangyçlary bilen howandarlyga mätäç çagalara hemaýat etmek barada şol haýyr-sahawat gaznasynyň diňe bir ýurdumyzyň çagalary üçin däl, eýsem, dünýäniň beýleki döwletlerinde-de mätäçlik çekýän çagalara bir hemaýat goldawlaryň berilýändigi barada ýa-da her ýylda şo birinji synpa okuwa barýan çagalara şo noutbuklaryň berilýändigi barada bir ýurdumyzyň toplan tejribesi, mundanam başga dürli ugurlarda alnyp barylýan işler barada näçe aýtsaň aýdybermeli, şol raýatsyzlygyň soňuna çykmak babatda ýurdumyz dünýäde ilkinjileriň hatarynda şo raýatsyzlygyň soňuna çykan döwlet bolup durýar. Bu diýildigem şol adam hukuklaryny üpjün etmek çygrynda ata Daşky gurşawy goramak, milli baýlyklarymyzy rejeli peýdalanmak, ähli ulgamlarda ekologik taýdan arassa tehnologiýalara geçmek, Gün energiýasynyň esasy ugurdyr. Türkmenistanyň Konstitusiýasynda her bir adamyň amatly daşky gurşawa hukugy bardyr. Döwlet ýaşaýyş şertlerini goramak we gowulandyrmak, şeýle hem daşky gurşawy goramak we dikeltmek maksady bilen tebigy baýlyklaryň rejeli peýdalanyşyna gözegçilik etýär diýip bellenilýär. Adam jemgyýetde ýaşaýar we tebigatyň maddy nygmatlaryndan peýdalanýar. Şonuň üçin hem onuň durmuşy tebigat bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Ynsan akyl-paýhasyna daýanyp, tebigata täsir etýär. Getirýär. Geçen asyryň ikinji ýarymyndan başlap, senagatyň ösmegi bilen, adamlaryň tebigata ýetirýän täsiriniň ýaramaz netijeleri artýar. Ýigrimi birinji asyrda daşky gurşawy goramak dünýä jemgyýetçiliginiň UNEP ýaly ýöriteleşen maksatnamasynyň döredilmegine getirýär. Ekologiýa abadançylygyny üpjün etmek we tebigy gorlary rejeli peýdalanmak Bitarap Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzda tebigaty goramagyň baş ugry köptaraply konwensiýalar we ylalaşyklaryň çäklerinde, şonuň ýaly-da, bilelikdäki maksatnamalary we taslamalary durmuşa geçirmek boýunça işler Birleşen Milletler Guramasy. Bütindünýä ekologiýa gaznasy, Ýewropa Bileleşigi, Ýabany tebigatyň bütindünýä gaznasy, Bütindünýä banky we beýleki birnäçe abraýly guramalar bilen ýakyn hyzmatdaşlykda alnyp barylýar. Biziň ýurdumyzda şol ekologiýa meselesi barada alnyp barylýan işlerem ýurdumyzda Döwlet adam üçindir diýen ynsanperwer ýörelgäniň bir durmuşa geçirilmeginde, ynsanyň ýaşamagy üçin amatly daşky gurşawyň döredilmeginde-de möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Şu ýerde. Ara hukugynyň bir ileri tutulmagyny, has takygy şol suw meselesini serhetüsti bir derýalar babatda ulanylmak babatda belläp geçenleri ýa-da şol Gahryman Arkadagymyzyň şu meselelerde halkara guramalarynyň işjeň bir eden çykyşlarynda-da suw meselesine çemeleşmek, ony tygşytly ulanmak, halkara hukugynyň kadalaryna laýyklykda ulanmak babatdaky başlangyçlary öňe sürüpdi. Şu ýerde bir aýratyn ýene üns bermeli zat bar. Suwuň tygşytly ulanylmagy diýleni şol suwarymly ýerlerde ýerleriň şorlaşmagynyňam öňüni almak babatda ýurdumyzyň geçirýän bir nusgalyk işleri dogrusynda belläp geçsek ýerlikli bolar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň öňe sürýän başlangyçlary bilen häzirki wagtda şu Merkezi Aziýa sebitinde Aral deňizi bilen birnäçe meseleler, ekologik meseleler adamzadyň öňünde ör boýuna galdy. Gahryman Arkadagymyz şol meseläniň diňe bir Merkezi Aziýa sebiti üçin däl, eýsem, bütin adamzat üçin hem global bir mesele bolup durýanlygyna dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni çekýär. Ikinjiden hem şol Birleşen Milletler Guramasy bilen Araly halas etmegiň halkara gaznasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek barada Kararnamanyň kabul edilmegi hem Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallalarynyň netijesidir. Özem şu ýerde diňe bir Kararnama däl, eýsem bu ugurda iki sany Kararnamanyň Her birimiz üçin buýsandyryjy ýagdaý bolup durýar. Sebäbi Gahryman Arkadagymyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň netijesinde halkara jemgyýetçiliginiň näçe gyzgyn goldawa eýe bolsa, Türkmenistan döwletimiziň, türkmen halkynyň halkara giňişliginde abraýy şonça derejede-de ýokary bolýar. Söhbetdeşlikde Gahryman Arkadagymyz, Biz Merkezi Aziýada suw meselesine seretmegiň esasy üç kadasyny ozal hem ençeme gezek çykyşlarymyzda beýan etdik diýip belleýär. Olar bolsa, birinjiden, halkara hukugyny berjaý etmek, munuň özi suw serişdeleriniň bütin adamzadyň umumy baýlygy bolup durýandygyny aňladýar. Suwy peýdalanmak bolsa umumy ykrar edilen kadalara laýyklykda, hususan-da, Birleşen Milletler Guramasynyň Konwensiýasynyň esasynda ýola goýulmalydyr. Ikinji bir tarapdan, bähbitleriň özara hasaba alynmagy, bu bolsa suw serişdeleri ulanylanda ähli döwletleriň halklarynyň bähbitleriniň göz öňünde tutulmalydygyny aňladýar. Diňe şeýle çemeleşme adalatly we durnukly ösüşi üpjün edip biler. Üçünjiden, bu işe halkara guramalaryň, ilkinji nobatda, Birleşen Milletler Guramasynyň gatnaşmagy. Biz Birleşen Milletler Guramasynyň suw meselesi bilen bagly başlangyçlara gatnaşmagynyň kanuny we netijeli boljakdygyna ynanýarys. Şundan ugur alyp, sebitiň serhetüsti derýalaryň we suw serişdelerini peýdalanmagyň usullaryny, Ösüşi, hyzmatdaşlygy berkitme möhüm ädim bolar. Biz Birleşen Milletler Guramasynyň Amyderýa we Syrderýa boýunça Üpjün etmegi biz milli taýdan ileri tutýan wezipe diýip hasap edýäris. Magtymguly atamyzyň. üç essesi Däli derýa diýen ýer towlagy hem üstünlikli amala aşyrylýar. Onuň çäklerinde täze agyz suw desgalary gurlup ulanylmaga berilýär. Muňa mysal hökmünde geçen Gündizde kuwwatlygy 150 müň metr kub bolan Bagtyýarlyk agyz suw desgasyny, Ahal welaýatynyň Tejen şäherinde bir gije-gündiziň dowamynda kuwwatlygy 30 müň metr kub bolan Tejen suw arassalaýyş desgasyny, Akbugdaý etrabynda bir gije-gündiziň dowamynda 15 müň metr kub lagyn suwuny arassalaýan desgany, ýa-da bolmasa Mary welaýatynyň Türkmengala etrabynda kuwwatlygy bir gije-gündiziň dowamynda 25 müň metr kub bolan agyz suwuny arassalaýjy desgasyny mysal getirip bileris. Deňiz suwuny süýjetmek boýunça işler hem yzygiderli alnyp barylýar. Altyn asyr Türkmen köli arkaly zeý suwlaryny geçirýän şor suw akabalary bitewi gidroulgamlara birleşdirilýär. Şeýlelikde, suwarymly ýerleriň melioratiw ýagdaýy gowulanýar, zeý suwlarynyň ýanaşyk çöketliklerde we suw akabalarynda akdyrylmagynyň öňi alynýar. Şeýle çäreler ýurdumyzda we tutuş sebitde ekologik ýagdaýy gowulandyrmaga ýardam etýär. Şor zeý suwlary ulanmagyň meselelerini çözmekde döwletimiz sebitiň beýleki ýurtlaryna mynasyp görelde görkezmek bilen bir hatarda ekologiýa medeniýetini ösdürýär. Ýurdumyzda kabul edilen Suw hakyndaky kanunçylyk namalarynyň, düzgünnamalaryň we beýleki resminamalaryň esasy wezipesi suw serişdelerini ylmy esasdan rejeli peýdalanmaklyga gönükdirilendir. Bu günki gün Türkmenistan Birleşen Konwensiýasy, Bazel we Orhus konwensiýalaryny hem-de howanyň üýtgemegi boýunça Pariž ylalaşygyny tassyklamak bilen, öz üstüne alan borçnamalaryny üýtgewsiz ýerine ýetirýär. Bu ugurlarda Birleşen Milletler Guramasynyň Ösüş Maksatnamasy, Birleşen Milletler Guramasynyň Daşky gurşaw boýunça Maksatnamasy, Ählumumy ekologiýa gaznasy hem-de beýleki abraýly halkara düzümler bilen bilelikde milli we sebit derejelerinde maksatnamalaryňdyr taslamalaryň onlarçasy amala aşyrylýar. 2024-nji ýylyň üçünji dekabrynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň Çölleşmä garşy göreşmek konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň on altynjy maslahatynyň çäklerinde geçirilen Bitewi suw sammitine gatnaşmak üçin Saud Arabystany Patyşalygyna iş saparyny amala aşyrdy. Gahryman Arkadagymyz sammit eden çykyşynda häzirki döwürde suw meselesi boýunça özara hyzmatdaşlygyň umumy dünýä işleriniň wajyp bölegidigine ünsi çekip, bu ugurda köptaraply dialogyň netijesi kesgitlenende oňa gatnaşyjylaryň iki sany esasy düzgüne, ýagny suw serişdeleriniň aýawly ulanylmagyny hem-de adalatly paýlanylmagyna gürrüňsiz eýermelidigini nygtady. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň sessiýalaryny hem daşky gurşawyň abadançylygy we suw serişdeleriniň rejeli peýdalanmak babatda netijeli başlangyçlaryny yzygiderli öňe sürýär. Şunuň bilen baglylykda, Baş Assambleýanyň 78-nji sessiýasynda öňe sürlen Merkezi Aziýa ýurtlarynda suwdan peýdalanmak boýunça ştab-kwartirasy Aşgabatda ýerleşýän sebit geňeşini döretmek Amyderýa we Syrderýa boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Konwensiýalaryny kabul etmegi çaltlandyrmak ýaly başlangyçlary bellemek bolar. Türkmenistan 2012-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Toparynyň Serhetüsti suwlaryny we halkara köllerini peýdalanmak we goramak hakynda Konwensiýasyna goşuldy. Bu resminama 1992-nji ýylyň on ýedinji martynda Helsinki şäherinde gol çekildi we 1996-njy ýylda kabul edildi. Konwensiýada serhetüsti suwlar ulanylanda, serhetüsti aýratynlyklary nazara almak bilen, suwdan oýlanyşykly we adalatly peýdalanmagyň ekologiýa taýdan esaslandyrylan usulyny üpjün etmek bellenildi. Ýurdumyzda suw diplomatiýasynyň çäklerinde öňe sürülýän başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirmegiň oňyn tejribesi milli derejede amala aşyrylýar. Hormatly Prezidentimiz 2022-nji ýylda geçirilen Aziýa, Ýuwaş umman suw sammitinde eden çykyşynda, Biz suw serişdeleriniň deň we adalatly elýeterliligiň üpjün edilmegi hem-de onuň adamyň esasy hukugy. hukugynyň üpjün edilmegi we munuň üçin jogapkärçilik ähli döwletleriň borjy bolmalydyr diýip bellemegi munuň aýdyň güwäsidir. Häzirki wagtda ýurdumyz dünýäniň iri halkara guramalary bilen ekologiýa howpsuzlygy, suw meselesi boýunça işjeň hyzmatdaşlyk edýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Bitewi suw sammitinde eden çykyşynda Buzluklar sebitde ýaşaýşyň, oba hojalygynyň we ekoulgamlaryň esasy serişdesi bolan Amyderýa ýaly derýalaryň tebigy çeşmeleri bolup durýar. Biz diňe iň häzirki zaman tehnologiýa ulanmak arkaly buzluklary gorap saklamagyň mümkindigine ynanýarys diýip bellemeklige öz gözbaşyny dagyň buzluklaryndan alyp gaýdýan bilen, täze ekin ýerleri özleşdirmekde we çöllük ýerleri oazise öwürmekde uly ähmiýeti bar. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Amyderýanyň suwuny sebitde deň paýlaşmak boýunça teklipleri sebitiň durnukly ösüşine goşandyny goşýar. Agyz suw hakynda Türkmenistanyň Kanuny bolsa, ilaty agyz suw bilen üpjün etmegiň döwlet kepilliklerini döretmäge gönükdirilen, agyz suwunyň hiline we onuň adamyň saglygy üçin howpsuzlygyna, agyz suwunyň çeşmeleriniň goralmagyna we olardan peýdalanyşyna gözegçiligi amala aşyrmaga bolan döwlet talaplaryny kesgitleýär. Agyz suw üpjünçilik ulgamynyň rejeli peýdalanmagy bolup durýar. Türkmenistanyň Mejlisiniň wekiliýeti hem suw babatda Türkmenistanyň gatnaşyklaryny has-da ýygjamlaşdyrmak maksady bilen, 2024-nji ýylyň on dokuzynjy, 21-nji maý aralygynda Indoneziýa Respublikasynyň Bali adasynda geçirilen onunjy Bütindünýä suw forumyna, şeýle hem geçen 2024-nji ýylda onunjy, on birinji iýun aralygynda Täjigistan Respublikasynyň Duşenbe şäherinde geçirilen 2018, 2028-nji ýyllarda Durnukly ösüş üçin suw atly hereketleriň halkara onýyllygyna bagyşlanan çärelere gatnaşdylar. Türkmen halkynyň Lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň Euronews teleýaýlymynyň habarçysy bilen söhbetdeşligi nobatdaky gezek Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň türkmen diplomatiýasynyň möhüm ugurlaryny, Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň daşary syýasat ugrunyň bir aýratynlyklaryny, şeýle-de bir öňde durýan wezipeler, ylaýta-da suw meselesi boýunça şol sebitleýin başlangyçlary, ylaýta-da Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň çäklerinde Amyderýa we Syrderýa konwensiýalarynyň taýýarlanylmagyny we kabul edilmegini goldap çykyş edýändigi barada Gahryman Arkadagymyz aýratyn belläp geçdi. Ine, şu türkmen diplomatiýasynyň möhüm ugurlary bolup durýan ulag diplomatiýasynyň, energetika diplomatiýasynyň we suw-ekologiýa diplomatiýasynyň ähli ugurlary boýunça nobatdaky gezek Gahryman Arkadagymyz hut özüniň syýasy taýdan esaslandyrylan, şeýle-de hukuk binýadyny aýdyň beýan eden şu söhbetdeşligi nobatdaky gezek Türkmenistanyň hem gazanýan syýasy üstünliklerini, şol bir wagtda Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlaryny nobatdaky gezek halkara giňişliginde wagyz etmäge uly mümkinçilikler açdy. Şu pursatda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlaryna kanunçykaryjylyk işi bilen bir hatarda ýurdumyzyň syýasy üstünlikleri barada, ýurdumyzyň gazanýan belent sepgitleri, 2025-nji ýylyň bütin dünýäde Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegi mynasybetli wagyz-nesihat işlerine gatnaşmaga döredýän uly mümkinçilikleri üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza köp sagbolsun aýdýarys. Goý, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun! Ynsanperwerlige beslenýän döwlet syýasatynyň içeri we daşary syýasat ugurlary mundan beýläk hem uly rowaçlyklara beslensin! Ykbaly göterilip, berkarar döwletde ýaşaýan türkmen halkyny ösüşleriň täze belentliklerine tarap bedew bady bilen öňe alyp barýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Türkmen halkynyň Milli Lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlarynyň, uly tutumlarynyň hemişe rowaçlyklara beslenmegini, janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, mertebeleriniň mundanam belent bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýän. Ynha, Gahryman Arkadagymyzyň şol Euronews teleýaýlymyna beren interwýusynda hem görnüşi ýaly, biziň ýurdumyzyň bu günki gün bir dünýä döwletleri bilen ykdysady, syýasy, jemgyýetçilik, medeni, ylym-bilim pudaklarynda amala aşyrýan hyzmatdaşlygynyň özi ilkinji nobatda sebitde hem dünýäde parahatçylygy üpjün etmek ugrunda alnyp barýan esasy daşary syýasat doktrinasynyň bir üstünlikli ýerine ýetirilýändigini görkezýär. Ine, şu pursatda biziň ýurdumyzyň bir. at-abraýyny dünýä tanatmakda bir mynasyp işleri bitirýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunlar aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il-ýurt bähbitli döwlet ähmiýetli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Türkmen halkyny bagtyýar eşretli durmuşda ýaşatýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik bolmagyny arzuw etýär. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan döwletli tutumly işleri mundan beýläk hem rowaçlyklara beslensin! Mähriban watandaşlar! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz Dialog parahatçylygyň kepili diýip belleýär. Hakykatdan-da, gepleşikleriň üsti bilen asudalygy, parahatçylygy, ynanyşmagy berkitmek maksady bilen giňişleýin dialogy dabaralandyrmak maksady bilen Türkmenistan döwletimiziň başlangyçlary bütin dünýäde uly seslenmä eýe bolýar. Ösüş arkaly parahatçylyk gazanmak maksady bilen Türkmenistan döwletimiz özüniň alyp barýan döwlet syýasaty esasynda bu günki günde bütin dünýäde parahatçylyk söýüjilik ynsanperwer syýasatyny hasam bir dabaralandyrýar. Elbetde, synaşmaz ýalyk, Gahryman Arkadagymyzyň Euronews telekompaniýasynyň habarçysyna beren täsirli gürrüňlerinden gelip çykýan ugurlary dogrusynda Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary özleriniň çykyşlarynda belläp geçdiler. Hakykatdan-da, halkara hukugyň umumy ykrar edilýän kadalaryna eýermek maksady bilen bu günki günde Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndanam milli kanunçylygymyzy kämilleşdirmekde, döwrebaplaşdyrmakda raýatlarymyz bilen birnäçe ýörite wagyz-nesihat duşuşyklaryny geçirýäris. Elbetde, şol duşuşyklaryň barşynda-da adamzadyň ýagty geljegini nazarlaýan beýik işler gönükdirilendir. Çünki şol işleri gijesini gündiz edip zähmet çekýän, halkyň abadançylygy ugrunda uly aladalar edýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýas. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan döwletli işleri hemişe rowaç alsyn. Mähribanlar şeýle ýagşy arzuw-umytlar bilen şu günki gepleşigimizi geçirip gutarýas. Gepleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Mejlisiniň hünärmeni Toýly Nursähedow. Ýene ýagşy günlerde görüşýänçäk hoş wagtyňyz. Mähriban çagalar, sowgatly bijä gatnaşyp, smartwatch utasyňyz gelýärmi? Türkmen kitap dükanlaryndan 50 manatlyk söwda edip, ýörite sms kod alyň. Kitap dükanlarynyň salgysyny almak üçin nol bäş 30 gysga belgisine kitap sözüni ýazyp ugratsaňyz, size kitap dükanlarynyň salgysy gelip gowşar. Sowgatly bije çekilişigi Türkmen TV nokat gov tm saýty arkaly onlaýn görnüşinde çekilip, siziň üçin körpeler gepleşiginde görkeziler. Reňkli çigillemleri görmek bolýar. Indi şu hem beýleki habarlarymyz barada giňişleýin. wagtda Hytaýyň we Ýewropanyň hökümetleri daşky gurşawa bölünip çykýan zyýanly gazlaryň möçberini kemeltmek ugrunda dürli işleri durmuşa geçirýärler. Germaniýanyň günortasynda ýerleşýän obalaryň birinde ýaşaýan inžener Tomas Flaýgeriň jaýynyň üçeginde ýerleşýän Gün panelleriniň 35-si oň hojalygy üçin elektrik energiýasyny öndürýär. Olary oturtmak işi 26 müň dollara düşüp, oň on göterimini ýerli häkimiýet töläpdir. Gün panelleri hojalygymyzda ulanylýan enjamlaryň Işe başlan Gün panellerini öndürýän Zonne kärhanasynda şonda bary-ýogy bäş işgär bardy. Häzir olaryň sany 160 adama barabar. Arkaly energiýany paýlaşmagy teklip edýär. Häzirki günde sebitde ýaşaýyş jaýlarynyň üç müňüsi Gün panelleri bilen üpjün edilip, olaryň ählisi. Has gowy düşünmäge mümkinçilik berer diýlip garaşylýar. Rikeh institutynyň we Tokio uniwersitetiniň alymlar toparyna Öküzçe ýyldyzynyň ugrunda Ýerden 450 yşyk ýyly aralykda ýerleşýän ýyldyzlaň we planetalaň ulgamynyň emele gelşini ýüze çykarmak başartdy. Gözegçilik Çilide dünýäde 16 sagadyň dowamynda 100 inedördül kilometr meýdanda deňziň düýbüniň kartasyny çekmek boýunça bäsleşerler. Tokio uniwersitetiniň. Edýän robotdan peýdalanarlar. Bäsleşik çuň suwlarda tebigy ätiýaçlyklary ýüze çykarmakda we öwrenmekde deňziň düýbüni çalt surata düşürýän tehnologiýalary ösdürmek maksady bilen guralýar. Uç diňe göni kesilmegini we gurnalmagyny talap edýär. Bu işde çüý ýa-da ýelim ulanylmaýar. Ynha, bu kartondan döredilen krowat bolup, oň üstünde ýatmak örän rahatdyr. Kärhanada önümleň 80 dürli görnüşleri döredilýär. Häzirki günlerde bolsa, bu ýerde nusgawy karton parçalarynyň şekillerem öndürilýär. Nji asyryň başlarynda şäheriň edebiýat we pelsepe taýdan gülläp ösendigini ýada salýan Gýotäniň we Şilleriň heýkelleri dur. Iogann Wolf. Ulanan mebelleri, gap-gaçlary we egin-eşikleri saklanýar. Weýmar ratuşasy şäheriň esasy ajaýyplygydyr. Oň ilkinjisi baryp on. Taryhy kitaphana ýerleşýär. Onda kitaplaň bir milliona golaýy, şol sanda köp sanly mukam eserleri saklanýar. Häzirki günde bütin. Başladylar. Şolaň her birinde uly bolmadyk Gün öýjükleriniň onçusy bolup, olar öýi energiýa bilen üpjün etmäge mümkinçilik berýär. Şol önüm. Bölegidir. Muň aýratynlygy olaň reňkli sapaklar bilen gurşalyp alynmagyndan ybaratdyr. Şeýle bezegçiligi döretmek pikiri şwesiýaly suratkeş Anton. Düzgün boýunça sniker sport aýakgabynyň aşaky bölegi galyň hemem tekiz bolup, üstki bölegi bolsa uly görnüşde edilip öndürilýär. Has dogrusy, ýa. Ýüzýyllygyň ahyrynda bolsa, olar öz gerimini hasam giňeltdiler. Altmyş, ýetmişinji ýyllar aralygynda geçirilen basketbol, tennis oýunlarynda, Şo döwürlerde adamlar plimzoly diýlip atlandyrylan aşaky örtügi rezinden bolan aýakgaplar geýipdirler. Bu ugurdaky kärhanany Marko. 1917-nji ýylda öndürilen Converse kysymly aýakgaplar bolsa, basketbol oýny üçin niýetlenip, olara snikerler diýip at berýärler. Çünki. Döreden, haýalladyjy adyna eýe bolan şular ýaly başgabyň eýesi haýallyk bilen barýan durmuşy örän çalt we häzirki zaman depginde kabul edýär. Görkezýär. Uzakdan dolandyryjyň kömegi arkaly görnüşli şekilleri özbaşdak ýagdaýda haýal geçirip görüp bolýar. Başgap hereketlendiriji arkaly kuwwatlanýar. Aýrylyşmak islemeýäň. Häzirki zaman durmuşyň depginlerinden biraz saplanmak isleýän we habarlaň agdyklyk etmeginden ýadan adamlar bu başgapdan uly peýda taparlar. Laýyklykda, 400, 1600 ýewro bahalanýan Dendli lybaslarynyň 26 görnüşi bolup, lybaslaryň arasynda iň kaşaňlardan başlap, Görnüşli lybaslar oba zenanlarynyň geýýän egin-eşiklerinden gelip çykyp, olar öz eýesiniň ýaşaýyş-durmuş derejesini görkezipdir. On dokuzynjy asyryň. Watany Sisiliýanyň paýtagty Palermodyr. Däbe öwrülen şeýle baş geýimleriň nesilden-nesle geçirilip gelinýän asylly däpleri bar. La Köpdürlüligini görmek bolýar. Tikin ussahanasy bolsa Palermodan ulagly bir ýarym sagatlyk uzaklykda ýerleşýär. La Coppola Storta kompaniýasyny Guido Angella 1994-nji ýylda esaslandyrypdyr. Ussahanada biçimçileň on bäşisi işleýär. Önümler elde tikilýär. Geldi. Oň ýöriteleşdirilen tikinçilik kärhanasy Germaniýada bu ugurda seýrekleň biridir. Şeýle zenanlaň ünsüni özüne çekiji baş. Nagyşlary bilen bellidir. Ol şeýle başgaplary 20 ýylyň dowamynda el güýji arkaly döredip gelmek bilen, olara isleg hiç wagt pese gaçmaýar. Soňky döwürde bu ugurda perlerden döredilýän şeýle başgaplar peýda bolup başlady. Hytaýlylaryň gong diýlip atlandyrylýan kakylyp çalynýan. Has köp ses çykýan ýaly duýgyny döredýär. Gonglaryň iki görnüşi bolup, olaň biri süýülen demirden tegelek demir plastina şekilinde döredilýär we aýratyn söýeden asylýar. Oň beýleki görnüşem süýülen demirden, ýöne gap görnüşinde ýasalýar. Ýewropada gonglaryň ýasy görnüşleri döredilýär. Şweýsariýaň şeýle önümleri öndürýän Paiste kompaniýasynyň Germaniýaň demirgazygynda ýerleşýän bölüminde agramy 110 kilograma barabar bolan gong bolsa şemalyň şuwwuldysy ýaly bolup eşidilýär. Gonguň owazy urulýan taýaga-da baglydyr. Olaň köpüsi rezinden ýa-da agaçdan ýasalyp, Indoneziýada ýaşaýyş-durmuş şertleriniň gowulaşmagy bilen ilatyň tagamlara we azyk önümlerine bolan garaýyşlary üýtgeýär. Esasanam ýaşlar gök önümlerden, tüwüden we aşdan taýýarlanýan tagamlara derek garbançhanalardaky döwrebap naharlara sarpa goýup başladylar. Şoň üçin soňky ýyllarda. Adamlaryň arasynda semremek bilen baglanyşykly meseleleriň ýüze çykmagyna getirýändigini ýüze çykardylar. Soňky 30 ýylyň içindäki geçirilen ylmy barlaglar, Mak işewürligi ösýär. Restoranlaryň köpüsi şeýle tagamlary sargytçyň öýüne eltip bermek ýaly hyzmatam ýola goýdular. Bu tagamlar esasan. Ähli tagamlary müşderä özi eltip berýär. 1950-nji ýylda döredilen şeýle enjamlar diňe biziň günlemizde meşhurlyk gazanyp başlady. Şeýle özboluşly önümler Germaniýaň Kate's Popcorn kompaniýasynyň eýesi Suzanna Niderbremeriň maşgala agzalary tarapyndan öndürilýär. Tomas Niderbremeriň Çikagoda bolup şokoladly patraklar dadyp görenden soň geldi. Keýts Popcorn kompaniýasy Gamburgda 2007-nji Esasan, daşary ýurtly jahankeşdeleri özüne çekmek maksady bilen döredilipdir. Bu ýerde olar diňe bir görkezilýän sungat eserleriniň döreýiş taryhy bilen tanyşdyrylman, Ussatlar öz amaly-haşam işleri bilen gatnaşýarlar. Şo ýere gelenler keramiki gap-gaçlaryňam dürli görnüşleri bilen tanşyp bilýärler. Guramaçylar. Olaň bu ugurda hasam türgenleşmeklerine ylham çeşmesini oýarypdy. Dunking Devils toparyny bolsa, olar Lýublýanaň uniwersitetinde okaýan Dünýäň çäklerinden daşynda guralýar. Şular indi bolsa on bäşinji martda hepdäň şenbe güni dünýäň dürli şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanyşdyryp siz bilen hoşlaşýas. Salam älik hormatly adamlar! Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar degişli birnäçe meselelere seredildi. Nobatdaky mejlisini geçirýäris. Mejlisde ýurdumyzyň durmuşyna degişli birnäçe soraglara serederis. Hormatly Prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen, Türkmenistanyň Mejlisiniň Başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa kanunçylygy we hukuk tertibini berkitmek, raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, kazyýet edaralarynyň işini kämilleşdirmek, awtomobil ulagy, salgytlar bilen baglanyşykly kanun taslamalaryny taýýarlamak boýunça alnyp barylýan işler barada maglumat berdi. Şeýle hem milli parlamentiň ýolbaşçysy Halkara zenanlar güni mynasybetli ýedinji, sekizinji martda geçirilen baýramçylyk çäreleri, hususan-da, Türkmenistanyň Ene mähri diýen hormatly adyna mynasyp bolan zenanlary sarpalamak hem-de olaryň birnäçesine döwrebap öýleriň açarlaryny gowşurmak dabaralary barada habar berdi. Bellenişi ýaly, dabaralara gatnaşanlar ýurdumyzyň ähli aýal-gyzlarynyň adyndan Watanymyzda amala aşyrylýan oňyn özgertmeler, türkmen zenanlarynyň bagtyýar durmuşy we işjeň zähmet çekmegi üçin döredilýän amatly şertler üçin hormatly Prezidentimize we türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Şunuň bilen birlikde, dünýäniň döwletleri we halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagyň çäklerinde geçirilýän işler barada hem aýdyldy. Mejlisde Ispaniýa Patyşalygynyň Türkmenistanda täze bellenilen Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisinden ynanç haty kabul edildi. Ýewropa. Nji ýyl üçin iş meýilnamasyna gol çekmek dabarasy boldy. Şonuň ýaly-da, Mejlisiň deputatlary döwlet Baştutanymyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasatyny, ýurdumyzyň halkara giňişliginde öňe sürýän başlangyçlaryny, 2025-nji ýylyň syýasy-jemgyýetçilik ähmiýetini wagyz etmek, kabul edilýän kanunlaryň many-mazmunyny halk köpçüligine düşündirmek boýunça geçirilýän çärelere gatnaşýarlar. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk esaslaryny berkitmegi dowam etmegiň, kanun çykaryjylyk işini yzygiderli kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. Soňra döwlet Baştutanymyz Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Geldimyradowa söz berdi. Wise-premýer senagat howpsuzlygy çygrynda bilermenleriň hünär synagyny geçirmegiň tertibiniň taslamasynyň taýýarlanyşy barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, bu resminama Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylygyna laýyklykda, Türkmenstandartlary Baş döwlet gullugy tarapyndan degişli ministrlikler, pudak edaralary hem-de welaýatlaryň, Aşgabat we Arkadag şäherleriniň häkimlikleri bilen bilelikde sazlaşykly we netijeli ösdürmekde ýokary derejeli hünärmenlere uly ornuň degişlidigini, olary taýýarlamak we hünär synagyndan geçirmegiň möhüm ähmiýete eýedigini belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz önümçilik desgalarynyň kadaly ulanylmagyny üpjün etmek maksady bilen, bu ugurda taýýarlanylan resminama gol çekdi hem-de ony sanly ulgam arkaly wise-premýere iberip, degişli tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Amanow Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-ermeni toparynyň onunjy mejlisini geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, bu toparyň nobatdaky mejlisinde iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary mundan beýläk-de ösdürmek we gerimini has-da giňeltmek maksady bilen, söwda-ykdysady, ýangyç-energetika, maliýe-ykdysady, ylym-bilim, ýokary tehnologiýalar, sport, medeniýet, saglygy goraýyş, ulag-aragatnaşyk, maglumat ulgamy, sebitara hyzmatdaşlyk, şertnamalaýyn hukuk ulgamynda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň mümkinçilikleri ara alnyp maslahatlaşylar. Şunuň bilen baglylykda, wise-premýer döwlet Baştutanymyzyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, Türkmenistanyň hyzmatdaş döwletleriniň biriniň Ermenistan Respublikasy bolup durýandygyny, ýurtlarymyzyň dostlukly gatnaşyklary alyp barýandygyny belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-ermeni toparynyň onunjy mejlisine gowy taýýarlyk görmegiň wajypdygyna ünsi çekdi we bu toparyň türkmen böleginiň düzümi boýunça taýýarlanylan teklibi goldap, wise-premýere degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Ata Hallyýew ýurdumyzyň oba hojalyk toplumynda hem-de welaýatlarynda alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, welaýatlaryň bugdaý ekilen meýdanlarynda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda mineral dökünler bilen iýmitlendirmek hem-de ösüş suwuny tutmak işleri geçirilýär. Şeýle hem galla oragyna taýýarlyk görmek hem-de möwsümde ulanyljak däne kombaýnlaryny taýýarlamak boýunça zerur işler alnyp barylýar. Gowy çekişini guramaçylykly we bellenilen möhletlerde geçirmek boýunça degişli çäreler görülýär. Hususan-da, gowy çekiljek meýdanlarda ýuwuş suwuny tutmak hem-de ýokary hilli tohumlary taýýarlamak işleri dowam edýär. Şeýle hem welaýatlarda ýeralma, gök-bakja we beýleki azyklyk oba hojalyk ekinlerinden öndürilýän önümleriň möçberlerini artdyrmak hem-de bi önümler bilen ilatymyzy ýeterlik möçberde üpjün etmek boýunça zerur işler alnyp barylýar. Ýurdumyzda maldarçylygy ösdürmek we mallaryň baş sanyny artdyrmak hem-de olaryň önüm berijiligini ýokarlandyrmak boýunça degişli işler geçirilýär. Şunuň bilen bir hatarda, owlak-guzy we köşek almak möwsümi dowam edýär. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, oba hojalyk pudagyny toplumlaýyn ösdürmegiň we onuň işini kämilleşdirmegi dowam etmegiň, pudagyň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmagyň, bugdaý ekilen meýdanlara agrotehniki kadalara laýyklykda ideg etmegiň möhümdigini belledi. Şeýle hem döwlet Baştutanymyz wise-premýere galla oragy we gowaça ekişi möwsümlerine gowy taýýarlyk görmegi, ekiş möwsümine ýokary hilli tohumlary taýýarlamagy üns merkezinde saklamagy tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Anna Mämmedow Milli bahar baýramyna taýýarlyk görmegiň çäklerinde Aşgabat şäherinde alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, paýtagtymyzy bagy-bossanlyga öwürmek we onuň ýaşaýjylarynyň hem-de myhmanlarynyň medeniýetli dynç almaklary üçin amatly şertleri döretmek we baýramçylyk çärelerini ýokary derejede geçirmek boýunça zerur işler ýerine ýetirilýär. Hususan-da, medeni-durmuş maksatly binalaryň daş-töwereginde, seýilgählerde, bag ekilen ýerlerde, suw çüwdürimlerinde abatlaýyş we abadanlaşdyryş işleri, dürli görnüşli bezeg baglaryny we gülleri ekmek işleri alnyp barylýar. Şunuň bilen bir hatarda, wise-premýer paýtagtymyzda ählihalk bag ekmek dabarasyna taýýarlyk görmegiň çäklerinde bag nahallarynyň oturdyljak ýerlerini we ekiljek nahallary taýýarlamak boýunça zerur çäreleriň görülýändigini aýtdy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Milli bahar baýramy mynasybetli baýramçylyk çäreleriniň giňden geçirilýändigini belledi. Baýramçylyk çäreleri, şeýle hem ählihalk bag ekmek dabarasy bilen bagly paýtagtymyzda bezeg işlerini geçirmek, abadanlaşdyrmak boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmek, baýramçylyk dabarasyna gowy taýýarlyk görmek zerurdyr diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy hem-de wise-premýere bu babatda degişli tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Ata Gulyýew Ýaponiýada geçiriljek Ekspo 2025 bütindünýä sergisine Türkmenistanyň ýokary derejede gatnaşmagyny üpjün etmek boýunça alnyp barylýan taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, Türkmenistanyň milli pawilýonynda Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlaryny üstünlikli durmuşa geçirýän hormatly Prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeler syýasaty netijesinde ýurdumyzda gazanylýan ösüşler we ýetilen belent sepgitler giňden beýan ediler. Şunuň bilen baglylykda, wise-premýer ýurdumyzyň Bütindünýä sergisine gatnaşmagynyň çäklerinde geçirilmegi teklip edilýän çäreleriň sanawynyň işlenip taýýarlanandygyny aýtdy we döwlet Baştutanynyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň dünýä döwletleri bilen söwda-ykdysady gatnaşyklaryny yzygiderli ösdürýändigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz Ýaponiýada geçiriljek Ekspo 2025 bütindünýä sergisine gowy taýýarlyk görmegiň wajypdygyny belledi we bu ugurda taýýarlanylan teklibi goldap, wise-premýere degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Seýidowa Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli geçiriljek baýramçylyk çärelerine görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Bellenilişi ýaly, Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň çägindäki Nowruz ýaýlasynda geçiriljek baýramçylyk dabarasy Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň eserleriniň we Nowruz bilen bagly milli däp-dessurlaryň esasynda taýýarlanylan medeni-köpçülikleýin çäreler bilen badalga alar. Şeýle hem bu ýerde dürli sergileri ýaýbaňlandyrmak, halkymyzyň ekerançylyk, maldarçylyk, bagbançylyk, senetçilik bilen bagly däp-dessurlaryny beýan edýän çykyşlary hem-de aýdym-sazly dabaralary guramak meýilleşdirilýär. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzda Milli bahar baýramy, Halkara Nowruz güni mynasybetli baýramçylyk dabarasyny ýokary derejede geçirmegiň möhümdigine ünsi çekdi. Döwlet Baştutanymyz wise-premýere ýurdumyzyň welaýatlaryndaky Türkmeniň ak öýi binalarynyň öňündäki baýramçylyk meýdançalarynda Milli bahar baýramyna bagyşlanylan baýramçylyk çärelerine gowy taýýarlyk görmegi hem-de ýokary derejede geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Oraz Durdyýewa 2025-nji, 2026-njy okuw ýylynda Rumyniýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşlary okuwa ibermek meselesi barada hasabat berdi. Şunuň bilen baglylykda, wise-premýer türkmen ýaşlarynyň dostlukly ýurduň ýokary okuw mekdeplerine maglumat tehnologiýalary, saglygy goraýyş we lukmançylyk ylymlary, bilim we pedagogika ylymlary, oba hojalygy we oba hojalyk ylymlary, inženerçilik işi, tehnologiýalar we tehniki ylymlar, matematika we tebigy ylymlar ýaly ugurlar boýunça iberilmeginiň maksada laýyk hasaplanýandygyny aýtdy we döwlet Baştutanynyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzda ýaşlaryň daşary ýurtlaryň abraýly ýokary okuw mekdeplerinde bilim almagy üçin giň mümkinçilikleriň döredilýändigini, munuň özüniň milli ykdysadyýetimiziň pudaklaryny ýokary derejeli hünärmenler bilen üpjün etmäge ýardam berýändigini belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz Rumyniýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşlary okuwa ibermek barada taýýarlanylan teklibi makullap, wise-premýere degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri boýunça halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, hormatly Prezidentimiziň başlangyçlary esasynda döwletimiz tarapyndan halkara ösüşiniň gün tertibinde strategik taýdan ähmiýetli orun eýeleýän wajyp meselelere aýratyn üns berilýär. Olaryň hatarynda energiýa howpsuzlygyny berkitmek, howanyň üýtgemegi bilen bagly ýaşyl ykdysadyýete geçmek we energiýa serişdelerini rejeli peýdalanmak ýaly meseleler bar. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri hakynda Türkmenistanyň Kanunyny we Türkmenistanda 2030-njy ýyla çenli gaýtadan dikeldilýän energetikany ösdürmek boýunça Milli strategiýany durmuşa geçirmek babatynda ulgamlaýyn esasda degişli işler alnyp barylýar. Şunuň bilen birlikde, ýurdumyzyň howanyň üýtgemegi boýunça Pariž ylalaşygyny hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky Çarçuwaly konwensiýasyndan gelip çykýan borçlary iş ýüzünde üstünlikli amala aşyrýandygy bellenildi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyzyň tabşyrygy esasynda Türkmenistanyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri babatynda 2025-nji, 2030-njy ýyllar üçin halkara hyzmatdaşlygyny berkitmek boýunça Maksatnamanyň taslamasy hem-de bir resminamany durmuşa geçirmek üçin çäreleriň toplumy taýýarlanyldy. Bu işler ýurdumyzyň degişli ministrlikleri we pudaklaýyn dolanyş edaralary hem-de gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde ýerine ýetirildi. Hususan-da, energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň, Birleşen Milletler Guramasynyň Howanyň üýtgemegi baradaky Çarçuwaly konwensiýasynyň Sekretariatynyň, Daşky gurşaw baradaky maksatnamasynyň, Senagat ösüşi baradaky guramasynyň we Ösüş maksatnamasynyň, şeýle hem Bütindünýä ekologiýa gaznasynyň, Merkezi Aziýanyň ekologiýa meseleleri boýunça sebitleýin merkeziniň, Aziýanyň ösüş bankynyň hünärmenleri bilen ýakyn hyzmatdaşlyk amala aşyryldy. Taýýarlanylan maksatnamada bu ugurdaky abraýly halkara guramalary we maliýe institutlary, ylmy-barlag merkezleri, dünýäniň öňdebaryjy ýurtlary we kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmak we ösdürmek göz öňünde tutulýar. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiziň garamagyna degişli teklip hödürlenildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň gaýtadan dikeldilýän energiýany ösdürmäge uly üns berýändigini, Günüň hem-de ýeliň energiýasyny ulanmak babatynda ýurdumyzyň oňyn şertleriniň bardygyny belledi. Döwlet Baştutanymyz ýurdumyzyň halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyny ösdürmegi dowam etmegiň möhümdigine ünsi çekip, bu ugurda taýýarlanylan teklibi goldady hem-de wise-premýer, daşary işler ministrine degişli tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýew Türkmenistan bilen Gyrgyz Respublikasynyň arasynda logistika ulgamynda hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly, ulag-üstaşyr geçirmek we logistika meseleleri boýunça türkmen-gyrgyz bilelikdäki toparyny döretmek boýunça zerur işler alnyp barylýar. Bu toparyň döredilmegi birnäçe ugurlar boýunça halkara ulag we üstaşyr geçelgelerini has-da işjeňleşdirmäge itergi berer. Şunuň bilen baglylykda, agentligiň ýolbaşçysy döwlet Baştutanynyň garamagyna degişli teklibi hödürledi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzyň Gyrgyz Respublikasy bilen ulag-logistika hyzmatdaşlygyny ösdürmäge uly ähmiýet berýändigini belledi. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz ulag-üstaşyr geçirmek we logistika meseleleri boýunça türkmen-gyrgyz bilelikdäki toparynyň türkmen böleginiň düzümi boýunça taýýarlanylan teklibi goldap, agentligiň ýolbaşçysyna degişli işleri geçirmegi tabşyrdy. Sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga-da birnäçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly Prezidentimiz mejlisi jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary! Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly mejlisini geçirip gutarýas. Men siziň ähliňize berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny, berkarar Watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Häzir sizi Türkmenistanyň Prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanyş edýäs. Çagyryş boýunça harby gulluk geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň Ýaragly Güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çagyrylyşy hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany. Türkmenistanyň Konstitusiýasyna hem-de Harby borçlulyk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda karar edýän. Birinji. Çagyryş boýunça harby gullugy geçýän, harby borçlulyk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň Kanunynda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary 2025-nji ýylyň aprel-iýun aýlarynda Türkmenistanyň Ýaragly Güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmaly. Ikinji. Çagyryş gününe çenli 18 ýaşy dolan, harby gulluga çagyryşdan boşamak ýa-da harby gulluga çagyryş möhletini yza süýşürmek hukugy bolmadyk Türkmenistanyň erkek raýatlaryny, harby gulluga çagyryş möhletini yza süýşürmek hukugyny ýitiren, ýaşy ýigrimi ýedä çenli bolan Türkmenistanyň erkek raýatlaryny 2025-nji ýylyň aprel-iýun aýlarynda harby gulluga çagyrmaly. Üçünji, şu Perman resmi çap edilen gününden herekete girýär. Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy Serdar Berdimuhamedow. Çagyryş boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň Ýaragly Güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çagyrylyşy hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň 2025-nji ýylyň on dördünji martynda çykaran 529 belgili Permanyny ýerine ýetirmek maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy Serdar Berdimuhamedow buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda, Goranmak ministrine, Içeri işler ministrine, Milli howpsuzlyk ministrine, Döwlet serhet gullugynyň başlygyna, Türkmenistanyň Prezidentiniň Howpsuzlyk gullugynyň başlygyna, Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna harby borçlulyk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň Kanunynda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary harby gullukdan boşatmagy Meýilnamalara laýyklykda dabaraly ýagdaýda geçirmek, söweşjeň we jemgyýetçilik ynsanperwerlik taýýarlygynda tapawutlananlary höweslendirmek tabşyryldy. Önümçilik desgalarynyň kadaly ulanylmagyny üpjün etmek, önümçilik desgalaryny ulanýan ýuridik we fiziki şahslaryň jogapkärçiligini artdyrmak maksady bilen, şeýle-de howply önümçilik desgalarynyň senagat howpsuzlygy hakynda Türkmenistanyň Kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, senagat howpsuzlygy çygrynda bilermenleriň hünär synagyny geçirmegiň tertibi tassyklanyldy. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar instituty türkmen dilini, edebiýatyny hem-de golýazma mirasyny ylmy taýdan düýpli öwrenmek boýunça işler alyp barýar. Häzirki wagtda alymlar nusgawy akyldarlarymyzyň döreden eserlerini, türkmen edebiýatynyň gadymy taryhyny, türkmen diliniň şu günki ýagdaýyny nazara almak bilen ugurdaşlykda onuň taryhy köklerini ylmy taýdan çuňňur öwrenmek babatynda toplumlaýyn işleri ýerine ýetirýärler. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly hem-de Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli Ylymlar akademiýasynyň Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar institutynyň alymlary tarapyndan Beýik Ýüpek ýolunyň ugrundaky şäherler we saraýlar, Gahryman Arkadagymyzyň edebi garaýyşlary, Gahryman Arkadagymyzyň kitaplarynda ulanylan paýhasly pentler, Gahryman Arkadagymyzyň Hakyda göwher atly eserinde. Taryhy hakykatyň çeper hakykata gatnaşygy atly temalar boýunça ylmy işler alnyp barylýar. Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany bilen tassyklanan Türkmenistanda ylym ulgamyny ösdürmegiň 2024, 2052-nji ýyllar üçin Strategiýasy esasynda Salar Baba Gulal ogly Hyrydarynyň Jamy-ut-taryh atly golýazma eserinde seljuklylar taryhynyň beýany, Magtymgulynyň eserleriniň diliniň leksik düzümi we semantik aýratynlyklary, türkmen halk döredijiliginiň ösüşinde döwür bilen bagly ýüze çykýan aýratynlyklar hem-de Ýusup Balasagunlynyň Kutadgu bilik eseriniň dili, Garaşsyzlyk ýyllarynda dörän sözler atly işleri we türkmen diliniň frazeolog sözlügi taýýarlanýar. Alymlar döredilýän ähli şertler üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Özboluşly bilim baýramçylygyna öwrülýän bäsleşigiň ýylba-ýyldan ähmiýeti artýar. Ol hormatly Prezidentimiziň bilim özgertmeleri esasynda zehinli ýaşlaryň ýüze Lygyň özboluşly beýanydyr. Bäsleşigiň döwlet tapgyry Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde Astronomiýa, geografiýa, Türkmenistanyň Oguz han adyndaky. Taryh, Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynda rus dili, Bek Seýtäkow adyndaky mugallymçylyk mekdebinde türkmen dili we edebiýat, Hydyr Derýaýew adyndaky mugallymçylyk mekdebinde iňlis dili okuw derslerinden geçirildi. Bäsleşigiň döwlet tapgyrynda Aşgabat, Arkadag şäher hem-de welaýat tapgyrlarynda ýeňiji bolan okuwçylar, şeýle-de 2023-nji, 2024-nji okuw ýylynda Bäsleşigiň döwlet tapgyrynda birinji, ikinji derejeli diplomlar bilen sylaglanan 811 okuwçy gatnaşdy. Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan bilim özgertmeleriniň möhüm talaplary hökmünde ýurdumyzyň umumybilim berýän mekdeplerinde okuw derslerini ýokary derejede öwretmek, okuwçylaryň tebigy zehin başarnyklaryny ösdürmek, giň dünýägaraýyşly, öňdebaryjy ýaşlary kemala getirmek, olaryň ylym we döredijilik bilen işjeň meşgullanmaklary üçin höweslendirmek hem-de Hünärlere ugrukdyrmak babatynda toplumlaýyn işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu ugurda dürli bäsleşikler geçirilip, ýaşlaryň halkara ders bäsleşiklerine gatnaşmaklary üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ýaşlaryň ylmy gözleglere bolan yhlasynyň ýokarydygyny ders bäsleşikleri äşgär etdi. Mekdep okuwçylary uly gyzyklanma bildirýän ugurlaryna özleriniň bilim derejelerini görkezdiler. Bilim ministrligi tarapyndan geçirilýän bäsleşik okuwçylaryň ylmy gözlegleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna ýardam edýär. Ol hormatly Prezidentimiziň bilimi ösdürmek barada öňde goýýan wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Okuwçylaryň Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşigi aýratyn tapawutlydyr. Çünki oňa gatnaşýanlaryň maksada okgunlylygy, ýeňşe bolan ynamy aýdyň duýulýar. Mekdep okuwçylarynyň ylmy gözlegleri ýaşlaryň dünýägaraýşynyň giňdigini, ylma bolan gyzyklanmalarynyň ýokarydygyny, Sanly bilim ulgamynyň ýokary netijelere beslenýändigini görkezýär. Bu ýagdaý bilim pudagynda hormatly Prezidentimiz tarapyndan kesgitlenen işleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň subutnamasydyr. Munuň özi ýurdumyzyň bilim ulgamynyň halkara ülňülerine laýyklykda ösdürilýändigini görkezýär. Degişli dersler boýunça bäsleşikleriň çekeleşikli häsiýeti okuwçylaryň geçilýän sapaklary çuňňur özleşdirýändikleriniň subutnamasydyr. Hormatly Prezidentimiz bilim syýasatynyň esasy maksatlarynyň Ýaşlaryň bilim babatda öz ukybyny, zehinini doly ulanyp bilmegi üçin ähli şertleri döretmekden ybaratdygyny nygtaýar. Ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän alada hem öz miwesini berýär. Häzirki wagtda özleriniň köpugurly zehinlerini we ukyplaryny ýüze çykarmak babatda türkmenistanlylaryň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýandygyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we döredijilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ylmy-tehniki täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak yzygiderli geçirilýän sport bäsleşiklerinde esasy wezipä öwrülýär. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üpjün edýär. Ýokary guramaçylyga beslenýän sport bäsleşikleri ussatlaryň kemala gelýändigini äşgär edýär. Türkmenistanyň Bedenterbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýilnamasy esasynda geçirilýän ýaryşlar üstünliklere beslenýär. Aşgabat şäheriniň Bedenterbiýe we sport baradaky baş müdirliginiň, Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher Geňeşiniň guramagynda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda tekwando boýunça geçirilen ýaryş ussatlary ýüze çykardy. Türgenler paýtagtyň açyk birinjiligi ugrunda bäsleşdiler. Her bir duşuşygyň çekeleşikli bolmagy türgenleriň bu ýaryşa ýokary taýýarlykly gelendigini görkezdi. Duşuşyklar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Ýaryş türgenleriň kämilleşmegine ýardam edýär. Gyzykly häsiýet mahsus bolan sport bäsleşigi tejribe toplamak babatda hem ähmiýetlidir. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýaryş geljekki üstünlikleriň özenidir. Sport bäsleşiklerinde ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn bellärliklidir. Çünki bu ýagdaý halkara ýaryşlarynda üstünligi üpjün eder. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda on dördünji martda sagat ýarymdan on bäşinji martda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günbatardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine ýedi-on iki gradus, gündizine 22-27 gradus, kenarýaka etraplarynda bolsa on alty-21 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bäş-on gradus, gündizine 21-26 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört-dokuz gradus, gündizine on sekiz-ýigrimi üç gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört-dokuz gradus, gündizine on dokuz-ýigrimi dört gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir-alty gradus, gündizine on sekiz-ýigrimi üç gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az-kem bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda on bir-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine ýedi-dokuz gradus, gündizine 23 25 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň on bäşinde magnit hadysasynyň gowşak ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz paslynda howanyň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlygyna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Bulary berjaý etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň eziz ildeşler! Salam älik, eziz ildeşler, sag bolun oturanmysyňyz, siziň her biriňiziň asly halal ojaklaryňyza yrsgal bereket, agzybirlik, asudalyk arzuw edýäs. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda, goý Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Diýarymyzyň abraý mertebesi, dünýe ýüzündäki abraýy goý türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz bilen has-da belent derejelere ýetsin. Goý, 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda diňe ýurdumyzy ösdürmek bilen bagly däl, eýsem, bütin dünýäde ýurtlar arasyndaky parahatçylygy, ynanyşmagy ýola goýmakda, Goý, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt hem dünýä bähbitli işleri üstünliklere beslensin! Eziz ildeşler, şeýle ýagşy niýet-arzuwlar bilen biz ýene-de Mary welaýatyndan taýýarlanyp size Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe bir-birinden zyýada gelýän ýyllara mynasyp at dakmak indi ýurdumyzda ajaýyp däbe öwrüldi. Toýdur baýramlara, şatlykly we şanly wakalara baý bolan üstümizdäki 2025-nji ýyla Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip atlandyrylmagam ähli watandaşlarymyzda uly buýsanç duýgusyny döredip, olaň mähriban Diýarymyza bolan begenç-guwançlaryny has-da artdyrdy. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinde bolşy ýaly, Mary welaýatynda-da Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna bagyşlanyp, aýdym-sazly dabaralar, wagyz-nesihat çäreleri, maslahatlar we döredijilik duşuşyklary yzygiderli geçirilýär. Geçirilýän şol çärelere welaýatyň il içinde hormatlanýan ýaşululary, kümüş saçly eneler, Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary, welaýat Halk Maslahatynyň wekilleri, welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, dürli ulgamlarda zähmet çekýän bagtyýar raýatlar we talyp ýaşlar ýokary ruhubelentlik bilen gatnaşýarlar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe döwletimiziň halkara hoşniýetlilik, parahatçylyk, dostluk we ynanyşmak ýörelgelerine esaslanýan içeri we daşary syýasatyny Garaşsyz Türkmenistan döwletimiziň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllyk şöhratly senesini giňden wagyz etmek hem-de dünýä ýaýmak, raýatlarymyzyň watançylyk ruhuny has-da belende götermek maksady bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň ýiti zehininden, jöwher paýhasyndan dörän Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany atly ajaýyp goşgusynyň esasynda 2025-nji ýyly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilendigi dogrusynda, şeýle-de hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň häzirki zamanyň wajyp wezipelerini çözmäge gönükdirilen syýasaty ýurdumyzyň hem-de halklaryň arasyndaky dost-doganlyk we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny pugtalandyrmagyň möhüm şerti bolup durýanlygy dogrusynda-da dabaralardaky çykyşlarda buýsanç bilen bellenilýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýurdumyzda geçiriljek köpugurly, dürli dabaraly çäreleriň ýurtlar bilen halkara hyzmatdaşlygy ösdürmeklige gönükdirilen oýlanyşykly syýasatymyz geljege ynam bilen garamaga uly mümkinçilik berer. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň amala aşyrýan daşary syýasaty, hoşniýetli halkara gatnaşyklary dünýäniň abraýly, iň iri halkara guramalary tarapyndan uly goldaw tapýar. Şeýle bolansoň, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzda geçirilýän halkara forumlar, maslahatlar we işjeň duşuşyklar täze many-mazmuna eýe bolmak bilen, daşary döwletler bilen diplomatik gatnaşyklary has-da pugtalandyryp, medeni, syýasy we ykdysady gatnaşyklara giň ýollar açýar. Hormatly Prezidentimiziň üstünlikli durmuşa geçirýän Açyk gapylar syýasaty netijesinde Türkmenistan döwletimiz bilen Birleşen Milletler Guramasynyň, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň, Ýunesko-nyň arasyndaky ikitaraplaýyn bähbitli hyzmatdaşlyklar has-da pugtalanýar. Dünýäniň dostlukly ýurtlary bilen birek-birege ynanyşmak ýagdaýynda hoşniýetli gatnaşyklaryň ýola goýulmagynda halkymyzyň gadymdan bäri dowam edip gelýän döwletlilik ýörelgelerine esaslanylyp, ägirt uly işler durmuşa ornaşdyrylýar. Ynha, bular dogrusyndaky gürrüňlerem welaýatda geçirilýän wagyz-nesihat çärelerinde we maslahatlarda edilýän çykyşlaryň içinden eriş-argaç bolup geçýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna bagyşlanyp, Mary welaýatynda geçirilýän dabaralarda welaýatyň medeniýet işgärleriniň döredijilik ussatlyklaryndan döredýän täze aýdymlary we tanslary uly üstünliklere beslenýän şanly ýylymyzyň waspyny belentden ýetirip, ajaýyp döwrümiziň dost-doganlyk mukamlary bolup ýaňlanýar. Şol ajaýyp medeni çykyşlarda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy gülledip ösdürmekde alyp barýan belent maksatly işleriniň, Watanymyzyň ösüşleri, uly üstünlikleri we belent sepgitlere, şatlykly wakalara beslenýän Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň we parahat durmuşda ýaşaýan türkmen halkymyzyň waspy öz beýanyny tapýar. Dabaralara gatnaşýan bagtyýar raýatlarymyzyň halkymyzyň asuda, parahat durmuşyny üpjün etmekde we dünýä döwletleri bilen ysnyşykly, dostlukly we hoşniýetli gatnaşyklary ýola goýmakda dünýä nusgalyk işleri alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözleri egsilmezdir. Men Baýramaly etrap merkezi kitaphanasynyň bölüm müdiri, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Baýramaly etrap birleşmesiniň işjeň agzasy Ejegyz Seýidowa. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe, hormatly Prezidentimiziň parasatly syýasaty esasynda ýurdumyz bedew ady bilen günsaýyn öňe barýar. Her bir güni toýdur baýramlara beslenýän agzybir halkymyzyň abadan durmuşyny göreniňde ruhuň göterilýär. Elbetde, ähli zadyň sakasy agzybirlikden, tutulýan tutumlaryň binýady parahatlykdan ybarat. Şeýle parahat, abadan durmuşda ýaşamak, işlemek, örän uly bagtdyr. Bu ýylda türkmen halky özüniň Bitaraplygynyň 30 ýyllyk toýuny uludan toýlaýar. Elbetde, Garaşsyzlyk, Bitaraplyk, bu biziň ata-babalarymyzyň özbaşdak döwlet gurmak baradaky eden arzuwlarynyň mysalydyr. Hormatly Prezidentimiziň parasatly syýasaty esasynda ýurdumyzda Bitaraplyk syýasaty uly üstünliklere beslenýär. Elbetde, biziň ata-babalarymyz hem Bitaraplyk syýasaty bilen baglanyşykly birnäçe parahatsöýüjilikli gatnaşyklary, goňşuçylyk syýasatyny ýola goýupdyrlar. Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan Bitaraplyk syýasaty hem biziň pederlerimiziň ýöreden ýol-ýörelgeleriniň dowamatydyr. Elbetde, taryhdan belli bolşy ýaly, türkmen soltanlary hem Goňşy ýurtlar bilen parahatçylykly, dostlukly goňşuçylyk gatnaşyklaryny ýola goýupdyrlar. Bu barada Görogly şadessanyndaky wakalardan hem aýdyň görmek bolýar. Mundan başga-da, Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistan, Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynda hem birnäçe maglumatlara daýanýan wakalary gürrüň berýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly mynasybetli biziň Baýramaly etrap merkezi kitaphanamyzda hem ösüp gelýän ýaş nesilleri watançylyk ruhunda terbiýelemek ugrunda wagyz-nesihat işlerini, birnäçe söhbetdeşlikleri, duşuşyklary yzygiderli geçirip durýarys. Hormatly Prezidentimiziň aýdyşy ýaly, Belent sepgitlere ýetmek üçin her bir ýaş ynsan zähmeti özüne baýdak edinmelidir diýýär. Hormatly Prezidentimiziň şu sözlerinden ugur alyp, biz kitaphanaçy işgärler hem geljekde ýaş nesilleri döwrebap watançylyk ruhunda terbiýelemek ugrunda elimizden gelenini gaýgyrman zähmet çekeris. Goý, parahat dünýämiz elmydama asuda bolsun, çaga gülküleri belentden ýaňlansyn! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Gahryman Arkadagymyzyň aýdyşy ýaly, giň jahanda dostluk berkäp, şatlyk-gülki owaz bolsun, türkmeniň döwletli ýoly ak geljege dowam bolsun! Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň dokma senagaty pudagyny ösdürmekde halyçylyk sungatyny has-da kämilleşdirmekde döredip berýän giň mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanýan ýurdumyzyň dokma pudagynyň işçileri Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe dokma önümleri bilen birlikde dünýä belli, ýokary hilli haly we haly önümlerini öndürmekde hem öndürijilikli zähmet çekýärler. Şeýle asylly işlere Türkmenistanyň Dokma senagaty ministrliginiň Türkmenhaly önümçilik birleşiginiň Mary çeper halyçylyk kärhanasynyň Baýramaly haly önümhanasynyň işçileri hem özleriniň mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Munuň şeýledigine bolsa, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň şu günlerinde kärhanada alnyp barylýan işler hem bütin aýdyňlygy bilen şaýatlyk etýär. Ýurdumyzyň dokma kärhanalarynyň arasynda Mary çeper halyçylyk kärhanasy hem öndürijilikli işleýän kärhanalaryň hatarynda tanalýar. Bu kärhanada dünýä meşhur nepis gölli türkmen halylaryny öndürmekde döwrüň talaplaryna laýyk işler alnyp barylýar. Kärhananyň ezber elli halyçylary ýokary hilli, dürli reňkdäki, dürli ölçegdäki halylary we sowgatlyk üçin niýetlenilen haly önümleriniň dürli görnüşlerini öndürip, halkymyzyň bu önümlere bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakda tutanýerli zähmet çekýärler. Kärhanada ussat halyçy gelin-gyzlaryň on barmagynyň gudratyndan kemala gelýän. nepisden-nepis halylar halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Eli çeper halyçy gelin-gyzlaryň çekýän asylly zähmeti netijesinde bu kärhanada bellenilen iş tabşyryklary hem üstünlikli berjaý edilýär. Kärhanada öndürilýän haly önümleriniň hatarynda döwrebap horjunlary, ýan torbalary, halyçalary, halydan dokalan gapylyklary we beýleki haly önümlerinden taýýarlanan birnäçe dürli sowgatlyklary görmek bolýar. Bu çeper halyçylyk kärhanasynda öndürilýän haly we haly önümleri Türkmenhaly önümçilik birleşiginiň ýurdumyzyň ähli künjeklerindäki haly dükanlaryna ugradylýar. Türkmen tebigatynyň gözel görki siňen, her bir çitimi göli, ajaýyp eseri ýadyňa salýan bu halylar her bir maşgalanyň döwletli ojaklarynyň törüni bezemek bilen, ussat halyçylaryň irginsiz zähmetleriniň eşretli miweleridir. Bu kärhanada zähmet çekýän eli çeper halyçy zenanlaryň arasynda Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Mary welaýat we Baýramaly şäher zenanlar bölümleriniň geçirýän çäreleri hem olaryň bu inçe senede bolan söýgülerini has-da artdyrýar. Golaýda bu kärhanada Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna bagyşlanyp geçirilen çäre hem aýratyn täsirli boldy. Çäräniň dowamynda Hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzda gazanylýan ösüşler we ýetilýän beýik sepgitler dogrusynda buýsançly söhbetler edildi. Kärhananyň ussat halyçylary ýurdumyzyň dokma senagaty pudagyny döwrebap ösdürmekde taýsyz tagallalar edýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyna çyn ýürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Men Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Baýramaly şäher komitetiniň başlygy, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Baýramaly şäher bölüminiň başlygynyň orunbasary Selbi Komanowa. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda türkmen döwletimiziň her bir güni şanly senelere beslenýär. Ine, bu gün Mary çeper halyçylyk kärhanasynyň Baýramaly haly önümhanasynyň çeper elli zenanlary bilen bilelikde Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Baýramaly şäher bölümi bilen bilelikde zenanlaň arasynda söhbetdeşlik, wagyz-nesihat çäresini geçirdik. Bu günki gün biziň eli çeper elli zenanlarymyz halynyň dokamak syrlaryny, halynyň inçe sungatyny, halynyň birnäçe reňklerini, olaryň birnäçe ölçeglerini, halydan ýüwürdilip biçilýän horjun, birnäçe görnüşli haly önümlerini dokaýan zenanlarymyz bilen bu dabaraly çäräniň geçirilmegi halyçy zenanlarymyzda diýseň täsir galdyrdy. Baýramaly haly önümhanasynda haly dokaýan ussat halyçylarymyz, çeper elli zenanlarymyz özlerine Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ýadawsyz zähmet çekýändiklerini aýdanlarynda, biz hem şolaryň çekýän zähmetiniň armasyny ýetirip, aýdym-sazly söhbetdeşlik gurnalmagymyzdan. hoşal boldular. Hakykatdan-da, türkmen halysynyň abraýy, türkmen halysynyň şan-şöhrady, türkmen halysynyň mukaddesligi bu günki gün dünýä ýaýdy. Bu halyçylyk sungatyny, milliligini, at-abraýyny has-da ýokary göterýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz her ýyl haly baýramçylygynda birnäçe ussat zenanlarymyza, enelerimize, ýeňňelerimize olaryň boýunlaryna altyn zynjyrlary, olaryň döşlerine altyn medallar dakmagy olaryň ýadawsyz işlemeklerine, ýadawsyz zähmet çekmeklerine uly şatlyk, ruhubelentlik, jogapkärçilik duýgusyny döretýär. Hakykatdan-da türkmen halysy biziň taryhymyzda-da uly ähmiýete eýe bolupdyr. Türkmen halysyny bir dokap bilmeýän, türkmen halysyny törüne ýazmaýan türkmen maşgalasy ýok diýsegem ýalňyşmaýas. Sebäbi gyz çaga dünýä inenden, ýaňy özüni bilip, ýörjen-ýörjen bolandan türkmen halysynyň inçe çitimlerine özüniň enesiniň, mamasynyň, ýeňňesiniň ýanyna ýumak sarap başlap öwrenmegi, kiçilikden çaganyň aňyna, çaganyň düşünjesine guýmaklygy başarýan mukaddes ene-mamalarymyz bar. Biz bu günki günde türkmeniň halysynyň reňkleriniň sazlaşygy boýunça, olaryň saryja goýnuň ýüňünden alnyp, bir nepislenip, sünnäläp, haly dokamaklyga taýýar görnüşine çenli haly önümhanalara çeper elli zenanlara ýörite üpjün edip berilmegi, getirilip berilmegi halyçylyk sungatynyň bir çalt depginde haly dokalmagyna uly ýardam etýär. Bu günki gün Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Mary welaýat bölümi, etrap, şäher bölümleri hem Mary welaýatymyzda haly önümhanalarynda zähmet çekýän zenanlar bilen ýakyndan işjeň aragatnaşyk saklap, olaryň armasyny ýetirýärler. Bu günki gün biz hem Baýramaly şäher medeniýet öýüniň sungat ussatlary bilen aýdym-sazly, bir şowhunly söhbetdeşlik geçirilmegi, elbetde, bularyň günortan çagy armasyny ýetirmäne uly ruhubelentlik döretdi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Janly rowaýat, Arşyň nepisligi atly atalyk kitaplary bu günki gün biz zenanlaryň, halyçy zenanlaryň ýan kitabyna öwrüldi. Bu günki gün türkmen zenanlary, türkmen halyçy zenanlary, çeper elli zenanlary şol atalyk kitaplardan, Arşyň nepisligi, Janly rowaýat kitaplarynyň many-mazmunyny okap, olaryň içindäki rowaýatlary, halyçylyk sungatynda ulanylýan birnäçe haly enjamlarynyň, ýagny dokma daragynyň, birnäçe haly gurallarynyň hem inçelik bilen beýan edilmegi, ene-mamalarymyzdan birnäçe rowaýatlaryň üsti bilen beýan edilen bu kitaby okap özleriniň ýadawlyklarynyň, özleriniň armasyny ýetirýärler. Hakykatdan-da, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň pähim-paýhasyndan syzylyp çykan atalyk kitaplar bu günki gün türkmen halkynyň, Türkmenistan döwletimiziň ähli raýatlarynyň, has takygy, goňşy döwletleriň, halkara döwletleriniň elinde ýan kitaba öwrüldi. Bizi şeýle ajaýyp döwürde ýaşatýan Türkmenistan döwletimiziň şan-şöhradyny, at-abraýyny arşa göterýän, biz zenanlara, biz enelere uly hormat goýýan, biziň şan-şöhradymyzy arzylaýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň peder ýoluny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Janlary sag, başlary dik bolsun. Hormatly Prezidentimiziň ýakynda sanly ulgam arkaly geçiren Ministrler Kabinetiniň mejlisinde döwletimizde ylmy-barlag maldarçylyk we weterinariýa institutyny döretmek baradaky möhüm resminama gol çekmegi Türkmenistanyň Maldarçylyk we guşçulyk senagaty döwlet birleşiginiň Mary welaýat maldarçylyk we guşçulyk senagaty önümçilik birleşiginiň welaýatdaky maldarçylyk hojalyklarynyň, şol sanda Sakarçäge etrabyndaky Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň maldarlaryny hem täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrdy. Bu il-halk, döwlet bähbitli çözgüt döwlet Baştutanymyzyň ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynyň maldarçylyk ulgamyny ylmy esasda ösdürip, mallaň önümliligini ýokarlandyrmak, döwletimizde azyk bolçulygyny döretmek barada edýän taýsyz tagallalarynyň ýene-de bir aýdyň mysalydyr. Düýedarçylyga ýöriteleşdirilen bu hojalygyň maldarlary häzirki günlerde düýelerden köşek almak möwsümini hemmetaraplaýyn guramaçylykly alyp barýarlar. Sakarçäge maldarçylyk hojalygynda kärendeçi maldarlar tarapyndan öňünden ýeterlik möçberde ýokumly, iri ballakly ot üpjünçiliginiň döredilmegi maldarlara mallary uzakdaky örülerde göwnejaý gyşladyp, düýelerden köşek almak möwsümine guramaçylykly girişmeklige mümkinçilik berdi. Hojalykda möwsümi ýokary hilli geçirmek üçin öňki ýyllarda bolşy ýaly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda-da kärendeçi çopan toparlarynyň her birinde işler bellenilen meýilnama laýyklykda sazlaşykly guraldy. Şu möwsümde hojalygyň maldarlary ene düýelerden 787 sany sagdyn köşek alyp, ösdürmekligi goýmaklygy meýilleşdirýärler. Olaryň alan sagdyn köşekleri häzir öri meýdanlaryna aýratyn ýaraşyk berýär. Düýelerden köşek almak möwsüminiň hojalygyň uzak örülerdäki bol ot-çöpli Şyh Mansur, Hanguýy, Üçurug ýaýlalarynda geçirilmegi alynýan köşekleň otugyp, sagdyn ösmegine şert döredýär. Bu ýerde ýaş mallar gije-gündiz hojalygyň tejribeli maldarlarynyň ýadawsyz aladasy bilen gurşalyp alynýar hem-de mallara weterinariýa gözegçiligi talabalaýyk ýerine ýetirilýär. Hojalykda hünärmenleň düýeleriň tohumçylygy boýunça ylmy esasda geçirýän iş çäreleri mallaň önümliliginiň ýyl-ýyldan artmagyna ýardam berýär. Maldarlaryň şu gyzgalaňly hem-de jogapkärli günlerdäki iş depginleri, düýelerden önüm almak baradaky meýilnamalaýyn tabşyrygy üstünlikli berjaý etmeklige şert döreder. Maldarçylyk hojalygynyň weterinar hünärmeni Geldimämmet Orazmämmedow öz işleri barada ine şeýle gürrüň berýär. Men Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň baş weterinar hünärmeni Orazmämmedow Geldimämmet. Biziň hormatly Prezidentimiz. Şu oba hojalyk pudagyna, has-da maldarçylyk pudagyna uly üns berýär. Maldarçylyk pudagyny ylmy esasda ösdürmek barada uly işler etýär. Ýaňy-ýakynda hormatly Prezidentimiz ýurdumyzda ylym-barlag, maldarçylyk we weterinariýa institutyny açyp berdi. Bu bolsa mallaryň önümliligini ýokarlandyrmaga, baş sanyny artdyrmaga, tohumçylygyny gowulandyrmaga, mallardan arassa önümler almaga uly ýardam berer. Ine şu maldarçylyk hojalygymyzda häzirki wagtda düýelerden köşek almaklyk möwsümi gyzgalaňly dowam etýär. Ýylyň gowy gelmegi bilen mallarymyzy gyşdan orta semizlikde alyp çykdyk. Indi bolsa biziň öňümizde häzir sagdyn köşekler alyp, ösdürime goýberip, öňümizdäki meýilnamalarymyzy ýerine ýetirmek wezipeleri durýar. Biz kärendeçi çopan toparlarynyň üstüne baryp, öz ylmy esasda degerli maslahatlarymyzy berip durýarys. Bu bolsa biziň hojalygymyzda meýilnamalarymyzy ýerine ýetirmäge, bir geljekde sagdyn köşekleri ýetişdirmäge ýardam berýär. Ýurdumyzda maldarçylygy ösdürmäge, maldarçylykdan ýokary hilli önümleri almaga edýän tagallalary üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsun aýtýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç alsyn! Hojalykda ata-baba gelýän çopançylyk käri arkama-arka dowam etdirilýär. Şu arzyly kesp-käri ele alan çopanlar mal bakmakdan yrsgal, döwlet tapýarlar. Men Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň kärendeçi düýe çopany Dosyýew Dosy. Men maldarçylyk bilen 28 ýyldan bäri meşgul bolýaryn. Biziň ata-babalarymyzam şu sähra çölünde mal bakyp, bereket tapyp, bizem şolaryň yzyny dowam edýäris. 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly maldarlar üçin bereketli bolçulygyň ýyly bolar. Meniň bakýan sürümde 180-den köpüräk düýe mallary bar. Şol düýeleriň hemmesini gyşdan orta semizlikde gurat ýagdaýynda alyp çykdyk. Şu ýyl hem düýelerden köşek almak möwsüminde oňat taýýarlykly geldik. Şu ýyl men bakýan mallarymdan 46 sany Köşek almaly. Nesip bolsa, meýilnamamy artykmajy bilen ýerine ýetirerin. Indi biziň öňümizde ýaş köşekleri sagdyn ösdürip ýetişdirmek wezipesi durýar. Hojalygymyzyň hünärmenleri bize ähli babatda kömek-gollaglaryny berip dur. Ýaş mallara ideg etmekleriniň usullaryny ýadawsyz bize öwredip durlar. Men indi çopançylykda baý iş tejribe topladym. Çopançylyk tejribämi ýaşlara öwredýärin. Biziň hojalygymyzda ýaş çopanlaryňam birnäçesi zähmet çekýär. Olaram şu käri ýadawsyz öwrenýärler, ele alýarlar. Hormatly Prezidentimiz bize maldarçylygy ösdürmek üçin ähli kömek-gollaglaryny berip dur. Biz maldarlara döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan il-ýurt bähbitli beýik işleriniň mundanam beýläk rowaç almagyny tüýs ýüregimden arzuw edýärin. Halkymyz gadym wagtdan bäri düýedarçylygy ýaşaýyş hajatlaryny üpjün edýän kesp-kär hasap edip gelipdirler. Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp jiltli ylmy ensiklopedik kitabynda düýe süýdi we ondan taýýarlanýan çal, agaran, diňe bir teşneligiňi gandyrman, eýsem, keselleri bejermekde hem-de olaň öňüni almakda hem uly ähmiýete eýedir. Şeýle bolansoň düýäniň süýdi, çaly, agarany gündelik iýmitlenişde yzygiderli ulanylýar. Häzirki gyzgalaňly günlerde Kärdeşler arkalaşyklarynyň Sakarça etrap birleşmesiniň işgärleri hojalygyň maldarlarynyň arasynda geçiren wagyz-nesihat çäresinde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilmeginiň döwletimiziň öňe sürýän parahatçylyk we ynanyşmak ýörelgeleriniň dabaralanmasy bolandygyny giňden düşündirdiler hem-de öňdebaryjy maldarlara ýadygärlik sowgatlaryny gowşurdylar. Hormatly adamlar! Bizem Sakarçäge maldarçylyk hojalygynyň ussat maldarlaryna döwletimiziň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygynyň uly dabara bilen toýlanyljak ýylynda-da mallardan köp önüm alyp, dünýe malyna deňelýän düýeleň baş sanyny artdyrmakda uly üstünlikleri arzuw edýäris. Ine, eziz ildeşler, şunuň bilen Mary welaýatyndan taýýarlanyp size ýetirilýän Diýar gepleşiginiň ýene-de bir täze sanyny geçirip gutarýas. 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tutjak tutumly işleriniň hemişe uly üstünliklere beslenmegini arzuw edýäs. Ähli gowluklarymyzyň, bagtyýarlyklarymyzyň sakasynda duran türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt hem dünýä bähbitli işleri hemişe uly rowaçlyklara beslensin! Eziz türkmen ili, goý, 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda adamzada mahsus hemme gowy zatlar siziň durmuşyňyzda hasyl bolsun! Şeýle ýagşy niýet-arzuwlar bilen Mary welaýatyndan taýýarlanylýan Diýar gepleşiginiň täze sanlaryna çenli siziň bilen hoşlaşýas, ýene-de Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda duşýançak, hoş sag boluň! habarlarynyň şu sanynda dürli sergiler az çykdajyly we netijeli yşyk diod çyralarynyň işlenip düzülmegine goldaw berýär. Bu transformer ulagy şäheriň töwereginde hereket etmekde amatlylygy ösdürmek üçin niýetlenendir. Egeý deňzindäki iň uly adalaň biri bolan Krit özboluşly Beýleki habarlarymyz barada giňişleýin. Deniz Brunetti on ýyldan gowrak Wýetnamda bolmak bilen, köp wagtdan bäri Wýetnamyň gelejegini kesgitleýän täsirlere üns berip gelýär. Oň pikiriçe, döwlet öz öňünde öňdengörüjilikli, aýdyň kesgitli maksatlary goýdy we bulaň ählisini ýerine ýetirmek üçin islendik zerurlyklar bar. Şeýle işleň ençemesi, ylaýta-da, howpsuzlyk, tehnologiýa we innowasiýalar ugurlary boýunça birnäçesi meýilleşdirilen. Soňky ýyllardaky gazananlar nazara alnyp, hyzmatdaşlyk etmäge isleg bildirýänleň sanam artýar. Bu daşary ýurt kärhanalarynyň Wýetnamyň durnuklylygyna we ösüşine bolan ynamyny görkezýär. Hytaý halk lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary hilli ösüşini goldamak üçin 18 çärelerden ybarat syýasy bukjany işe girizdi. Syýasy çärelerden ybarat bukja Hytaýyň Halk lukmançylyk we saglygy goraýyş ministrligi ýaly ýedi sany merkezi döwlet edaralary tarapyndan bilelikde çykarylan Halk lukmançylygynyň hilini ösdürmek baradaky habarnamada görkezilendir. Bu ugurdaky hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen, häkimiýet edaralary daşary ýurtlardan bejergi almaga gelýän adamlar üçin goldawy güýçlendirer. Tokaý diňe bir agaçdan, bambukdan we kömelekden ybarat däldir. Hünärmenleň pikiriçe, bu ýerde uglerod atly ýene bir baýlyk bar. Tokaýlar agaçlarda we agaç şahalarynda uglerod saklamaga ukyplydyr. Tokaýyň ýaşy näçe uly bolsa, onda şonça-da köp uglerod saklanýar. Ol çig mal hökmünde iri uglerod öndürijilerine satylyp bilner. Wýetnam tokaý eýeleriniň bileleşigi ölçeýji toplum ornaşdyrylanda tokaý eýeleri ýylda 52 milliondan 65 million dollara çenli girdeji gazanyp biler diýip belleýär. Dürli sergiler az çykdajyly we netijeli yşyk diod çyralarynyň işlenip düzülmegine goldaw berýär. Yşyk diod çyralary ekologiýa taýdan arassa bolup, ultramelewşe şöhlelerini çykarmaýar. Şo sebäplem olar sungatda-da uly meşhurlyga eýe bolýar. Şeýle çyralary oba hojalygynda-da ulanýarlar. Çünki olaň kömegi bilen ösümlikleň ösüşini artdyrmak bolýar. Ýakynda bolsa yşyk diod çyralaryny restoranlarda-da peýdalanyp başladylar. Bu önüm bazarda ekologiýa taýdan arassa we netijeliligi ýokary önüm hökmünde ykrar edildi. Elektron gapjygyň döredilen pursatyndan bäri, oň netijeliligi subut edildi hemem ol internetde meşhur boldy. Uly şäherlerde elektron gapjyklary internet arkaly dürli harytlary satyn almakda giňden ulanylýar. Adaty karz beriş kartlary köplenç sarp edijilerde kynçylyk döredýär. Hemişe ony ýitirmek ýa-da maglumatyň ogurlanmagynyň howpy bar. Elektron gapjyklar bolsa bu babatda düýbünden täze tejribäni teklip edýär. Çünki ol elektron söwdasynyň sahypalarynyň köpüsi tarapyndan gollanylýar hemem serişde ýitirmek töwekgelçiligini aradan aýyrýar. Häzirki wagtda Wýetnamda elektron gapjyklarynyň otuza golaýy bar. Şolaryň bäşisine maglumatlaryň howpsuzlygy we pul geçirimleriniň hili babatda internet sahypalary tarapyndan ýokary baha berilýär. Pekindäki Şougand senagat seýilgähinde müşderiler Apollo Go programmasyny sürüjisiz robot taksi çagyrmak üçin ulanyp bilerler. Kompaniýa inženerleň 5G tehnologiýasy bilen awtoulaglara gözegçilik etjekdigini hemem adatdan daşary ýagdaý ýüze çykan halatynda islendik wagtda uzakdan dolandyryp biljekdigini aýtdy. Hytaýyň paýtagtynyň günbatar çetinde ýerleşýän hemem 2,7 inedördül kilometr meýdany eýeleýän seýilgähdäki sekiz sany nokatda takmynan on awtonom taksi sürüjisiz jaň hyzmatlaryny hödürlär. Wýetnamyň bu kompaniýasy wirtual hakykatyň tehnologiýasy boýunça bir ýyllyk ygtyýarnama almak üçin ýüz müňlerçe dollar maýa goýupdyr. Oň ýolbaşçylary bu ugurdaky tilsimatlary gozgalmaýan emläkleriň bazarynda ulanýar. Ozal müşderi bir sagatda diňe öýleň ikisini görüp ýetişýän bolsa, şeýle tehnologiýaň kömegi arkaly onlarça öýi synlap bilýär. Wýetnamda myhmanhanalaň, şypahanalaň we kafeleň köpüsi öz önümlerini öňe sürmek üçin wirtual hakykatyň tehnologiýasyndan peýdalanýar. Hünärmenleň aýtmagyna görä, ondan peýdalanyjylar we kärhanalar şeýle hyzmatlary elýeterli nyrhlardan peýdalanyp bilerler. Günorta koreýaly ylmy barlagçylar gan damarlaryny arassalamaga kömek berjek biolukmançylyk önümini almakda mandarinden peýdalandylar. Oba ýerlerini ösdürmek boýunça gullugyň ylmy barlagçylary şol önümiň miwäň ýaňy sykylan şiresine anyk bir belogy goşmak arkaly alynýandygyny habar berýärler. Ol dürli lukmançylyk maksatlarynda ulanylyp bilner. Suwuk görnüşindäkisi süýji we ýürek-gan damar kesellerini bejermäge ýardam edýär. Ylmy barlagçylaryň aýtmaklaryna görä, oň goýy görnüşi derä çalnanda lukmançylyk plasteriniň ornuny tutup biler. Bu işler derä ideg etmek üçin serişdäni döretmek maksady bilen mundan beýlägem dowam etdiriler. Beletler täze önümleň diňe bir lukmançylyk pudagyndaky öňegidişlik bolman, eýsem oba hojalygyny ösdürmekde-de uly geljeginiň bardygyny aýdýarlar. Günorta Koreýaň Kýunghi uniwersitetiniň alymlarynyň barlaglaryndan görnüşi ýaly, Gurýo ženşeni adamlaň ýadawlygyny aýryp, olaň rahat ýatmagyna ýardam berýär. Oňa gatnaşanlaryň ýetmişisi 12 hepdäň dowamynda bu dermanlyk ösümligiň her gün üç gramyny içipdir. Alym Kim Çon Funyň gürrüň bermegine görä, şonda olar özlerini gaty ýadaw duýman rahat ýatypdyrlar. Ýurduň oba hojalyk pudagynyň hünärmenleri ženşeni azyk önümleriniň düzümine goşmagy meýilleşdirýärler. Soba ýaponlaryň milli tagamy bolup, ol greçiha unundan taýýarlanan uzyn aş görnüşinde saçaga berilýär. Daşyndan ony taýýarlamak örän ýönekeý bolup görünýär. Hokkaýdo adasynyň demirgazygyndaky Nakashibeto şäherçesinde kollejde okaýan Ýui Anoýu Nafubumi Kaeda restoranynyň eýesinden sabaýuçi sungatyny öwrenmek isleýär. Ýakynda unaşlary taýýarlamagyň bu usuly boýunça Ýui aşhana bäsleşiginde ikinji orna mynasyp boldy. Ol öz halypasyndan öwrenen ähli tärlerini gaýtalap, şol bir wagtyň özünde özüçe işleýär. Şeýle-de Ýui tans etmek bilen gyzyklanyp, oň pikiriçe, elleriniň hereketleri oňa unaşlary taýýarlamakda kömek berýär. Aşhana bäsleşiginde sabaýuçi aşlaryny taýýarlamak üçin 40 minut wagt berilýär. Şonda emin agzalary oň daşky görnüşine we tagamyna görä baha berýärler. Oňa diňe bir aşpezler däl, eýsem höweseklerem gatnaşýarlar. Ýui Anoýu şolaryň arasynda iň ýaşy hasaplanýar. Bu bäsleşik aşhana ulgamynda öz başarnygyň üstünde işlemelidigini öwredýär. Kolleji tamamlanymdan soňam men sabaýuçi tagamyny taýýarlamak boýunça guralýan bäsleşiklere gatnaşmagymy dowam etdirmek isleýän diýip, Ýui gürrüň berýär. Günorta Koreýaň çaý önümçiliginiň uzak taryhy bolup, Seulyň Kýonbokgun köşgünde geçirilýän ýörite dabaralar häzirki zaman nesillerine çaý içişligiň taryhy bilen tanyş bolmaga mümkinçilik berýär. Şeýle çärä gatnaşyjylar şol içgi bilen baglanyşykly her bir aýratynlyklar bilen içgin tanyşdyrylýar. Ozal çaýa ýönekeý gyzgyn içgi hökmünde garan adamlar çaý içişlik dabarasyna gatnaşanlaryndan soňra öz pikirlerini üýtgedýärler hemem çaýy dogry demlemegiň giden bir sungatdygyna göz ýetirýärler. Gadymy ýazgylara görä, çaý Günorta Koreýa Silla nebereleriniň hökümdary Hýongdogyň dolandyran döwründe öz gözbaşyny biziň eýýamymyzdan ozalky 57-nji ýyldan alyp gaýdýan Hytaýdan getirilipdir. Şo döwürde çaý içişlik dabarasyna şaýatlyk edýän freskalaram saklanyp galypdyr. Çaý önümçiligi ýurduň milli mirasynyň sanawyna girizilendir. Hans Ulrih Gatke öz ulagynyň içinde saz diňlemegi halaýar. Oň ulanýan ses ýaňlandyryjy enjamy Daniýaň Dunaudio şereketi tarapyndan öndürilipdir. Ses ýaňlandyryşynyň ýokary hilli bolandygy üçin bu enjama 2700 ýewro baha kesilýär. Dunaudio şereketi ýurduň kiçijek Skandabat şäherinde ýerleşmek bilen, indi on ýyl bäri Germaniýaň Volkswagen kompaniýasynyň ulaglarynda oturdylýan ses güýçlendirijileri öndürip gelýär. Olaryň ähli işleri elle ýerine ýetirilip, işgärleriň jemi dört ýüzsi şoň bilen meşgullanýar. Bir ýylyň dowamynda bu ýerde ýüz müňden gowrak ses güýçlendiriji enjamlar öndürilýär. Dunaudio şereketinde bar bolan ylym we tehnologiýa bölümlerinde bolsa olaň ýaňlanyş hiliniň ýokary derejeli bolmagyna köp üns berilýär. Soňky ýyllarda oňa dünýäň beýleki ulag öndüriji kompaniýalaryndanam sargytlar gelip gowuşýar. Pekiniň gadymy öý goşlaryny ussalary birleşigine bilim alan ussa Çeniň her iş güni şeýle başlanýar. Ol esasan Min we Çin nebereleriniň döwründäki öý goşlary döretmäge ýöriteleşendir. Şeýle gymmatlyklary Çen gülgüne agaçdan döredip, olar örän gymmatdyr. Gülgüne agaç öz ugrunda örän seýrek bolup, ol ýaprakly agaçlaryň arasynda iň agyrydyr. Örän haýal ösýänligi bilen birlikde, agajyň daşky görnüşem görenleri haýran galdyrýar. Täze çig mallardan döredilýän öý goşlar belli bir döwürde islege eýe bolýarlar, ýöne tizem undulýar. Ýöne bu gurda gülgüne agajyna bolan isleg üýtgewsiz galýar. Bu gadymy nusgalaram Min nebereleriniň döwrüne degişlidir. Olaň aýratynlygy çüýden ýa-da nurbatdan peýdalanylmaýanlygydyr. Hytaýlylar agaç öý goşlaryny döretmegiň nusgalaryny gadymy döwürde ele alypdyrlar. Bu senetçilik biziň günlemizde-de ýaşaýar. Ýaponiýaň Niigata prefekturasynyň Nagaoka şäherinde New Otani atly myhmanhana-restoranynyň özboluşly tagamlar sanawy bolup, onda steýk çorbasy esasy tagam hasaplanýar. Restoranyň ähli önümleri dagyň eteginde ýerleşýän ammarda saklanýar. Sebitiň bu künjeginde gyşda her ýyl örän köp gar düşüp, ol bu ýöriteleşdirilen ammarda tomus paslynda-da eredilmän saklanýar. Ammaryň içi örän sowuk bolup, ýerli ilat ony garly otaglar diýip atlandyrýarlar. Prefekturaň çäginde şular ýaly ammarlaň kyrkysy bar. Sebitiň ilaty tomus paslynda ýygnan önümlerini şu ammarlarda saklamaga sarpa goýýar. Häzirki günde hünärmenler gyş paslynda önümleň diňe ter bolmagy üçin däl, eýsem oň tagamynyň gowy saklanmagy üçin köp alada edýärler. Olaň uzak saklanmagy üçin ulanylýan sowadyjylarda howaň derejesi durnuksyz bolup, muň özi önümiň terligine we tagamyna täsir edýär. Şular ýaly garly otaglarda bolsa sowuklyk durnukly ýagdaýda saklanyp, bilermenler olaň öňki durkuny ýitirmeýändiklerini aýdýarlar. Orta derejedäki kompaniýalaryň 26-sy garly otaglary döretmek boýunça ýörite topar döredip, bu ýerde öz önümleriniň 60 görnüşini saklamagy meýilleşdirýärler. Garbançhanalaryň biriniň eýesiniň şol otagda kofe dänelerini goýandan soň, oň tagamynyň gowulaşandygy köpleri geň galdyrdy. Ine şondan soň, garly otaglaryň sanyny köpeltmek pikiri dörýär. Alymlaryň geçiren barlaglaryna görä, şeýle otaglarda saklanýan kofe däneleriniň aýratyn jisimi bölüp çykarmaklary oň tagamynyň has datly bolmagyna täsir edýär. Edil şular ýaly usulda saklanan ýeralmaň düzüminde-de üýtgeşmeler duýulýar. Önümleri garly otaglarda saklamak düzgünleriniň netijesinde azyk kompaniýalarynyň söwdasy ýylda 60 göterimlik ýokarlandy. Italiýanyň Toskaniýa sebitindäki Kissin Garlik diýlip atlandyrylýan mülk ýerde, esasan, sarymsak ösdürilip ýetişdirilýär. Ondan alynýan hasyly ýer eýeleri bolan käri boýunça inžener Alessandro Guani bilen aklawjy Lorenso Biançi ýygnap alýarlar. Alýoni diýlip atlandyrylýan sarymsaklar adatylara meňzemän örän datly bolup, oň hiç hili ysy ýokdur. Adamyň aşgazanynda ýeňil özleşýän bu önüm aýratynam baş aşpezleň arasynda uly meşhurlyga eýedir. Olar bu sarymsaklary unaş we batyrma taýýarlanlarynda ulanmagy halaýarlar. Bentsai Mini B on kagyzdan deri, agaç, keramika ýa-da dokma önümlerine çenli islendik zady çap edip bilýän göçme çap ediş enjamy. Ol bu ugurda şekil saýlamaga mümkinçilik berýän ykjam telefon goşulmasy bilen bilelikde işleýär. Amatly bolmak üçin çap ediş enjamy öçürip bolýan syýany ulanýar. Ol gabyň ýüzüne her bir gaplanan önümiň adyny ýazyp, öý hojalykçylara aňsatlyk bilen tekjäni tertipleşdirmäge kömek edip biler. Bu enjamyň kömegi bilen gerek resminamalary örän gysga wagtda taýyn edip bilersiňiz. Honda Motor kompaniýasy Ýaponiýada täjirçilik maksady üçin ulanmaga çalşyrylýan batareýaly motosikli öndürmekçi bolýar. Üç tigirli skuter doly energiýa alansoň, 77 kilometre çenli ýoly geçip biler. Oň batareýasy ozalky ulanylýanlar bilen deňeşdirilende 20 göterimlik güýçlüdir. Eger-de sürüji öz ýany bilen ätiýaçlyk batareýany alan ýagdaýynda, tizligi aňsatlyk bilen artdyrmak bolar. Ýakyn wagtda satuwa çykaryljak motosikliň bahasy 6300 dollardan ybarat. Kawasaki Heavy Industries ösen ýurtlarda satylýan welosipedleriniň köpüsini 2035-nji ýyla çenli elektrik görnüşinde öndürmegi meýilleşdirýär. Bu transformer ulagy şäheriň töwereginde hereket etmekde amatlylygy ösdürmek üçin niýetlenendir. Ysraýylda işlenip düzülip, Germaniýada ýygnalan ulagy şäheriň işjeň durmuşyna laýyk üýtgetmek mümkin. Ulagyň giňliginiň serişdeleri üç futa çenli azaldylyp, muň özi düýbünden täze görnüşdäki ulagy duralgada ýerleşdirmäge mümkinçilik berýär. Oň umumy kuwwaty 20 at güýjüne barabar iki sany elektrik hereketlendirijisi bolup, sagatda 56 mil tizlikde hereket etmek mümkinçiligi bar. Ýakynda tanyşdyrylan bu ulagyň görnüşi köpler üçin öňden tanyşdyr. Sebäbi ol 1974-nji ýyldan 1990-njy ýyla çenli öndürilen meşhur Lamborghini birleşmesiniň iň gowy kysymynyň gaýtadan işlenen görnüşidir. Täze görnüş çäkli bolup, oň diňe 112 sanysy öndüriler. Bolgariýaly telekeçi Angel Stoýanow drezina başlangyjy bilen işe başlady. Muň özi nusgawy görnüş bilen elektrik skuteriniň arasynda dogry ýer alyp bilýän mehaniki hereketlendirijisi bolan skuterlerdir. Bu başlangyjyň ady gönüden-göni oň mehanizmine esaslanýar. Ulag serişdesiniň tigirleri leňňerden soň aýlanyp başlaýar. Bedeniň dürli tarapa egilmegi oňa şol ugra öwrülmäge mümkinçilik berýär. Skutere bir uly adam ýa-da iki çaga münüp biler. Täze Carver-iň ilkinji görnüşine sargytlar geçen ýylyň aprel aýynyň ahyryndan kabul edilip başlapdy. Oň yzky böleginiň berkligi hereketi ep-esli ykjamlaşdyrmaga mümkinçilik berdi. Ini 1300 den 880 millimetre çenli azaldylan täze Carver öňküsinden ýarym metr gysga bolup, oň beýikligi üýtgemedi we daşarky meňzeşligi saklandy. Leaf Energy başlangyjy D nol bäş atly ýoldan daşary syýahat üçin elektrik hereketlendirijili ulaglaryň görnüşini giňeltdi. Bu üç tigirli elektrik skuter eýesine beýikli-pesli ýerlerde erkin hereket etmäge hemem islendik päsgelçilikleri ýeňip geçmäge mümkinçilik berer. Skuteriň üýtgedilen hereketlendirijisi bolup, elektrik hereketlendirijisiniň güýji bir bütin ondan iki kilowat sagada deňdir. Täze enjamyň iň ýokary tizligi sagatda 40 kilometr bilen çäklenýär. Skuteriň yglan edilen güýç ätiýaçlygy 72 ýarym kilometre barabar. Newada ştatynda çölüň içinde ilkinji ýerasty ýol gurlup ulanylmaga berildi. 2027-nji ýylda Virgin Hyperloop ýolagçylar üçin niýetlenen ýokary derejeli serişdelerini Hindistana we Saud Arabystanyna satuwa çykarmagy meýilleşdirýär. Kompaniýa şeýle-de ulagyň meýilleşdirilen tizligini sagatda 1200 kilometre çenli ýokarlandyrdy. Şeýle-de batareýalaryny, kuwwat beriş elektronikasyny we käbir duýduryjy enjamlaryny gowulandyrdy. Her bir tirkeg 28 adam üçin niýetlenip, oň ýolagçylar bilen bilelikdäki ilkinji synagy geçen ýyl ýerasty ýoluň 500 metr aralygynda geçirildi. Şeýle hereket ediş tehnologiýasy geçen asyryň altmyş-ýetmişinji ýyllarynda Fransiýada ösdi. Emma 60 ýyl ozal bu taslama serişde ýetmezçiligi sebäpli ulanylman galdy. Düýbi Siýetlde ýerleşýän kompaniýalaryň biri täsin enjam döredip, ol adaty dikuçarlardan tapawutlylykda dolandyryjy perleriniň bolmazlygydyr. Jetopter düşünjesi Dysonyň meşhur pyçak ýelpewajy ýörelgesi ýaly, uly bolmadyk pes basyş meýdanynda güýçlendirmäni ýokarlandyrmaga niýetlenen turbina bilen baglanyşyklydyr. Ýaponiýaly bezegçi Ýasuhiro Suzuki özboluşly tolkunlary açyp barýan ýaly gaýygy döretdi. Gämiň hrom bilen örtülen göwrüminiň uzynlygy dokuz metre barabar. Oň hakyky resmi ady Zipper Fastener Ship bolup, bu ugurda Suzukä ylham beren zat, uçaryň penjiresinden deňizdäki gämileň ýüzmegi bilen suwuň hereketiniň kimdir biriniň lybasynyň öň tarapyny açýan ýaly suwy böwüsmegidir. Şoň üçin ol şeýle hyýallanmaň göçme manysyny döretmegi ýüregine düwdi. Gämi eýýäm synagdan geçdi we şonda Adzumabaşi bilen Sakurabaşiniň arasyndaky Sumida derýasynda gatnawy amala aşyrdy. Suwüsti jahankeşdeligi ýeňilleşdirmek üçin Sýanhe welaýatynda ýolagçy gatnadýan gämileň bäşisi guruldy we kanalyň iki kenarynda bir günde 3500 ýolagçyny gatnadyp bilýän alty sany syýahat gämisi satyn alyndy. Şeýlelikde, Sýanhe sebitdäki möhüm syýahatçylyk merkezine öwrüler. Sin nebereleriniň ýurdy dolandyran döwründe gurlan uly kanalyň demirgazyk bölegi Ýuan, Min we Sin nebereleriniň hökümdarlyk eden döwürlerinde däne daşamak üçin möhüm ähmiýete eýe bolupdyr. Kanalyň 143 kilometre barabar demirgazyk böleginiň 21,7 kilometri Hebeý welaýatyndan geçýär. Nawigasiýa taslamalary kanalyň esasy böleklerini giňeltmek, şeýle-de oň ýakasyndaky eňňitleri goramagy gowulandyrmak bilen birlikde, oň iki gapdalyndaky ekologiýa gurşawynam ep-esli gowulaşdyrdy. Uzynlygy 1794 kilometrlik, ýaşy 2400 ýyldan gowrak bolan uly kanal, bir wagtlar Pekini Hytaýyň gündogaryndaky Çžeszýan welaýatynyň paýtagty Hançžou şäherini birleşdirýän esasy suw ýoludy. 2015-nji ýylda Aaron Oliwer daşky gurşawy goramaga goşant goşmak kararyna gelmek bilen, garyşyk ýangyçda işleýän dünýäde ilkinji ýahtasynda eko-gezelençleri gurnamak netijesine geldi. Telekeçiň pikirine görä, özüniň bu ugurdaky esasy müşderileri alymlar, howaň ýagdaýy boýunça hünärmenler hemem barly şahsyýetler bolarlar. 300 metrlik özboluşly Earth 300 ýahta düşünjesindäki bu gämi eredilen buz ýadro reaktorynda işläp, daşky gurşaw üçin bütinleý zyýansyz bolar. Aaron Oliwere şeýle ýahtaň gurluşyny düzmek üçin alty ýyl hemem bäş million dollar gerek boldy. Kompaniýa taslamaň umumy bahasynyň 500, 700 million dollar aralygynda boljakdygyny çaklaýar. Aaron Oliwer oň 2025-nji ýylda peýda bolmagyny meýilleşdirýär. Onda uly göwrümdäki ylym sferasy, kwant kompýuterleri, emeli aň, robot we beýleki öňdebaryjy tehnologiýalar bilen birlikde 22 sany öňdebaryjy barlaghanalar bolar. Bu ýahta 405 adama niýetlenen bolup, ilkinji tapgyr hökmünde Oliwer Antarktida syýahaty guramak isleýär. Ýokary gatlagyň wekilleri üçin on günlük syýahatyň bahasy üç million dollar bolar. Oliweriň pikiriçe, eko-jahankeşdelik kompaniýa ýylda 100 million dollar töweregi girdeji getirip biler. Häzirki döwürde sanly telefon öndürijiler we bezegçiler kompaniýalar bilen hyzmatdaşlykda işleýärler. Mysal üçin, şeýle telefonlar ulagyň güýmenje ulgamyna aňsatlyk bilen birigip bilýär. Şeýle-de ony işe girizmek üçin açar bolup hyzmat edýär. Muň özi täze düşünje hasaplanýar. Mysal üçin, BMW kompaniýasy telefon hökmünde hyzmat edýän ulag açaryny öndürdi. Şeýle-de bu telefon ulagyň içerki güýmenje ulgamyna jaňlary ugrukdyryp bilýän SIM-kartany kabul edýär. Iň ýokary hilli smartfon bolan Vertu Signature Touch ilkinji nobatda, köpçülikleýin segmentde flagman smartfonlara mahsus ýokary derejeli ilkinji gezek hödürlänligi bilen gyzyklydyr. Şol enjamda mümkinçilikleriň sany, ekranyň çözgüdi, prosessor güýji babatda hiç hili ylalaşyk ýokdur. Şoň üçinem Signaci Touch-yň daşky görnüşi adatydyr. Enjamyň Vertu Ti-iň ornuny tutýandygyny, baýrak segmenti üçin özboluşly aýratynlyklarynyň bardygyny hemem beýleki baýrakly kysymlar bilen hyzmatdaşlygy hödürleýändigini aýdyp bileris. Oň ekrany dünýädäki iň uly sapfir aýna bilen örtülendir we ýörite hyzmatlaryň sanawy ýakutdan bolan düwme bilen çagyrylýar. Signature Täçde asuda reňkler, deriden gurluş we keramika ulanylýar. Oň paneli ýörite gulp arkaly açylýar. Kiçi göwrümli SIM-karta üçin ýer we smartfony gurnan ussaň oýulyp ýasalan golunyň şekili bar. Vertu-nyň her görnüşiniň elde ýasalan gurnamasy bilen aýratyn ünsi çekýändigini ýatladýas. Bu hakyky oýunjak, gözbaglaýjy heýkeltaraşlykdyr. Ol ussatlaryň biri tarapyndan elde ýasalyp, muň üçin misgär sim hemem sosna daňylaryny ulanypdyr. Topy göteriji ýönekeý kiçi hereketlendiriji hemem batareýalaryň ikisiniň güýji arkaly ýola salynýar. Oýnawajyň agramy bary-ýogy dokuz ýarym unsiýa barabardyr. Eger-de siz ýönekeý çyralardan ýadasaňyz, olary Deeplight 12 yşyklandyryjy bilen çalşyp bilersiňiz. Ony döretmek gymmatdyr. Ýöne şol bir wagtyň özünde oňa mümkin boldugyndan köp sagat tomaşa edip bolýar. Bu yşyklandyryjyň gabarasy alýuminden ýasalyp, oň diwarlarynyň on ikisiniň içinde aýna bar. Olar öz gezeginde yşygyň çäksizliginiň hyýalyny döredýär. Öndürijiler Deeplight 12 çyralaryny köp yşyklandyryş tertibi bilen üpjün etdi. Şoň üçin ulanyjy oň saçýan şöhlesinden hiç wagt ýadamaz. Agyr şikeslenmeden soň däp bolan gaýtadan dikeldiş işi ökde lukmanlaryň kömegi bilen amala aşyrylýar. Ýakynda bolsa bu kyn mesele bilen iş salşyp biljek robot hödürlendi. Enjam bedeniň dürli ýerlerine dakylandan soň, haýal we yzygiderli herekete başlaýar. Bejergi ýörite lukman tarapyndan gözegçilik astynda saklanýar. Şeýle-de enjam hünärmene bir wagtyň özünde birnäçe hassa bilen işlemäge mümkinçilik berýär. Bu Pendulus Monogram atly ýörite enjam adamyň kömegi bolmazdan abstrakt çyzgylary döredip bilýär. Muň özi nusgawy garmonografyň häzirki zaman görnüşidir. Oň ruçkany saklaýjy gurluşy bolup, oň kömegi bilen sanly formatda çyzgylar döreýär. Baglanyş ýüpi ýa-da stoluň zerurlygy bolmadyk kompýuter syçanjygy adamyň eliniň hereketleriniň on bäşden gowragyny bilýär. Muň özi kompýuteri birnäçe hereketleň üsti bilen dolandyrmaga mümkinçilik berýär. Üstesine-de, ol ses arkaly berilýän buýruklaram ýerine ýetirýär. Bu görnüş üç D görnüşlerini kadalaşdyrmakda hemem şekilli görnüşleri syntgylamakda peýdalydyr. Düwmeleň birnäçesi käbir goşundylary açmakda gymmatly wagty tygşytlamak üçin döredildi. Hytaýyň kompaniýalarynyň biri tarapyndan döredilen stoluň üstünde goýulýan sagat wagty görkezmek üçin niksi turbalaryny ulanýar. Netijede, oň örän täsirli daşky görnüşi islendik otag üçin ajaýyp bezeg bolup hyzmat edýär. El bilen dolandyrylýan oýun enjamyndan geçip, Rubik kerpiçjiklerini düzüp bilendigiňizi bir sekunt göz öňüne getiriň. Geň galdyrýan ýaly bolsa-da, şeýle enjam eýýäm bar. Wawkube bu ugurda eýýäm abraýly baýragam aldy. Her tarapynda dört reňkli ýokary hilli LCD displeýli kub ýaly şekillendirilýär. Ol adaty Rubik kub ýaly pyrlanyp, ekranlaň ýagdaýyny yzygiderli üýtgedip biler. Emma enjamyň mümkinçilikleri muň bilen çäklenmeýär. Ol ekrandaky şekilleri üýtgedip, oňa Bluetooth arkaly dürli oýunlary ýükläp bolýar. Oýunlar aýlawlaň utgaşmasy bolup, ekrana basmagyň zerurlygy ýok. Çünki bu ýerde düwmeler görünmeýär. Kub amaly maksatlar üçinem ulanylyp bilner. Ol dürli maglumatlary görkezip bilýär. Muňa mysal edip, aý-gün senelerini, howaň ýagdaýyny we sagady görkezmek bolar. Organiki görnüşler finlýandiýaly bezegçi binagär Alwo Aaltonyň söwda belgisi bolupdy. Alwo Aaltoň döreden Artek atly öý goşlaryny öndüriji kompaniýasy şu günlere çenli bütin dünýäde öz meşhurlygyny ýitirmän gelýär. Sergide otuzynjy ýyllaryň başlaryndaky alty gatdan ybarat bolan oturgyçlary görmek bolýar. Olar bezegçi binagäriň ýygyndysynda esasy orny eýeläpdir. Şoň bilen birlikde Alwo Alto organiki görnüşdäki aýnadan ýasalan güldanlaram şöhrat getiripdir. 1937-nji ýylda Parižde guralan sergi-bazarda ilkinji gezek halk köpçüligine görkezilen şol önümler häzirki güne çenlem öz meşhurlygyny ýitirmän saklap, finleň senetçiliginiň esasy alamaty bolup galýar. Binagär hökmünde bolsa Alwo Alto 1938-nji ýylda öz ýurdunda Mariýa kaşaň binasynyň, 1950-nji ýylda bolsa Fransiýada Mezo Karen ymaratlarynyň gurluşyk taslamasyny işläp düzenligi arkaly tanalýar. Bulardan başga-da, Ýewropaň dürli şäherlerinde oň döreden binagärlik işlerine duşmak bolýar. Hormatly tomaşaçylar, Jahan ýaň gepleşigimizde daşary ýurtlara degişli dürli sowallara jogap bermek arkaly siz öz bilimleriňizi synap bilersiňiz. Siz özüňiziň jogaplaryňyzy nol bäş 35 sms belgimize ýollap bilersiňiz. Birinji sowalymyz. Öýlerde owadanja balyklaň saklanýan aýnaly gabynyň ady. Ikinji sowalymyz. Amerikaň Birleşen Ştatlarynda we Kanadada atlara ideg edilýän meşhur mülk ýer nähili atlandyrylýar? A. Ranço B. Aýlaw. Hormatly tomaşaçylar, indi bolsa on bäşinji martda, hepdäň şenbe güni, dünýäň dürli şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanyşdyryp siz bilen hoşlaşýas. Hoş sag boluň! Mähriban adamlar, şunuň bilen Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy şu günki işini jemleýär. Gijäňiz rahat bolsun, eziz ildeşler!